Türkmenistan Ilymlar Akademiýasy Ensiklopediýa neşriýaty. Türkmen hanlary we serdarlary. Türkmenistan Ilymlar Akademiýasynyň habarçy agdasy professor Atamammedowyň redaksiýasy bilen çykaryldy. Aşgabat şäheri 1992-nji ýyl. Söýbaşy. Türki halklaryň iň gadymlarynyň biri bolan türkmen halkynyň geçmişde uly ýygallaryny görnekli şahsiýetler tanardan köpdür. Olaryň türkmen halky üçin bitiren hyzmatlaryny her taraplaýyn, dogry we dogry öwrenip, halk köpçüligine ýetirmek bolsa, öz halkyny çyn ýürekden hormatlaýan her bir insan üçin paradyşdyr. Çünki parahatly ata-babalarymyzyň ören zaýdan aýdyşlary ýaly, köwnesi bolmadygyň täzesi bolmaz. Öz ata-babalarynyň milletiniň şöhratly geçmişiniň bir habar adam, sözüň hakyky manasyny milli buýsanyşdy, uruq taýdan goýduk bolýar. Şoňa görä de Türkmenistan Ilymlar Akademiýasynyň ensiklopediýa neşriýatynyň işgärleri ýokardaky düşünjeden uğralyp, türkmen halkynyň milli galkanyşyna, onuň agdybirligine hem jewitleşigine azy köpde himayeti deger diýen ýaşy niýet bilen ýerinize kitapçany taýýarlady. Bu kitapçada türkmen halkynyň meşhur hanlardyr serdarlarynyň ömür ýollary, olaryň türkmen halkynyň agdybirligi, awadançylyk uğruna bitiren işleri, görkezden gahrmançylyklary dogruda gurrun verilýär. Ma'lum bolýar, totalitar şahsiýetiň hukuklaryny güýçle basýan, düýgüniň höküm süren 70 ýyldan köpräk wagtynyň dowamyna türkmen halkyny şöhratly ata-babalarynyň geçmişinden mahrum etmek, o barada mümkin gadar ýoýulan negatiw maglumatlar bermek ideologiýasyna gulluk edildi. Şol nädogry ideologiýanyň netijesinde türkmen halky uruhy medeniýetiň ähli babatyndan bolýar. Özüniň Nurberdi han, Gowşut han, Züneýit han, Eril han ýaly gerçek ogullary hakyndaky dogrusul taryhy maglumatlardan bir netip galdy. Ýerinize kitapça türkmen halkynyň taryh geçmişindäki şol bewşoňlukları, boşluklar doldurmagy belli derejede himayet eder diýip umyt edýär. Türkmen hanlary we serdarlary atly bir kitaby belli türkmen hanlardyr serdarlarynyň 27 sany alınıp, olar okuş üçin amatly bolar ýaly elipbi tertibine ýerleşdirildi. Şu kitapçany taýýarlamak ýakynyň kömek eden awtorlary her makalanyň soňunda däli, şu ýerde görkezmek makul bildi. Olardan Türkmenistanyň halk ýazyjysy, tarih ilmlarynyň kandidaty Rahim Esenew Edil han makalasyny, Halipa jurnalist Guyma Gurtok Rawi Gurrunşy Recep Gaýpuliýew, Keýmir Kör, Hozam Şükür Nurberdi han, Gowşut han, Gulbatyr serdar makalalaryny, ýazyjy Nargys Hojagelliýew, Dykma serdar, Uraz Mehmet han, Berdimrat han makalalaryny, tarih ilmlarynyň kandidaty ýazyjy Ýazmyrat Mehmediýew, Täç Gök serdar makalasyny, tarih ilmlarynyň kandidaty Ata Nuriýew, Atamrat han, Garoğulun han, Züneýit han makalalaryny, jurnalist Ügedimrat Berdimradow, Çopan Kir makalasyny ýazdylar. Beýleki makalary bolsa neşriýatyň işgärleri tarapyndan taýýarlandy. Aba serdar. 16-njy asyrda Türkmenistanyň etirek, gürgen etraplaryna ýaşap geçen görnekli türkmen serdary Aba serdar, türkmeniň okly taýpasynyň ketgudasy bolupdyr. Ol Türkmenistanyň geçmişinde Aba serdaryň gozguluny ady bilen belli bolan, halk gozguluny başarjan serkerde höküminde ýol başyr edipdir. Bu gozgulunyň döremegine halk köpçüliginiň sıkkınsyz jebir tömlere tedawar edilmegi sebäp bolupdyr. Şo döwürlerde etirek, gürgen türkmenleri, göklüň, okly, ýemreli we beýlekiler. Hyýwa hanlygynyň raýaty höküminde Haryazm sultanyny agyr salgyt, pul mal we nöker töleýär ekenler. Munyň üstesine de 1550-nji ýylda Eýranyň Astrabat vilayatynyň täze häkimi Keçel Şahberdiýiniň hem türkmenlerden agyr pas çygnamagy syýranyşmagy netijesinde Halis degnasyna degeren halk erjelere garşy aýaga galýar. Gozgulçylar Aba serdaryň başçylygyny Eýranyň salgyt ýygnajylaryň ýolbaşçysy hemde Keçel Şahberdiýiniň garyndaşy Şatyr begi öldürýärler. Muny eşitip gahar gadaby menen Keçel Şahberdi türkmenleriň üstüne agyr goşun çekip barýar. Okly türkmenleri
Onun goşunyny derbi dagyn edip ödünem tutup öldürýärler. Şondan soň Gozguluň da bir da gaşýa. Bütün türkmen ogularyny, şeýle hem Astrabadyň käbir etraplaryny ýerýär. İran şahy Tahmasp şanyň 1527-nji 78-nji ýyllar uly goşuny berip, Aba Serdaryň Gozguluny ýatyrmak üçin eden bir näçe finansyklary şowsuz bolupdyr. Aba Serdar İran bilen öňden bäri uruşup gelýän özbek hökümdary Ali Sultan bilen lalaşyk baglaşýar. Onun köpüsi özbeklerden ibaret bolan goşunyna daýanyp, İran goşunlarynyň 1554-nji hem-de 1557-nji ýyllarda eden uly hüjümlerini külpeýekun edýär. Biýeňişler Aba Serdary uly şöhrat getirýär. Ol bütün Astrabat vilayatyny denýäli öz raýatyna geçirýär. Türkmen atletlerinin şöhratly herkerdesi Aba Serdaryň bütün göçlerini netijesinde bütün Kenarýaka türkmenleri 10-12 ýyllap İran häkimetlerine garaşdyr bolupdyrlar. Gozuluň netijesinde etrek sehralaryndaky türkmen taýpalarynyň birleşmesi emele gelipdir. Birleşme Aba Serdar öldürilenden ol ukudy ýatyrka İran häkimetleriniň ýürüş tapşyrygy bilen öz Pars aýalynyň guly tarapynyň öldürýär. Soňra bir näçe wagtlap dowam edipdir we türkmenleriň öz başlyklygyny gora saklapdyr. Batyr Serkerde Aba Serdaryň başçylyk eden Gozuluň, onuň öldürilmegi bilen kim-kimden ýatşanam bolsa, türkmen halkyna siýasy taýdan uly awry getiripdir. Soň-soňlarym Astrabat ülkesinde türkmenleriň täsiri güýçli bolupdyr. Umumyň Aba Serdar türkmen halkynyň azatlygy, garaşsyzlyk uğruna jan aýman göreşen gaýdusuz Serkerde hökümini taryhda ýygallaryň şahslaryň biridir. Abdurrahim Han Belent mertebeli kakazy Bayramhan ýaly. Hanlaryň hany diýen hormatly adeýe bolan Abdurrahim Rahimi meşhur şahyr, alim, Serkerde diplomat höküminde de tanylypdyr. Ol beýik Mogollaryň 3-nji hökümdary Ekber şanyň ýakyn ýegindeşidir. Abdurrahim Han 964-nji hijri 1556-njy miladi ýylynyň Safar aýynyň 10-nyny çarşenbe güni Hindistanda eneden dowulýar. 5 ýaşyny atadan galypdyr. 1561-nji ýylda Bayramhan öldürilenden soň Ekber onuň dul galan aýaly Selime Sultan begime öýlenýär. Hem-de ýaşazyk Abdurrahime howsarlyk edýär. Abdurrahimyň ejesi Selime Sultan begimiň özüm mahwi edebi lakam bilen şygyrlar ýazypdyr. Ýaş oglany bir näçe ýylyň dowamynda Bayramhanyň dostlary, türkmenler, hindiler terbilepdirler. Ekberiň görkezmesi boýunça tiz wagtdan Abdurrahimy Ahmedabaddan Agra geçirýärler. Şeýle bilen kidizik Abdurrahim Mogollar köşküne düşýär. Şo ýerde amakly bilim alýar. Abdurrahimy terbilemek işi bilen diňe bir musulman alimler däl. Eýsem onuň aňyna bütün Hindistany söýgü duýgusyny ornaşdyran hindi panditleri, alimleri hem meşhurlandylar. Abdurrahim Arap, Pars, Hindi, Urdu, Türkmen dillerini oňat öwrenipdir. Bu dillerde ajaýyp şygyrlar öwredipdir. Esasanam ol hindi dilindäki edebiýatda genial şahyr diýen şöhraty ýa bolupdyr. Abdurrahim Hindistanyň görnükli şahyrlary Tulsi Dasyň we Sur Dasyň döwürdeşi bolupdyr. Ony bu şahyrlar bilen miremez dostluk baglanşdyrypdyr. Abdurrahim ören tanymyl, meşhur we baý adam bolan üçin ol şahyrlara her bir jähetden kömek edipdir. Hindi edebiýatynda Abdurrahimyň şöhraty ägirt uly bolupdyr. Hindi alimläriniň köp sanly işleri onuň hindi dilindäki poeziýasyna bagşlanýardyr. Abdurrahimyň hindi dilindäki Madanashtak, bisak soşguny duýulur hakyndäki şygyrlar, Ras Panchahyan, Krishnanyň horunyň 5 aýdymy ýaly şeper eserleri, şu neçenli Hindistanyna uly şöhraty ega bolup gelýär. Onuň Pars, türkmen dillerindäki eserleri öýe ýaşan döwründe hem ondan soňam neşir edilmändir, öwrenilmändir, toplanylmändir. Abdurrahimyň Pars, türkmen dillerindäki şygyrlary onuň hindi dilindäki poetik mirasynyň uzypsy bölegi bolup durýar. Abdurrahim öz döwrüniň meşhur adamlarynyň köpsü bilen türki dilde hatlar ýazypdyr.
Onun döwürdeş adamlaryna iyi beren şol gatlaryň musgulary. Hindi kronikasyny, esasanam şahyryň ömür ýazgysyny ýöreden Abdulbaqi Nahawandynyň kronikasyna saklanyp galypdyr. İyi berilen şol gatlar türki dille şygyr ýazan dürli awtorlara degişli şahirany bentlerden dowul bolupdyr. Ol Zahireddin Muhammed Babyryň fars tilindäki Babyrnama atly meşhur işini terjime edipdir. Abdurrahim 1622-nji miladi ýylda ardan çykypdyr. Arap Muhammed Han 1602-1621-nji ýyllarda Hiwuda hanlyk edipdir. Ol ilki Durunyň hökümdary. Kakady Hacı Muhammed Han ölenden soň bütün Hiwanyň hany bolýar. Onun höküm sürende urunny Haryadymda gadaply, gan dökşükli feodalçylyk uruşlary bolupdyr. Şol uruşlara Türkmen han begleri we taýpalary köpçülikden gatnaşypdyrlar. Ol uruşlar Haryadymy we bütün Orta Aziýany Rus döwletiyle baglanyşdyrýan sögüdä ýollaryny yer suwy syýasy häkimiýeti eýlemek maksady bilen alınıp barypdyr. Arap Muhammed Han halkyň suw bolan mätäçligini ýeňilleşdirmek üçin 1602-nji ýylda Ami Deryanyň aşak akymyna Nöküsüň demirgaz tarapyna uly kanal gurdurupdyr. Emma bim suwuryna göreçi gowşadyp bilmändir. Suw gıççylygyny kanagatlandyrmandyr. Arap Muhammed Han döwründe Haryadymda ilki Türkmen han begleri agalyk edici ýagdaý eýlepdirler. Emma soňra bir wagtlar birden göçüp giden goňratly, maňytly özbek taýpalary we başgalar Haryadyma gaýdyp kiripdirler. Şo taýpalaryň han begleri öýleriniň odurky agalyk edici ýagdaýyny eýlemek uğruna dawa edip başlapdyrlar. Arap Muhammed Han olaryň talaplaryny kanagatlandyrmandyr. Şoňa görä Naýmanlar we Uýgurlar Arap Muhammed Hana garşy bolupdyr. Arap Muhammed Hanyň ogullary heweş bilen ýylbars boldy. Şolrada ýanyp öz kakadyna garşy çykypdyrlar. Ony tagtyndan agdarypdyr hemde gözüne oýupdyr. Yusuf Han Ahal we martekeleriniň hany hataplyndan Nurberdi hanyň bardak aýalynyň Güljemal hanyň bolan ogly. Ol takminan 1863-nji 65-nji ýyllarda dowulup, 1920-nji ýyllarda da aradan çykypdyr. Oğuşthan bilen Nurberdi han aradan çykandan soň Yusuf Han marly tekeleriň arasyna Ýethad hanyň biri bolýar. Ol 1884-nji ýylyň ýanwaryna Güljemal hanyň başlamak bilen çağırılan mar hanlarynyň geňeşiniň Ýethad guramasynyň biri bolýar. Hemde mar tekeleriniň wekil toporunyň hany hökümini oňa işeňlik bilen gatnaşýar. Bu halk ýygynynyň gelin netijeli taýyny Yusuf Han Marynyň ähli hanlarly bir gatarda Aşgabatda wekil bolup gelýär. Tarihi maglumatlar aýdylyşyna görä, Aşgabatda ýylyň wekilleriň gataryna Ýethad hanlarynyň 4-üsi, Urutira hanlarynyň 24-üsi bolupdyr. Bir ýerde Yusuf Han Marynyň Ýethad hanlarynyň biri hökümine çykyş edip, Mary tekeleriniň Orsiýadan raýatlygyna geçýändigini Zakaspi oblastynyň naşarlyna general Komarowa habar berýär. Soňra Yusuf Han general Komarov bilen gepleşip geçirmek üçin bir aýa boly Aşgabatda bolýar. Mary töwerekleri Orsiýada mejburi birikdirilenden soň Paşa hökümeti Yusuf Hany ofisiýerlik şeýnini uly mösberde ýer suw peşkeş berýär. Türkmenistan Orsiýadan koloniýasyna öwürlenden soň Yusuf Han Paşa hökümeti bilen hyzmatdaşlyk edip, ýakyn aragyny saklapdyr. Ol Marynyň Ýethad hanlarynyň biri hökümini 2 gezek Sankt Peterburga gidip, Paşa köşkünni mehmançylykda bolupdyr. Ýawşy Muhammed Han 1806-njy ýylda eneden bolýar. Ol Kaspiýanyň kenaryna ýaşaýan türkmenleriň görnükli syýasy we jemgyçilik işgär bolupdyr. Hyýat hanyň uly ogly bolan Ýawşy Muhammed Han 70-nji ýyllaryny başlap Kaspy deňiziniň günnäwir kenarlaryna gelen Rus ekspedisiýasynyň işine gatnaşýar. 1819-njy ýylyň aýagyna Muravyow bilen Kawkazda gidip, Tbilisi'däki azyrlar üçin ýürüp taşylan gimnaziýa okuýar. Rus diline geplemegi ýazmagy öwrenip, 1821-nji ýylda watana dolanyp gelýär. Ol bütün ömrüni öz atasy Hyýat Han bilen birlikde Rus türkmen aragatnaşyklaryny, aýratynda söwda gatnaşyklaryny ösdürmäge başlaýar. 1836-njy ýylda Kareliýanyň ekspedisiýasynyň işine işeňerlik gatnaşyp, oňa kömek berýär.
Astrahandan, Bakudan gelýän Rus söwdägärleri bilen deňizde we kenarda giň söwda gatnaşyklaryny ýola goýýar. Balyk tutýan, duzlayan, işbil, yelim taýýarlayan, nevit takıl, duz gazyp promüsiller gurýar. Ýaşy Muhammed Han öz döwrüniň iň guruply söwdägärleri bilen bäsleşik edýär. Kaspy kenarlarynyň balyk, nevit, duz baýlyklarynyň ýetilmez zapaslary urunak allym merdimli görüş hemde Eýranly täzirleriň guran pirim netijesinde 1842-nji ýylyň iýulyny Ýaşy Muhammed Han Rus flotynyň ofiseri Putyatin tarapyndan tutsak edilýär. Ýaşy Muhammed dürli ýerlere arda bilen tutýar. Ýöne onuň ardalaryny teredilmeýäni sebäpli ol Kavkazyň ýerli häkimiýetini günäkärläp 1843-nji ýylyň 22-nji oktýabryna Tbilisi türmesinden göçkeni Rus padşahy Nikolay I-niň adyna ardy berýär. Ol öz ardasyna atasynyň 30 ýyllap Yermolov, Paskevich, Rozen, Galavin ýaly generallar kaly, Orset bilen dostluk aratnaşyk saklandygy, köp hyzmatlary bitirenligi, emma ýene özüniň adalatsyzlygy we betbaşçylygy tedewar burunlygy bar diýär. Ýaşy Muhammed Han ardasynyň dowamyna iki oglunyň özüne girew goýulmagyny we beýleki bir oglunyň bolsa oku ýerleşdirilmegini, özüniň hem watanyna göýbermegini haýyş edýär. 1844-nji ýylyň 17-nji oktýabryna Enefi Kadir Mehmet onuň üç ogluny alyp gelýär. Hiç şiir netije çykmadan Kadir Mehmet 1845-nji ýylyň ýanwaryna ýygyna gaýdýar. Şo ýylyň fevralyna Ýaşy Muhammedi ogullar bilen birlikde Sankt-Peterburga gurýarlar. Ýolly ony Voronezh türmesine goýýarlar. Ol Voronezh türmesinde ýatan ýerine hem ardysyna ardyýar. Ýaşy Muhammed Sankt-Peterburgdaky Dvoryan polkunyna okuyan ogullaryň üstünden Nikolay I goşgu bilen ýadyryň ardy berýär. Polk senzuraty bardan saklap bir tatar adama rus diline terjime etdirýär. Ýöne arda padşa gowuşmaýar. Ardanyň rusça terjimesi 1882-nji ýylyň martyna Russkaya Stalina jurnalyna çap edilipdir. Ýaşy Muhammed türmede 7 ýyl ýatdyar. Şo ýyllarda onuň arda ýazmadyk ýeri galmaýar. 1845-48-nji ýyllarda padşa häkimiýetleriniň aragyna Ýaşy Muhammed Han türmeden boşatma hakyna hatar sürtdir. Kansler Nesselrode maglumatlaryň käbirini anyklanan soň Ýaşy Muhammed Han türmeden boşatmak barada padşadan haýyş etjegini aýdýar. Hatda 1848-nji ýylyň aprelinde Russiýanyň Eýranyňky baş elçisi Medem we Dugamel Ýaşy Muhammed Hanyň öz ogullarynyň birini girew goýmak şerti bilen boşatmagynyň ahmalygyny aýdýarlar. Şeýlelik bilen Ýaşy Muhammed Hany azat etmek, türmeden boşatmak meselesi başa barmaýar. 1849-njy ýylyň 16-njy ýylyny Ýaşy Muhammed Han aýralygyň, ýekeligiň, gam gussanyň, watan küýtümegiň derdini hemde padşa häkimiýetiniň zulmuna çydap bilmän gümürtük ýagdaýda 43 ýaşynyň içinde Voronezh guberniýasynyň türmesinde ölýär. Onuň goşgularynyň asl nusgasy heni tapylanok. Gol ýazmalar fondyna saklanýar. Kitabyň soňy. Kitap körler we kerler üçin Türkmen döwlet kitapkanasynyň ýazgy edişi köperdiş bölüminde ýazga geçirildi. Tesire ştory Huzan Ataýew, okudy Hettar Awdiýew. 2008-nji ýylyň Türkmen başaýy. Täsgök Serdar. Doglan we aradan çykan ýyllary henide şen anyk ketgitlenok. Ýöne onuň 19-njy asyrda ýaşanlygy belli. Täsgök Serdaryň tigireti teke, utomuş, taşmaz, ak supy, gyýyr, ak sakkal, araja göz. Doglan ýeri anyk belli däl. Ýöne onuň beşgala etrabyna takmiran gäwür süren duşok aralygy doglan bolmagy ören ihtimallydyr. Täsgök Serdaryň kakasyna Atabay diýerekenler. Şu etrapda ýaşaýan tekelerin 19-njy asyryň 30-njy ýyllarynyň başlaryna saragysa süýşüp barmagy bilen Täsgök Serdar ömrüniň epesli bölegini şüýerdi. Soňra 50-nji ýyllaryň ahyrlaryna mara süýşilmegi netijesinde bolsa, mara etraplaryny geçiripdir. Ol ömrüniň soňky ýyllaryna mäni çäçide ýaşapdyr. Täsgök Serdar ýaşlykdan at ýara bilen iş talyşyp, goňşanlyklar bilen bolan ululuk içiri saknaşyklara gatnaşypdyr. Ol özüniň edenliligi, o gurama sürkülügi bilen özüreden tapawutlanypdyr. Şoňa görä ol köp wagt geçmänke akrar edilen sevdalaryň birini görüpdir. Ol gowuşthan bilen birlikde
1855-nji ýylda Faragsy, 1861-nji ýylda marda bolan uruşlara gatnaşyp, öz şahsy edermenligini we serdarlyk ukybyny görkezipdir. Täswik serdar. Öz ýigitler bilen maşada, hyrada, syýahaty, ziýaraty hemde tijarete, söwda gitmekli gowurur eken. Şu taraplarda onun tanışlary, dostlary kän bolun. Şolaň arasynda gala, şäher, oba häkimleri bar eken. Bir gezek şol galalaryň biriniň häkimi epetli hazinasyny ogurladyny, täswik serdar oguryny we ogurlaryň hazinany tapmagy kömek edýär. Bu kömek üçin häkim oňa bir gyýy peşkeş beripdir. Aýdylyşyna görä, o gyýy Owganystanda ýaşaýan jemşitlerden bolmaly. Şo gyýy türkmen halkynyň beýik ogly, Türkmenistanyň görnükli döwlet işgäri, Daýgasy Atabaýewiň ejetidir. Täswik serdar daştapaty boýunça enerýaly ýüren daýaw. Ýasyety boýunça juda gazma, çaksy batyr adam bolupdyr. Täswik serdar mardy epetli wagt ýaşandan soň öz tireti we diýen adamlar bilen mäni çäse tarapy göçüp gaýdypdyr. Olar göçüp barmadyndan öň mäni çäse tebitlerini ýaşaýan ýylat juda az eken. Sebäbi dag etegi hemde 40 çet bolan üçin bir ýere daşardan her işini şol edilip durulupdyr. Täswik serdaryň obrazy belli ýaraja atajan taganyň perengli ýetiriň ýatlamady powestini Saragys galasy romanyny hem oňat şögrenilipdir. Ural Mehmet Han Tekanyň togtomyş beg goňur, gara goňur tiresinden bolan Ural Mehmet Han Hacı Gurbanyň ogly Mehmet Gül Kazynyň agtygy, Ak Kazynyň çoglugy. Göktepe uruşunyň taryhyny ýyl galdyran şahsiýetleriň biridir. Ural Mehmet Han Berdimrat Han bilen birlikde Göktepe garasynyň guruluşyna ýol başçylyk edipdir. Hemme işdi. Berdimrat Hanyň ýakyn geňeşdäri bolupdyr. Berdimrat Han söwüşde agyr yaralanyp ölenden soň Nurberdi Han mardan gelýänçe hanlyk Ural Mehmet Hanyň eline geçipdir. Maslahatlary onuň özi başdonuny edipdir. Ruslaryň Göktepe birinji soňşuny, tekeler ruslary ýeňenliklerini bir wada bilmändirler. Ural Mehmet Hanyň ýol başçylygyny 1879-njy ýylyň 28-nji awgust güni giýje udagy çeken maslahat bolupdyr. Şonu Ural Mehmet Hanım, Gurban Murat İşanım, Ruslar bilen ýaraşyk barada gepleşip geçilmegine garşy çykypdyr. Ýönemiň aramazdan ahyr soň Polat Han bilen Wepadar Hany Ruslaryň üstüni bermek, olaryň talaplaryny bilmek kararyna gelýär. Emma wagt giç bolan soň wekilleri daňdan iýermeli diýerler. 29 awgustda wekiller Ruslaryň lageryna baranlaryny, olaryň eýýäm gidenliklerini görýärler. Şondan soň Ural Mehmet Han ýene maslahat geçirýär. Köp adamlar indi Ruslaryň gitdigidir diýe we ýyratyň öňki ýurtlaryna göçüp barmagyny Ruslar soraýar. Şondan soň köp wagt geçmänke Nurberdi Han mardan durup gelýär. Gelin dessene onu ýene de Han saýlýarlar. Oňa 1000 sany nöker perras bermelidirler. Her tiri 200-300 atly beripdir. Olary eklemek üçin her obadan paz alınıpdyr. Nökerler her tiräniň öz hanynyň ygtyýaryna berilipdir. Beg tiresinden toplanan nökerleri Ural Mehmet Han serdar edipdir. Nökerler terget ýakalaryna garawulçylyk edipdirler. Gala göçüp barmakdan ýüz döndüren adamlary jiralandypdyrlar. Lamakynyň ekspedisiýa döwrüne Göktepe galasy entek gurulup uturulman eken. Soňra onuň guruluşy gysgaly dowam etdirilipdir. Galanyň her ganatyny tekýäniň bir tiresi gurupdyr. Oňa da şo tiranyň serdary ýolbaşçylyk edipdir. Beg tiresiniň gurýan ganaty Ural Mehmet Hanyň ýolbaşçylygyna gurulupdyr. Nurberdi Han ölenden soň onuň ortanjy aýalyndan bolan ogly Magtumuly Han äli tekýäniň hany saýlanýar. Ol şo wagtlar heni uruş görmedik ýaş ýigit eken. Şoňa senni ilm öwrenmek bilen meşgullanıpdyr. Ruslaryň ikinji ekspedisiýanyň gelmegi bilen Magtumuly Hanyň täsiri goşýar. Maslahat bolup, tekýäniň 4 tiresiniň hersinden bir han saýlanýar. Magtumuly Hanyna diňe ähli tekýäniň hany diýen titul alýar. Hakykat ýüzünde bolsa, her tiräniň hany öz tiresine baştonlyk edipdir. Şol hanlar galanyň öýlerine berkilden ganatynyň gurulup gutorulmagyny, hiç kimin galany taşlap gitmezligine jogap beripdirler. Netijede 4 hanlyk emele gelip, wekillere Magtumuly Han, sysmalara Mehmet Gül Han,
Bağışı da aşayaga Hedret Ulu Han, begleri hem Ural Mehmet Han taylanıptır. Olaryň her biri öz tiresiniň doğru hukukly han bolupdyr. Ural Mehmet Han ulukdan görüji parasatly siýasatçy bolupdyr. Ol ruslar bilen uruşmagyň garşysyna çykyş edipdir. Maslahatda ýurt kasam bilen gorulmaýar. Yara top bile gorulýar. Ruslar güýçli. Diňe iraty gyrgyna berer diýipdir. Onu ruslara satylan döňük atlandyrdylar. Ruslara garşy uruşy Ural Mehmet Han bilen Han Mehmet atalygyň kellesini almakdan başlamalydylar. Ol ikisini ruslara garşy uruş şokduklaryna ilkinji bolup Qur'anyň and içmäge mejbur edipdirler. Şonda gahar gelen Ural Mehmet Han, akmak halk. Men özümiň akmaklygym üçin dälle, seniň akmaklygym üçin and içýän. Sen ölüp bilýän bolsaň, menem ölerin diýipdir. Gradekov hatda Skobelewing ekspedisiýa döwründe Hedret Ulu Han'dan, Ural Mehmet Han'dan we Polat Han'dan gizliň gepleşikler geçirmäge taýýardyklary barada hataranlyklaryny tasdikleýär. Ýöne şogatdylar. 1880-nji ýylyň 29 dekabryna ruslaryň ýaňala hüjüm etmeleriniň ýoň tirasyny alınıpdyr. We ýem gepleşik geçirden giç bolupdyr. Ruslar bilen uruşmalygyň, paraçylykly gepleşikler geçirmäň tarapdary bolunmagyna garamazdan Ural Mehmet Han söwüş şereketlerine işeňi gatnaşypdyr. Göýektepe garasyny gorumagyň guramaçylarynyň biri bolupdyr. 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna ruslar nagym galyp, galanyň diwarynyň astyna däri goýup partladýarlar. Galanyň şo ganatyny begler gorýar eken. Wekillerim o ýeriň golejýüne eken. Diňe galanyň partladylan ýerine 700-den gograk adam ölüpdir. Ural Mehmet Hanyň edil haýtyn. Haýty ýagdaýda wepat bolan onu tasdikleýän maglumat ýok. 12-nji ýanwardan öň wepat bolan adamlaryň arasynda hem 10 ada gylmaýar. Ural Mehmet Hanyň kut 12-nji ýanwarda galanyň partladylan ýerine wepat bolan bolmagy gat ähtimaldyr. Halk arasynda şeýle rowayat bar. 1900-nji ýylda general Kuropatkin Göýektepe galasynyň harabalygyny görmek üçin baranmyş. Şu ýerde oturan bir gozadan gala goralyny näçe adam öldü diýip soranmyş. Olam 3 adam diýip jogap beren. Kuropatkin goza öz soragyny düşünen näler edip, bir näçe ming adam helak bolanyny, özüniň göründigini, gozadan anygyrak maglumat eşitmekçi bolýany aýdypdyr. Onda o goza, men generalyň soragyny düşündim. Ölen adam köp bolýany, olaň üçünden başgasyny biriň aýarlamaz eýýäm dogurdy. Şol 3 adam görün, indi hiç aýal dogurup bilmez diýen. Kuropatkin şol 3 adamyň kimdigini soranmyş. Halk arasynda gozanyň sanan atlary dürli söräg edilýär. Käte olar 5-6 ad ýetirliýär. Ýöne şolaň arasynda Ural Mehmet Han magdalýar. Ural Serdar. Dıkma Serdaryň ogly Ural Serdar, polkovnik şeýninde Zakaspi frontuny goşun başdony 1918-19 ýyllarda bolýar. Ol Peterburgyň aýratyn kadet korpusyny tamamlaýar. 1918-nji ýylyň 19 noýabrynda Bayramalda İngiliz generali Mallesoňy garşylaýar, oňa Bukhara emiriniň adyndan Bukhara ýyllary ordeni ugşurýar. Ol Ak gwardiýaçylaryň şäherjogy garşy taýýarlaýan uruş şereketlerine İngiliz goşunlarynyň gatnaşmagyny haýyş edip, Bukhara emiriniň olary gollajakdygyny habar beripdir. Oktýabrdan soň ol Türkistanyň Eresebesler hökümet tarapyndan yglan edilen Awtonomiýa sakynyň meselelerini çözen vilayet musulman komitetiniň başlygy bolupdyr. 1918-nji ýylyň fevralyna bir komitet dargadylypdyr. Şondan soň ol Beherdin etrawyna gizlenip gelipdir. 1918-nji ýylyň 16-njy ýulyna milli han töreleriň bilmeýänine bolup geçen gurultaýyna Ural Serdar Edilhany öz atryadyna goşulmagy teklip edipdir. Oňa eger şeýsen, seni garyplarym, barlarym han diýip ikrar ederler diýipdir. Edilhan bir bada 10 aýdanlar bilen dalaşypdyr. Goşun başçysy Ural Serdar Edilhanyň özüne tabyn bolmagyny isläpdir. Edilhanyň jigitleri ihlas bilen gulluk etmeýärler. Bu gadyrlaryň goşunlaryna garşy geçirilýän işlere gatnaşmakdan boyun togulýarlar diýen bahanalar bilen ony goşunhuzlukda aýplaýar. Kontrrevolýusiýon güýçler häkimiýeti öz ellerine alyp, Aşgabatda Sawşy eser Funtikowyň başçylygyny,
Zakaspi vilayatynyň wagtlaryny ýerine ýetirjek komiteti diýilýän döredýärler. Şo wagt bilmeýünni hem Merkezi Türkmen komiteti döredilýär. Onuň wezipesi Ruslara garşy göreşmek üçin türkmenleri jemlemekden ibaretdi. Merkezi Türkmen komitetiniň başçylygyna türkmenleriň öňbaşçysy polkovnik Oraz Serdar berilýär. Başçylygynyň kömekçiligine onun ştabyna hemde gassa gary düzülen goşunyň ýokary wezipelerini odalky ofisiýerler Türkistanyň bolşewizme garşy göreş birleşiginiň agdary berilýär. Merkezi Türkmen komitetine 5000 gory adam toplanyp ýargylanyr. Zakaspide İngiliz koşunlarynyň başçysy general Malison yerli halkyň türkmeniň öz başçylygyna tarap ýöwürilmegini güýçlendirmäge çalışyp, özüniň türkmenler bilen gatnaşygyna uly işler edýärdi diýip, Ak Gwardiýasynyň dokumentlerini ýazypdyr. İngiliz general bilen Oraz Serdar pikirdeş bolupdyr. Oraz Serdar türkmen halkynyň öz başçylygy uğruna göreşde aýratyn ahlaklylyk görkezdi diýip general Malison belläpdir. Oraz Serdar öz döwürdeşleri Cüneyt Han, Edil Han hem Han Yomuzky we Beýlek Han begleri ýaly bütün türkmen halkyna han bolmak isläpdir. Şeýlelik bilen ýetagy 3 topar peýda bolupdyr. Rus Ak Gwardiýasylary, türkmen milli goşuny we İngiliz interwentleri ýoňa taýlandylar. Bularyň üçüdem Sowet häkimiýetine garşy göreşýärler. Oraz Serdaryň İngiliz interwentleriniň kömegi bilen Russiýa garaşsyz bolan döwlet döretmek barady eden umytlar puza çykýar. Türk para we İslam para diýilip atlandyrylýan baýda gassana göreşýän halk bütöw bölünmeýän Russiýany döretçek bolup tarzaşýan Rus Ak Gwardiýasylaryny ören ýigrenýärdi. 1918-nji ýylyň tomsuny Oraz Serdaryň vilayatdan çykyp gitmegine deni ikinçiler sebäp bolupdyr. General Lazarew 1919-njy ýylyň 9-njy awgustyna Oraz Serdar häzirki wagtda Zakaspi vilayatynyň daşarda bir ýerlerde gelip ýör diýip denikine hat ýazypdyr. Hemde Oraz Serdaryň ýygyna dolanyp gelmegini mümkin gadar uzaga çekdirmegi onuň haýyrypdyr. Oraz Serdar 1919-njy ýylyň aýagyna 1920-nji ýylyň başyna ýaraglanyp gämi bilen şerekene gelýär. Ol bir ýerde ýagdaýyň öwürlükli däliligine göz ýetirip, şo giýje gämi ämirip Eýranyň Goson şäherine gidýär. Ondan soň ykbaly belli däl. Nurberdi Han 1820-nji ýylda Göktepe'de dogulýar. 1880-nji ýylyň ortalaryna hem şo ýerde aradan çykýar. Nurberdi Han 1850-nji ýyllaryň aýagyndan 1880-nji ýyla çenli Ahalyň hany bolupdyr we ömrüniň ahyryna Ahalyň we Marynyň hany bolupdyr. 1850-nji ýylyň ahyryna Ahalyň merkezi şäher bolan Göktepe'de uly maslahat bolýar. Oňa türkmen toplugynyň dürli künjeginden hanlar, serdarlar, ýaşullar, ak sakkallar we beýleki parasatly wekiller çagyrdylar. Maslahata baryp Göroğlu Begden Sultanyň 8-nji 9-njy asyrdan Şirgahan zamanyna çenli teke türkmenleriň 18 sany baş hanlygynyň bolanyny bardy söhbet açylýar. Şirgahan zamanyna tekeleriň baş ýaşuly Ural Mehmet ogly Döwlet Mehmet Düýgü agadan baş hanlygyň kemirköri, onuň anyhyt wekili, onuň Miras Serdara geçişi 1819-njy ýylda Miras Serdar ölünden soňraky 30 ýyllykda bolsa, tekelerde bir näse gala hanlary bolup, baş hanlygyň bolmanyny hakda gurrun edilýär. Uly söýüşlerde baş han ornuny orta çykardan gala hanlarynyň iň ýekabry Garawlun hanyň Nurberdiýanyň babadyşy Baba Onmegiňiň ogly 1819-njy 20-nji ýyllarda diýen wagt eken. Emma baş han bolmak üçin 7 şertiň zerur bolanyny sebäpli ol baş hanlygy göterilmeýär. Umman şo meclisde Mongol talansylary we beýleki gaýry ýatlar tarapyndan uluzarbara urulup, bir-birine şertleşdirilen türkmen taýpalarynyň ýagdaýlary barada pikirler ortatylýar. Esasanam Eýranyny, Orsiýetli we beýleki gelmişekleriň, zansyzlarynyň, talansylarynyň derdinden sargolary we beýleki adamlar rahatlygyň ýokdugy. Hemme tarap bilen halka ýarajak ortak ekabr ýolbaşçynyň örenleri urdugy ýaly ensem meselleri garalýar. Şonda şeýle ýolbaşçylyga 2 adam Nurberdi Döwletýarbaý ogly Ak wekillen hemde Hazy Gurbanyň ogly Mehmet Gül Kadynyň agtygy Ak Kadynyň şoglugy
Oral Mehmet Han Garagoňurdan görkezýär. Olaryň ikisi de tire urularynyň hany eken. Saýlaw mejlisi hakyky alınıp barlýar. Hasan natiyete goýulanna Oral Mehmet Han artygyrak ýetälýär. Şu wagtlarda golgallarylman ses sanylar eken. Emma ören paýkatlyk hem halatly batyr serdar Oral Mehmet Hanlygy öz üstünden aýyrmaklaryny haýyş edýär. Öz çykyşynyň ahyryna şeýle diýär. Ogaly bir barın güwäligini men hanlyk ornuny Nurberdi Döwletdiýar baýygyna bagyşlaýan. Çünki ol gadymy wagt eýämine ýaşullyk eden Keymirden öňkü teke türkmenläriniň aksakkaly Döwlet Mehmet Düýegi daganyň tälimini alan Anan 11-iniň ýylydyr. Munyň atasy Mürrükbay, kaka Döwletdiýar baýym, ören sörekli, çykymly adamlardyr. Ondan munyň ıtkatda, adalet päklikde, güýç gaýratda hem akyl paýgasy, fagawatlyk insapda, miskinlik rehimdarlykda, dilewarlyk her baplykda. Tögüş diýatda Nurberdiňi bir tanaýas. Agyr ile baş bolmakda ırskal döwletlilige muwazipdir. Men öz ırskalymdan närazy dälýäne, ulylyň öňüne düşerlik ırskalymyň ýokdugyny görüp ýetdi. Bular bolsa ata-baba ırskally, çykymly, çörekli Hamir hany urdur. Galibiyeti onun okap ýazyp bilmegi, golunyň has giň bolmagy meniň artyk yerlerdir. Han bolmak üçin gol giňligim gerek ahyryn. Ýer günden nökörlige çekmeli, olary at ýara bilen düşün etmeli. Tekeçilikde ýyldan algyt salgyt ýygnamaklygyň ýokdugyny bilýändiňiz. Gara gol giňiň gol uzan ýerine ýeter. Gol ýukanyň eli gara ýakadyna kyrsyna ýeter diýilen. Şunukda nazardanam men hanlyk ýaşullyk mertebesini öz radyligim bilen sezimi Nurberde bagyşlaýan. Başga da ýençeme çykyşlar bolýar. Maslahat mejlisiniň esasy gurumasy ket gudasy ören dile var hem adalatly atazyk mollu Niýazurdy mollaň oğlu. Sözüni jemläp pata beren soň han götürdi başlanýar. Şeýlelikde Nurberdi Döwletdiýar baý oğlu hanlygy götürilýär. Nurberdi juda uýun boýly, süňk başy ýeri, eginlek, sürrekden ulu kelleli, tüňrek maňly giňden ýaýban. Göni burunly, garasy köprek goýun gözli, gaşlagrak buğday renk, gazgylt ýüzli, azy sözli, diňlemegi söýýän, syýyn şyýtan nazarly, anans ıtkatly, nebisinden ynsaby ýokary, rehimli hem gadaply, ýürekli, gahar gadabyna erk edip bilýän akyl paýgasly, söwüş diýaratdan başlykýan berk bedenli, sabyr kanagatly, türkü sowatly sada adam bolupdyr. Ol Anan 11-iniň ýuglugy, garry baýyň çoglugy, Mürrük baýyň agtygy Döwletdiýar baýyň urdugydyr. Nurberdiňiň şaýaly bolupdyr. Nur gödel, Araby gödel, Güljemal. Olardan öňüň ogullary Berdimrat Batyr, Döwletbeg, Magtymul Han, Garry Han, Ýusup-beg. Magtymul Hanyň ogly Mürrük Han, onuň ogullary Suhan guly, ata we başgalar ahalla, Ýusup-begiň nesilleri mardy. Anan 11-iniň doganynyň kowumlarynyň biri de baby 11-iniň ogly Gara oglun Handyr. Ol Nurberdi bilen babydaş garynlaş. Nurberdi teke, togtomuş. Wekil, ak wekil, gara ýörme 11-dir. Ol 30 ýaşlarynda hanlyk götürilýär. Gara oglun hanyň terbiýesini alýar, emma esas terbiýesi däli tilkidir. Şol maslahat mejlisinde börmäniň gara hany Ýugulmurat, Dykma serdar Mehmet Nazarogly baş serdarlygy göterilip, ol tä hanyň ölümine sen onuň sawguly bolan. Ondan şonuna kadylyk, wekillik, wonmeglik, işa başylyk goşun herin zamşady. Ýüzbaşylyk ýaly enseme wedipeler ýoly goýulýar. Şol dabara münasibetli tutulan 3 günki toýdan soňra Döwletdiýar baý gylýar türlerini ýataklara gabap, ulawsuz jigitlere at saýlap almak ýylan edýär. Özüniň ähli mal dünýäsini, baýlyk mirasyny bolsa ogry Nurberdiňiň halkyna bagyşlaýar. Ahalla Nurberdiňiň 1853-nji ýylda Saragatda gowuşyň hanlygy göterilmegi, olaň arasynda dogonluk dostluk ilişkisiniň putulanmagy daşky hem içki düşmanlary agyr oýa batyrýar. Şonuň üçin hem düşmanlar türkmen taýpalarynyň, tireleriniň, hanlyklarynyň, serdarlarynyň, din wekilleriniň agzlaryny alartmak, esasanam şol iki leheňiň Nurberdi bilen gowuşyň başyny iýmek ýaly hilgärlikleri ýüzürýärler. Paşa Russiýasynyň Orta Aziýa, şol sanyna türkmen toprugyny hem 4 tarapdan, Orenburgdan, Gazagystanyň, Maňaşlykdan, Krasnovodskdan ýürüýüşler etmek planyny amala aşyrmaga gyssan ýanlygyny bilýän tekelerem agdy berdige ünti güýçlendirýärler.
Nurberdi hanyň tagallaty bilen Ural Mehmet han, Çopankir, Garabatyr, Sopu han, Gulbatyr Serdar, Amanaly Garga, Murat Hunkar, Gylyç Batyr, Maňyt Batyr, Esenogulun han, Muham Serdar, Gara Yüz Batyr, Garagulun han, Öwezbay, Däle Tilki, Polat han, Garaдөw, Aman gellige Emin geldi Serdarlar, Berdi Kazi, Han Mehmet Atalyk, Durdumut, Öweli Tentek, Täş Mehmet Tünebeg, Andar Pelwan, Beşer Pelwan, Öweli Lussa, Gadam Bergen, Aman Ulukhan ýaly batyrlar, Atazyk Mollu, Gurban Murat İşan, Kerim Merdi İşan, Mahmud İşan, Seyit Mehmet Hozu, Muzaffar İşan, Nazar Ali Mollu, Mollu Ker, Seyit İşan, Ag İşan, Muham Sopiyari en semediğin hadimleri, Gara Sehet ýaly aýylgan sesli zarsylar, Mätäji, Katibi, Miskin Gylyç, Gubu ýaly şahirler, Gönebek, Ural Murat Topal, Gulgelli Tümen, Hally Şaýly ýaly bagyş taganlaryň oňlar sözi bir şükür tükürýärler. Şeýlelikde Niýazepe çapylysyny, Hurmun çapylysyny, Girey gyrgynçylygyny, Gyllarbat uruşy, Şarlok uruşuny, Welagat uruşuny, Goçda uruşlaryny, Taragyş we Gargaraty uruşlaryny, Sat we beýlek uruşlar başyny geçiren terkerdi. Nurberdiýiň ýol başçylygyny ýomut göýekliň sallary saryk, ärsary ýaly. Oňlarsa türkmen taýpalarynyň arasynda agdy bir kiri başlanýar. Elbetde munyň öz Nurberdiýiň tagallaty bilen ýörüýti, wagt nedigatçylar toparlarynyň döredilmegi netijesinde amala aşarlýar. Ýani gowy usuly üçin edilen alym agdalary Gumu we beýlek ýerler topar bolup uğraýarlar. Olar türkmen taýpa tirleriniň arasynda bolup, ýyrata daşky we beýleki gelmişek düşmanlaryň kimlerdigini düşünýärler. Öýüşlerini ýaraşdyryp, ganylaryny barlaşdyrýarlar. Sargolaryň arasynda da agdy birlik ýoly goýup, ýerli halkdan 20, 30, 40, 50, 100 atlydan ibarat goraýyş toparlaryny, aňtaýjylary, ýol beretleri, 10 baş, 100 başlar döredýärler. Olar at esbap yaraglar üçin edýärler. Atlylar başlaryna çenni saýlaýarlar. Şondan soňra olar öz oglaryny düşmanlardan, alamanslardan gorapdyrlar. Birek kömek ýetişip, hemişe üçgärligi, agdy birlik elin bermändirler. Beýlek taýpalar hem bir ýadaty ikellep gollap, öz aralaryna ýokar tertip düýünnamany ýoly goýýarlar. Nurberdi han 1855-nji ýylda Saragyşda Xiwo hany Mädemi bilen burun saklanjykda da uly Abraham nasip bolýar. 1858-nji ýylda bolsa Eýran şahynyň goşuny Zaparul hanyň serkerdeligine garrygala ýomut göýekliňiň üstüne ýürüş edýär. Şonda ulardan Nurberdi hana dadygy gassagly habar ýetirýän habarçy gelýär. Nurberdi han 12.000 tekatlysyny Mahmud İşanyň ýardam bilen ýygynylan 6.000 ýomut ataba ýomutlarynyň atlysyny toplap, garrygala şegoşa ýürüş edýär. Ýerli halkyň ýaşullary hanyň özüniň goşuna ýetat ýol başçylyk etmegini haýyş edýärler. Düşman bilen uruş bir hepdelap dowam edýär. Emma Nurberdi 7-nji gün uly mejlis kurap şonu ahyrky sözüne şeýledýär. Ýaşullar, serdarlar ýigitler. Siz maňa ýerde bol diýmäň. Bizden öňkü teke ýaşullarymyň ýaly. Meňem adym hanym bolsa, serdar ornuna durun. Şoň üçin siz meni maslygymy ganhor Zaparul hanyň tuğunyň astyndan başga ýerde gözlemäň. Batyrlar, çolun. Azyny musallat bolun. Ya Allah diýip olat salýar. Şol soňky darbada Büjnürdiň hany Zaparulynyň serkerdeligine, külli türkmeni bakn etmek üçin Eýranyň şahy Nasreddiniň ýeňilmez atly toplu topkanaly, kemsiz ýaraglanan serwarlardan düzülen fan hem güýçtaýdan bir näçe sartyk goşuny sympytyra edilýär. Şonu Eýranyň haýhaýly sar topu da olzalnýar. Ayagallaryny gasyp barýan Zaparul han, Göktepeli teke zarsy Garategediň elfenç tedneşlerine dägreti ýarlan nek bolup huşy başyndan düşýär. Uly ýeňşe garaşyp oturan Nasreddin şa şum habary eşitip öýünden gidýär. Bu arada şo tegoşy gören Abdüsettar Kazynyň jeňnamy paýamasyna şeýledilýär. Diýdiler, "We işler sındır eýşa, ki ýagny leşkeriň öllü bol äge, bolup beýhuş, ýekilli zalkatyndan rowan boldy, niçe ýer arkasyndan."
Şondan soňra göýekden ýomutgy beýleki tire taýpalaryň ýaşurlary Nurberdi hana we ýa-da teke garyndaşlaryna alkyş barna aýdýarlar. Düşman kim, dost kim, amaklygy ýetirýärler. Şeýdem Nurberdi hanyň tagallat netijesinde türkmen tireleriniň arasynda düşmanlar tarapyndan düğünler çözlenip agad berlikdi kelýär. Gargaladan gelen dessine 1858-nji ýylda Nurberdi han özüniň wekilleri geňeşdärleri terkerderler bilen marag edýär. Weteke taryk dawatynyň çözülmegine uly kömek edýär. Ol 1861-nji ýylda Nasreddin Şahnyň marag eden şolşunda da düşman derbi aýan etmekde özüni tanadýar. Şondan soňra gowuşdukanyň tekliği boýunça Nurberdi ahal Maryanyň hanlarynyň han taýlanýar. 1862-nji ýylda bolsa hanlar han Nurberdi han mara gelende ahal laqsyal öz öýünden örsünden ýet bilen oňa abreli ýeriň asly maşgalasyny töre sokuýunyň gyýy adam saany göz 1855-nji ýylda uruşda ýoğulun Gülcemali nikalap alyp berýärler. Nurberdi salar saryk ertar ýaly beýlek taýpalaryň arasynda uly hormaty münasip ortak ýaşurlyk abryn saklandygy, alygy düret etmekden daşda duranlygy, hemişe halky öňe sürüp ýyl gününe hormat goýma başaranlygy üçin onuň mülki bayrama tutulýar. Nurberdiň ölümünden soň onuň mülki wekil wazira göçürilýär. Nurberdidir gowuştanyňkyda bolýan gildiň maslahatlaryň netijesini Rus işgalaty alem mülki halk arasynda tutulýan ady we başgalar öz baýarlaryny ýetirip durýarlar. Emma bir hanlygyň barha puturunmagy, halkyň olary şahalaryň şahy alnamly garamaklary düşmanlaryny ugana getirýär. Dogry Rus generallary terkerdeleri olaryň bir näçe nahara serpay aýlyk pul bermek ýaly hileleri ýudurýarlar. Emma bir näçe gerek yaraşyga barlanyna kabul etmän, amatly purdatlary ýerlen gideren zalimlaryň hilesi ýolanmaýar. Hanagy Bulun zat berip durmalar näme galamat galyp soranlaryna Nurberdi han, "Ey adamlar, doňuzdan tüý ýolmokdur" diýleni. Olar şahalaryň kelleleri üçin berilýändir. Goý bersinler bakaly. Berilen zat ýyl bähbidine harşla berin. Munyň aslynda hileler ýol almaz. Ýylan egrem bolsa hine girende gönülýändir. Tiz gönülürler diýip başyny typap jogap berýär. 1878-nji ýylda gowuşdukanyň Rus ofiseri Isalaty aly mülki tarapyndan awy berilip öldürilýändigini eşitip Nurberdi han "Sag ömürdenim goparlan ýaly boldy" diýär. Onuň ýerine terkerde goýmak üçin näçe tagalda äsli gysgarda başartmaýar. Çen edilýänler ýa garran, ýa täsgi ýok serdary ýaly adamçy energiýetli, ýa fegoş teatry gowuşok, ýa newsan sabynyň güýçli ýa-da gözsiz batyr bolup çykýar. Şondan soňra Nurberdiň özü syrkowlýar. 1879-njy ýylda Rus goşunlarynyň Göýektepe sozuk dugakda habar eşitip, ol agyr hally bolsa da mardan ahalaga aýdýar. Emma barin şa uruş tekelen ýeňi ýuruktorýar. Ol şo fegoşa ýol başçylyk eden ogly Berdimrat batyryň ölümine şükranylyk eden. Emma Gara batyryň we beýlekliň ölümine gaty gylýar. Ol gysgaly maslahata gelen netije boýunça dykmy terdaryň hem ýögöl baýyň ýol başçylygyna 9 sany wekili töwürläşigini ýaraşga ýoldaýar. Emma ol kabul edilmän gaýtardylar. Galanyň gün batar we günne orta taraplary berkidilip 22 000 goşuny jemläp, fegoşa kysymdan başlan Nurberdi hanyň derdi gozgap, gaýra üdülip ýene de syrkowlýar. Şo başa gaýlykda 2 tane adam, biri pir beýleki sop solun bolup, haza ziýarata barýantymoklar hanyň halyny soramaga gelin bolup, onuň da kätidine awy goýup isirip ölmegine sebäp bolýarlar. Ol şo wagtlarda 60-61 ýaşynda eken. Kakazynyň hatyrasyna 20-21 ýaşlaryna ogly Magtym ulyny wagtlaýyn han taýlýarlar. Nurberdiň öz garamagyna kanyklar bilen ýedilşäp bir kezip hereket etmek sebäpli ençeme ýerde ýoly baglaryň Rus goşunlary güýçli darbalara ýetkilere sebäp bolýarlar. Şonuň şeýle Zakaspi harby bölümi Kavkaz okrugyna tekeleriň hereketleri hakda şeýle maglumatlar berýär. Birinji, tekeler Krasnovodskdan Hojagala barýan kergönmede çolmak üçin atriat ýolladylar. Ikinji, Bendetenne 4-nji sentýabrda biziň üstümize ok atdylar. Üçüncü, Hojagalada ýerleşen lagerimize giýje sozdular. 4-nji, ertesi düýremimizi elimizden aljak boldular we ikun ýerinde düşüp ýydarlap heräklediler. 5-nji, yararsız topçularymyzyň üstüne gapyrlykda şolup aldylar. 6-njy, bizden gaçan dönük Nurowy tekeler ýol arasyny saklaýarlar. 7-nji, sat berkitmesiniň
ýylky süretine solup, ataba ýomutlar bilen goşulyşyp birleşip, çekişlerdäki deňiz ýakadynak postlarymyza sodýarlar. 2-nji, satdaky we çekişlerdäki 4-5 rotany alyp gitmeden hiç ýana çykyp bolmaýar. Olar biri gaby ýagdaýda taklaýarlar. Ruslar Nurberdi hanyň baryp 1870-nji ýyllardaky maslahatynyň soňra Rus goşunlarynyň ýollaryny baglamaga türkmen atly goşunlaryny uğradyşy. Kenar ýaka türkmenläriniň hem ruslara mal we beýlek kömekleri bermekden ýüzdönlerişi. Rus goşunlarynyň 1872-nji ýylyň ahyrlaryna Yetirek derýasynyň üstü bilen bärik ağırlaşyp, Aşgabat tarapy süýşmekleriniň serpikdirlişi. Nurberdi hanyň goşunlarynyň bir toparynyň Krasnovodskdan Xiva hanlygyna barýan Rus goşunynyň azyk suwruklaryny oljalaýyşy, olary uruşa ýetirmän. Balaýşemden ýylaryny gaýtmaga mejbur edişi ýaly hereketler Rus serkerleriniň gödeginiň geçýär. Şondan soňra ýokarky maglumatlary Kawkaza ýollaýarlar. General Lamakynyň ýolbaşçylygyna 1877-78-nji ýyllar Aşgabat tarapy edilen fiýranyşyk şowsuz utorýar. Olar köplüýän çekip, Gazarabatdan ýygyna gaýdýarlar. Şondan soňra olar gowşut bilen Nurberdiýini öldürmek baradaky maslahatlaryny hassa sındyrgyp, şol kelleler üçin goýulan bayraklary öňküden ýokarlandyrýarlar. Erkin ýaşap ýören türkmenleriň üstüne esassız, hemde agyr ýaraglar bilen ýaraglanan goşunly, hile ýüküni de tutup gelen türkmenleriň arasyna agzaralyk bölünüşlik salmak ýaly adalatsız hereketde etmedik bolsa, gaýdusyz gahrmanlarymyň serlerini toprağa garyn düşman, eger ataşan uruşa geçen bolsa, hilesiz, onu türkmenleri asla alyp bilmezdi. Ata-babalarymyzyň ömür boyu garaşan erkana zamany inne gelip ýetdi. Göktepe'niň gün mataryna, Han Käriz gonumçylygyna jaýlanan Nurberdi hanyň, onun sağ soluna yatan oğulları Döwletbek bilen Magtymguly hanyň, üçüsiniň mazarynyň üstüne tejenni Oralgyr Smolly oğlu Hozahmet Ahunyň baş ustadlygyna äpet ýadyýarlyk gümmez gallarly. Olinni ulylyň ziyaretgahyna öwürli. Nurberdi han bilen baglanyşykly materiallar, esasan tejenni kıssasy merhum Suhan Merdi Anny Urban oğlunyň 1898-nji 1983-nji ýyllar gürüňlerine alındy. Nedir şa? 18-nji asyrda Iranyna şalyk süren nedir? 1688-nji ýylda dünýäge gelýär. Ol gelip çykyşy boýunça türkmenleriň awşar taýpasynyň garakly tiretindendir. Nediriň ýaşlygy Abwert deregez, ýa-da Kaket raýonynyň territoriýasyndaky Serhet ýakazy etraplaryna geçýär. 1711-nji ýylda Kakazy Amamguly han ýogalanyň soň nedir kergenler taýyan garakçylar başlandy edip başlaýar. Şeýle hem ol Abwerdiň häkimi Babaly begiň hyzmatynda bolup, türkmenler hemde kürtleri özüne tabir etmek üçin bir näçe harby ýürüşler geçiripdir. Şeýlelikde nediriň şan şöhraty kemden giň germelip uğraýar. 1723-nji ýylda Maşadyň häkimi Melik Mahmudyň goşuny terkerdesi bolan soň nediriň şöhraty has artyp, onun ady bütün Horasany ýaýraýar. Nedir 1726-njy ýylda Tahmasp şanyň goşuny terkerdesi hökümine gulluga başlaýar. Ol öz biýasleşlerini kemden ýok edip iň anamdar esas terkerde gurulýar. 1732-nji ýylda Tahmasp şany tagtdan agdaryp häkimligi öýden alýar. Şondan soň 1736-njy ýylda Mugan çöllüğünde nedir davarlyýar diýdi, şadyp ıglan edip başyny täşkil edýärler. Şeýlelikde nedir şa? Zalimligini hem güýçlendirip başlaýar. Seher göwünde yaramadyk adamlary ýok etdir, hatda öz uly Arzaguly hanyň hem gözlerini oýdurýar. Nedir şa Kawkaza? Dagystana, Bagdada, Hirada, Gandagara, Hindistana, Bukhara, Xiva harby ýürüşler geçirip, ägirt uly imperiýa diýer. Nedir şanyň asly türkmen bolsa-da, onun türkmenler bar diýerden siýasaty Iranyň öň şalynykydan tapak tutmandyr. Ol türkmenler boyun ýegdirmek üçin, olar ýören rehimsizlik we zalimlik bilen darapdyr. Şu ýagdaýlar bilen baglanyşykly Iran taryhçysy Mirza Mehdi Han Astrabady özüniň Tarih-i Nadiri nediriň taryhy atly kitabyna
Türkmenlere doga bitti. Tebiýi fitnesi, gowdulansa adam hökümine näde doğru baka beripdir. Nedir şah Horasan we Hywa türkmenleriň üstüne terim gerek gan dökşükli harby ýürüýüşler geçiripdir. Ol ilki wada abywer töwereklerine galary basyp alýar. Ondan soň nedir Mara tarapy uğraýar. Ýöne tezin derýadan geçip bilmän Sara tarap soğulýar we ony ýerýär. Sarasy alandan soň Nuruna gelip gowduran eden türkmenleri gargyna berýär. Soňra ýene de Mara ýürüýüş edip, o ýerdäki tatarlaryň türkmenleriň bir tiresi üstüne hüjüm edip şäher basyp alýar. Nedir şa Amy derýa boýunda ýaşaýan türkmenlere de gün bermändir. Onuň mardak goşunlary Kalbaly hanyň başdandygyna şäherje kerki türkmenleriň üstüne sodup, garap mal garalaryň talapdyr. Şeýle bolsa türkmenler nedire boyun egmendirler. Ýygderli gowguruň turupdurlar. Salgydan dol türmendirler. Halk arasyny ýaýran gurulmalara görä, daga tek türkmenleriň nedir şanyň zulmuna garşy hereketlerine Kemirkör ýol başlyk edipdir. Kemirkör özüniň ören akyllygy, uğur tapyjylygy hem batyrlygy dile wadygyny tapawutlandyr. Ol akyl paýgasy bilen öz halkyny köp sany pazgyl wakalardan, gyrgynçylykdan aman taklama başarıpdyr. Şoňa görä de Kemirkör hakyny nakyra waýatlar. Gurrunlar halk arasynda birin günlerinde şenni dowam etip gelýär. Nedir şa? Hytaý basyp almak üçin ýürüýüşe taýýarlanyp ýörkä, dilluşuk netijesinde öz awşar garyndaşlar tarapyndan 1747-nji ýylyň iýun aýynda Maşadyň goraýyny öldürilýär. Netijede nedir şanyň şeýle gysga möletdi. Çaltlyk bilen gurun imperiýasy özü öldürilen soň öňkü ýaly çaltlyk bilen dargaýar. Magtymul Han ahal tekeleriniň belli hanlarynyň biri Nurberdi hanyň ogly hem orun tutary. 1880-nji ýylda Nurberdi Han aradan çykanyň 4 gün soň Magtymul Han bütün ahalyň han dilip ýylan edilipdir. Han belleň wagtyny Magtymul Han ölen ýaşaken. Şoňa deňiş ol ilmden, bilimden geregini edinen bolsa, heni uruşa alamana gatnaşyp görmän eken. Şonuň şüýnem tejribeli Ural Mehmet Han onuň berýärligine, Urban Rat işan orda tutuş ahalyň kadryna berilipdir. Şoňa padşa hökümeti ahaly basyp almak üçin ilkinji gerek harby ýürüýüşe taýýarlyk görýärler. Müňlerçe adamy öz içine toplanan Göktepe garagynyň bu gerekki goranyşyna meşhur Gurbanbady işandyr dykma serdarly birlikde Magtymul Hanam ýol başlyk edipdir. Şükür Allah, garry döwlet. Nurberdi ogly hany dönni. Gutluk bolsun gelen nowat. Magtymul Han dönni. Magtymul şal getdi. Arak zemin ada gitti. Yana şany goýran etdi. Görün, Rüstem dara dönni. Ma'lum bolýar Göktepe galaty 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna ýara güýjüre ýendirilýär. Şondan soň Magtymul Han takdir etýän berip, padşa hakimiýetlerine hyzmatdaşlyk etmäge başlaýar. Aýratynam tezeniň we mal etraplaryň Russiýanyň raýatlygyna uruşda geçmekleri uğruna tagalla bar edýär. Bu hyzmatlar üçin Zakaspydaky Rus komandowansy Magtymul Hanyň fiýlini ýetiripdirler. 1884-90-njy ýyllarda oňa ilkin mayor, soňra podpolkovnik şeýini berilýär. Şeýle hem tezen okrugynyň naçalny wezipeni berilýär. Magtymul Han bir näçe gedek Peterburga baryp gelipdir. İkinji döwlet dumasyna Zakaspy türkmenleriň adyny geçirilipdir. Padşa hökümeti Magtymul Hanyň bitiren hyzmatlaryny gözüne tutup, oňa polkovnik şeýini berýär. Ömürlük uly pensiýa berilýär hemde ony ordenler medallan en semihleri ýerleýär. Türkmenistanyň geçmişini öwrenýän taryhçylaryň aýtmaklaryna görä, Magtymul Hanyň ömrüniň soňky döwrüne degişli ýazgy maglumatlar galmandyr. Diňe garaşdanlyk guruşy wagtyna, ýagny 1918-nji ýylyň tomsyna Zakaspyda kontrrewolýusiýon agdarlyşyk geçiren Ak gwardiýaçylaryň we fitnesilerin Magtymul Hany öz taraplaryna çekmek üçin eden ýynaşyklarynyň hemmetiniň netijesi bolunlygy
tarih seçmelermeyerimdir. Kıyatxan Gümüştepe'de ýa-da Esengulla takmaýan 1754-nji ýylda eneden dogulýar. Kaspy deňiziniň kenary ýakynyndaky türkmenleriň hany oňa Kıyatbeg, Gyýatbeg, Kıyatbeg diýilýär. Kıyatxanyň ömrüniň ýerki döwri barada maglumatlar ma'lum däl. Ol garamayak halkdan taýlan çykan demirçi ustanyň ogly. Özüm ustaçylykly meşgullanıpdyr. Ýaşap geçen ýerleri Gümüştepe, Esenguly, Çeleken etraplardyr. Kıyatxanyň Ýagyş Mämmed, Ýagyş Muhammed, Kadir Mämmed atly ogullar bolupdyr. Onuň ady ilkinji gerek 1813-nji ýylda peýda bolýar. Eterek gürgen türkmenler şoýul Fataly şanyň garşyna ulu gozguran turýarlar. We Paşa Russiýasynyň Russiýa-Iran uruşuna gatnaşýan Kawkazda goşunlaryň gatnaşýarlar. Russiýa-Iran uruşy guturyp, Gülistan şertnamasyna gol çekilenne, Kıyatxan öz eginleşdirilen şo ýerdedi. Kıyatxany özüniň ýakyn adamlary bilen wekil höküminde gepleşip geçirmek üçin Kawkazy berýärler. Şondan soňra onuň ady tarihi meşhurlyk kazanýar. Ol türkmenleriň Russiýanyň raýatlygyna geçirmegiň tarapdary bolup çykýar. Astrahan, Baku we Iran bilen tögdan ýaýlandyryp, uly baýlyk kazanyp, kenarýaka türkmenleriniň hanyny urlýar. Kıyatxan 1819-21-nji ýyllarda Panamaryowyň we Muravyowyň 1836-njy ýylda Kareliýanyň ekspedisiýalaryna köp ýardam berendigi. Tbilisi'däki Kawkaz dikmeleriniň ýanyna ensemegedek baryp, Russiýanyň raýatlygyna geçmek barada tagalla edendigi. Paşa Russiýanyň öňünde bitiren beýle hyzmatlar üçin altyn medal, gymmat bahaly sowgatlar ýerlenýär. 19-njy asyryň 20-30-njy ýyllaryna Kıyatxan we onuň ogullary Astrabat, Madenderan, Gilyan bilen Bakuň, Astrahanyň arasynda deňiz ýollary arkaly bolup geçýän tögda gatnaşyklaryny täzirleriň birini urup, barışyksız beýatleşlik göreşine gatnaşýar. Şo tögda beýatleşligi ýaramy netijeleri getirýär. Kıyatxanyň tögdäti bulaşýar. Deňizde we kenarda alamançylyk, talaňçylyk güýçlenýär. Täzirleri öldürilýär. Şeýlerik bilen Russiýa-Iran gatnaşyklary ýitileşýär. Beý gapma garşylyklaryň ýitileşmeginiň esas sebebi şo döwürde el degirilmedik baýlyklaryň ummatsız zapasynyň bardygydyr. Beý baýlyklary eýe bolmak üçin bir tarapdan Russiýa, beýlek tarapdan Iran bilen Kıyatxanyň arasynda barlyşyk göreş başlanýar. Bu göreşde Kıyatxanyň garşylygyna has düşmançylykly hereketi asli Iranyny ýönetigde beýetler üçin Rus raýatyna geçip, Hristiýan dinini kabul eden Mir Bagirov amal aşyrýardy. Onuň maksady şu tögda ýolunun Kıyatxany aýyrmakdy, onu ýok etmekdi. Wagtyň geçmegi ular Kıyatxan we onuň ogullary hakykatdan tögda meýdanynaky beýatleşdiň pidasy bolýar. Şowsuzluklara garamazdan Kıyatxan kenarýakynda ýaşan türkmenleriň Iran şahlarynyň zulmündan azat bolmagy üçin Russiýanyň raýatlygyna geçmek uğruna göreşýär. Muňa uzak wagtlap başlandy edýär. Bir hereket Russiýa-Iran uruş tamamlanandan soň hasam giň germelýär. Paşa hökümeti Kıyatxanyň haýyşy boýunça kenarýaka türkmenlere azar bermediligi telim gerek Iran hökümetini duýdurýar. 1836-njy ýylda Günbatar Türkmenistany öwrenmek bahanasy bilen Kareliýanyň ýol başçylygyna ýürüte Rus ekspedisiýasy gelýär. Kıyatxan we kenarýakandaky türkmenler ekspedisiýany gowy garşylap, oňa kömek edýärler. Şo ýylyň iýulunda Esengulla bütün etrek gürgen ýomutlarynyň uly geňeşi bolup geçýär. Bir geňeşiň guramasy Kıyatxany, geňeşe gatnaşan kadylar, han begler, Russiýa hökümetiniň adyny ýüzlenmek kabul edip ony Kareliýanyna uçurýarlar. 2777 tany maşgaly öýleriniň Russiýanyň raýatlygyna kabul edilmegini haýyş edýär. 1821-nji ýylda Kıyatxan bir ogluny Tbilisi'däki az ýerler üçin açylan gimnaziýa okuýy berýär. Beýleki ogly Kadir Mämmedi we agtyklaryny Tbilisi'niň Sankt-Peterburg okuwjaýlaryna okudýar, terbiýe edýär. Kıyatxanyň özüniň ýörüti öz adyny ýüzüne aryp suraty şekilin möhri bolupdyr. 1842-nji ýylyň tomuzynda Kıyatxanyň we onuň ogullarynyň täli ters gelýär.
kenar yakındaky türkmenleriň Russiýa bilen asnaşyp, töwdäki gatnaşyklaryny ösdürmekleri, Russiýanyň iraýatyny geçmek hereketleri Kıyat-Hanyň we ogurlarynyň ýolbaşçylyk etmegi, Eýrany, hususan Muhammed Şahny ýyňjylyk kızandyrýar. Eýran territoriýany hut öz ýerleri hatap edipdir. Şonuň üçin şah häkimleri her edip edip Kıyat-Hany we onuň ogurlaryny ýok etmegiň ýoluna atyrýarlar. Gülistan we Türkmençay şertnamary boýunça Eýranyň Kaspy deňlerinde harby flot saklama haky ýokdy. Dugul baryk nefs satmakda Kıyat-Hana bäsleşdik eden Eýranyň töwdüleriniň kömegi bilen dillüçük kurulýar. Rus kreyseriniň komandiri kontadmiral Putyatin 1842-nji ýylyň ýylyny Ýaşy Mämmedi tutsak edýär. Ýaşynyň soňunda ogurun tutsak edilmegi Kıyat-Hana gatar edýär. Ol 80 ýaşyny geçen garrylygynyň gözeňine tutulmagyny, özüniň ogurunun watanyna göýbermegini haýyş edip, Paşa hökümetiniň Kawkazdaky häkimi general Galawyny ardy edýär. Ogulun tutsak edilmegine bir düşünşmezlik bolandyr diýip, ol Bakuga aýdýar. 6 aýlap Bakuda karantinde bolýar. Onuň ardy üstüne ýazan ardalaryna haýyşnamalaryny hiç kim gulak gabartmaýar. Kıyat-Hanyň 30 ýylyň dowamynda Rus türkmen aragatnaşyklaryny berkitmekde bitiren hyzmatlary nazara alınmaýar. Oňa kömek edäjek köni tanyşlary general Yermolov we Muravýov dekabristler bilen aragatnaşykda bolanlyklar üçin Nikolay I-ňiň gazabyna duçar bolupdyr. Kıyat-Han 1842-nji ýylyň 12-nji dekabryny Bakudan Tbilisiýe getirilýär. Kawkaz häkimleri Paskaçov, Rozenyal generallar olar Kıyat-Han dawraly garşylap, oňa hezet hormat edip ýörän adamlardy. Ýöne bilen bu gedek olar ony zyndan taşdýarlar. Kıyat-Han Tbilisi'de 1843-nji ýylyň mart aýynyň ortalaryna ejirlep, 2 ýyl gapyryp 89 ýaşynyň içinde zyndanna aradan çykýar. Keýmir kör. O wagtda bolup älim zahany, öz ýerine hükmü ýören rawany, eýýämine ganym geldi amana Keýmir atly hakyp kran geçipdir. Denubi. Türkmen taýpalarynyň biri bolan tekeler hem beýleki kowumdaş taýpalar ýaly agyr günleri başyny geçirýär. Halk aragyny göýükdere çagyrlar tekäniň jaýy. Oýukly sopada köp gezer baý. Torgoýuň şömmügi, süntüň süýrügi, belirgen jülgesi ýeriň niresi, Şardagly Sannybil Kämil ýaýlasy, Balkanda garagum, Santı galasy diýilip, tekelen gadymy küllükün mekanlary barada söhbet açylýar. Bir şogyryň Şardagly Sannybil Kämil ýaýlasy diýen ketirlerini agdaran ýerler, Balkan dağlarynyň demirgalyk günne ortaraplary, ýagny Sarwa we Kämil atly otluk hem suwluk ýaýlary bolmaly. Legendar gahrman Goýrogul Begim mekanam şu ýerler bolupdyr. Teke türkmenleriniň ilmida medeniýaly başkanlary, ýöne olar serdar ornuny we hanlyklar bolupdyr. Garýadym şahlary wagtynda da ondan öňüm soňam tekeler garawmy taraňçylardan, gelmişeklerden gorapdyrlar. Öldürüm Göýektepe ahal, Tezen Mari, Balkan, Sargamyş we Waz sewitlerini ýaşapdyrlar. Garýadym şahlary Hygo hanlary bilen hem merkez garawy üstünden Eýran tarapdan hiç şeýle ýagy goýbermelik şertname esasynda ýaşaşypdyrlar. Bu ýagdaý tä Hygo hany Mädemin syndyrýança 1855-nji ýyl saklanıpdyr. Musulmanlara Şingizden Temuşin Cengiz hem 10 Zowal getiren Paşa Teýmirlen, Teýmir Agsak, ölmediň öň tiralaryny musulmançylyk kabul edýär. Garawmyş süýlen könrügenji we Bedirkende geçmekçi bolany Aman han Döwletýar beg oglunyň başdanlygyny teke türkmenleri uly uruş edýärler. Edil Göýektepe gala uruşundaky ýaly söwüşip kirlýärler. Soňra Teýmirlen o ýerler basyp alan soň külli tekäni tüketmek maksady bilen olary
Xitay terkedinäki ötüşip bitmeýän, tozunly, ýeli usup ýatan şor ýere takla mekana sürgün edýär. Tekeler bu kapyryň gadabyna giriftar bolup, takla mekanyna, Nur Garabayır dagyna, Kermenede, Kelif Uğuzboyun ýakadyna, Ant Guyuda Uwanistanyna umuman 4 asra bolu ýugurdunun aýrysylykda ýaşaýarlar. Olar Ant Guyuda halar 1712-nji ýylda Hozenepes batyryň başgalasyna bir dowma dünýä ýenýär. Oňa Keýmir aňladyýan manysy gaýtmaz, dönmez, göni sogulmaz diýip at goýýarlar. Döwlet Mämmed diýigi Ural Mämmed ogly şo wagt tekeleriň ýaşurysy bolupdyr. Keýmir onuň terbiyesinde kämilleşýär. Şeýirgady hanyň fewer dosty. Döwlet Mämmed diýigi dagy Şeýirgady hanyň ygtyar alyp 1719-njy ýylda külli tekäni waty göçürip getirýär. Sonra Keýmir ilki öýt ýerleriniň, soň utamyş urugunyň serdary, soňam Döwlet Mämmed diýigi daganyň baş serdary orunmasary ýar wezifelerde halkyna hyzmat edýär. Şeýirgady hanyň ölümünden 1728-nji ýyl soň kady kanunlaryň üýtgänligi, şertnamalaryň bozulundygy, waty çekilen ark ýaplaryň gömülüp suwunyň kesilenligi hemde özüniň gaty garrany sebäpli. Döwlet Mämmed diýigi dagy ölü diýerler o kişe ýaş dogtanyň naşan soň diýen halk pehmine ýerip ýaşullygy Keýmir'e tapşyrýar. Ol wasa durarlyk galmanyny üçin gadim mekana, ahal we merkez garawma durulmagy maslahat berýär. Öýde bolsa köp wagt geçmänkä şo ýerde aradan çykýar. Emma ahala gelseler, barıp har ýeriň paýtagy Könürgünüşden hywa geçmedinden 40-50 ýylyň ýemrelik oýundan ýemreliler, alili oýundan bolsa aliler, har ýerdem şaharlar bilen tersleşip bir ýere gelipdirler we eýrana raýat bolupdyrlar. Tekerler bolsa tejen, üçburç, ýolbarty tebitlerine mesken tutunup, damla, ýerben, Kırkbuy, Mamur, Garrasyrly, Kürtüş tebitlerinden Balkan ýakarana çenini ýaýrýarlar. Emma eýranyň dikmeleri ýetek garalaryň başgany, uğurlu gadak, ýemreliniň gadak tiretinden. Mar wiraýatynyň başgany Bayram Alyhan, Şyga gazarlaryň hany we eýran hanlaryklary birleşip, tekeleri ýene-de sürgünde bolan ýerlerine gowmak isleýärler. Olar eýran goşunlary bilen goşulyşyp, şarwa tekelere gün bermeýärler. Ýogsam şo garnaş taýpalara ahal tejen Balkan wa sebitlerine çenni müňlerçe ýyllykdaky gadymy gonamçylyklarynyň ýatanlyklarda aýdylýar. Emma olar eýran zalimlaryň penjerinde bolanlyklary üçin öz garnaşlarynyň üstüne ýykkançylykly soňçlar edýärler. Keýmir öz orunmasary Anheyt wekili, Şeltek ýagyly, Aman Döş, Esen Ogrun ýaly terdarlary, Anny Ügöz, Gyzyl Göz, Ýalyň ayak, İşa başyny, goşun teren jamçysy, on begleri, atalyklary, anaklary, geňeşçilerini çagyryp maslahat geçirýär. Görügül sultanyň 8-9-njy asyr Şeýirgady han zamanyna şen 18 sany baş hanlygyň gowwaly günlerini Keýmirliň bilen bolan çakmaşykda bir diňe hakdan gorkýar. Har ýerdem şaharlar bilen ähtimiz bar. Ähtinden dänen nemmez, nesilsiz bolar diýipdirler. Şonuň üçin sizi garawmy üstüne goý bermersi. Uruşdan öň gepleşip geçiren tekebegi Aman hanyň sözlerini, özüniň atasy hatabyny, ulylyň hem sahaba hökmüne garan hormatly ýaşary Döwlet Mämmed diýigi aganyň bir hiç hasan hiç kime degmedik. Degennenem gaçtyk, ýöne ýaý boýy gaçtyk diýip aýdan nedigatlaryny ýatlan Keýmir geçmişini, häzirki we geljekki ýagdaýlaryny paýgas elegini geçirýär. Barıp wasa oturýar kalar, ensemegedek gaça uruşlar eden düşmany. Nedir uly Awşaryň 1730-njy ýyllarda Hywa hanyňkyda tutsagda özü bilen dostlaşy. Şo wagtlar Keýmir utamyş urugunyň serdarydy. Onuň özüni boşatdyrmak üçin öderenip ýalbaryşy, Döwlet Mämmed diýigi daganyň süýlen nedir uly Awşary tutsagdan boşadyşy. Onuň Keýmirliden ähtnamalary emma eýrana şah bolan soň biýgi pal gelip härisini sapa uçurukly soňçlar edip durmagy maslahat ýegenleri goýup atyrdy. Emma olar hiç hasan eýrana tabin bolmanlyklary we gelecekde de bolmajaklyklary barada bir sukurat ýükürip pikirlerini suwlamlaýarlar. Tekeler Balkan etegine oturanlaryny eýran leşkerleri enseme soňçlar edýär. Olaryň geljegini aňyp
sağlaryny, ayalgyllary, garrylary Kürtüş şuaba eltip, eýlerini dolanyp gelip, eden tögüşlerinden soň köp helakçylyk çekip, yeňlen düşmanlaryň garawyn çölüne soluşlary adalýar. Emma şu wagt Büjnür Tanynyň başdanlygyny öz raýatynyň ahal arkazyndaky we etek garalaryna türkmen taýpalarynyň mezliyet maslahatlary köpräk çağırlypdyr. Olar tekeleri garawyndan kopup çykarmagyň külküne düşýärler. Kemirkör garawyn çölüne ahyry gaçpatalyga diýip, deňiziň demirgalyk gaýratyna, azy köýüň töweregine bir goluňdaşyna ozor gum aýrylaşdyryp berkitme galahym gurýar. Soň-soňra onuň ozorlary süýräp gumaga alyp gidipdir. Olar köp ýerlerde şeýle berkitmeler gurýarlar. Büjnür Tany Kezarkazyň ahal we etek galalaryň hanlyklary bilen geçirmekçi bolýan uly maslahatyna garawynda mesken tutan teke türkmenläriniň serdary Keýmirde çagyrýar. Çagyrlyň ýeri erinmediýän nakla eýerip Keýmir maslahaty barýar. Ýygnakda enseme düşündiriş we guramaçylyk işleri hakyna gürrüň edilýär. Soňra gala hanlary öz ýagdaýlary barda aýdýarlar. Ahyr soň Büjnür Tany Keýmir'e öýlenýär. Keýmir teke, siziň watanyňyz ýurduňyz nere? Han Hazretleri. Bizim mekanymyz ýurdumyz garawyn çölüdür. Onuň belli gorunlary, şäherleri haýsylar. Belli gorunlarymyz, şäherlerimiz Kürtüş, Zäkli, Üňüz, Ýerbent, Garrysarly, Üspurs, Ýolborsly, Damly hem beýle gowunyk şäherlerdir. Galalaňyz haýsyra bolar? Galalarymyz Hatap gala, Galtak gala, Akça gala, Gyzylja gala, Şeltek gala, Şeytan gala hem başga rıhanaga. Keýmir sözüniň üstüne getirip garawyn çölüniň giňdigi. Onuň bir ýanynyň Hywa, bir ýanynyň Buhara emirligi, Beýlekür tarapynyň maňyşlyk bolup gadak ýurduna şendidigi. Udyn tarapynyň hem Eýran şahalarynyň ýurdugy hakyna aýdýar. Şol aralykda biziň ilimiz sarwaçylyk, mallaçylyk bilen meşgullanyp, mallarymyzy, mal ýönümlerimizi goňşy vilayatlere eltip, galla hem beýle hareketler çalışýar. Bir hiç bir şalyga, hanlyga, häkimiýete garaşly däl. Öz ygtyýarymyzy, özümizi durundurýar. Hiç kime ziyan bermeýär, gaýtam ýagşylyk edýär. Yalançylyk, erwetçilik gorsa, iň ýigrenýän adamydyr hanaga diýe. Keýmiriň batyrga sözlerini diňläp, uğurly gadak äskirmeli geçek bolýar. Keýmir kör. Bize argyşa gelen tekelengizden habaryňyz barmy? Biz olary horlap, aýallaryny da baskylapdyk diýende Keýmir kör tarhy ýerinden turup, gadap bilen uğurly gadaga hana ýitinadaryn dikýärdi. Başyndaky telpegini ýere patradyp urup, onuň üstünde lampa oturýar. Onuň bereketini syýyndan Büjnür Tany uğurly hana garap, kör tekäniň telpeginiň üstüne oturmagyna bir gep bar diýen. Soňra Keýmir'e garap, "Sen näme aýtjakdadyň we belki ýatdan çykaranyň ýerinde aýtjakdadyň bolsa aýt" diýe. O bolsa, "Men aýtjak sözüm ýok. Maňa söz galmady" diýe. Eýran şahynyň dowar salmagy bilen Pendi, Şeýhi, Jüneydi, Guşky, giňişliklerine ýaşaýan türkmenler kem-kemden gysylyp, mara göçürüp getirilýär. Şo ýyllarda Murgap derýasynyň ýakalary Eýrana garaşly bolan. Hemişe de teke türkmenlerini halamadyk Bayram Alyhan. Tekeleri gelen ýerlerine kowmak üçin her hili pıstapızguluklu edýär. Marynyň aýagyna oturan teke sargularyny talap, azar ýaman berýärler. Hatta oğlun okudyan moğullarına, okuyan oğlun gıylarım horlap, olaryň namuslaryny degýärler. Oğlancıklaryň uzuýduny kesmek ýaly ansaplykdan, çykmalykdan hem gaýtmaýarlar. Bir ýagdaýdan soň garawymda ýaýrap oturan tekeleriň ýaly aksakkallaryny we serdarlaryny ýynap Keýmir uly mejlis maslahat geçirýär. Şonda Bayram Aly şyganyň öýde düşünden beter etmeli, olary talim alyp çykedenlerde bolýar. Bir näse bolsa, gyssanmazlygy, öz wagty ýeri gelende aralmagy. Halkda günä ýokdy, neger häzir urç edilse ýene de halka uly ýan ýetmegiň mümkinligini maslahat berýärler. Keýmir bolsa teke türkmenleriniň hiç haçan alamançylyk etmänligini, diňe ýögedine alamançylyk edenligini, onu da aýalgylar ýetir almanlygyny düşünýär. Ol onsoň aman döş, öz serdaryň, Anahit wekiliň orunmasary we beýlek akyllarlaryň çykyşlaryny diňläp kömek sorap, Hywa-hany ýüz tutmak makullyar. Muny hemmire gurlaýarlar. Anahit wekiliň başdanlygyna 5 tane adam Hywa-hanyňka we Hywa-hanyň teklibi boýunça soňra Buhara emiriniňkä baryp Keýmiriň haýyş towukkaryny ýitirýärler. Orhan vilayatlary Jengiz hanyň ýürüşlerinden öňüm
türkmen taypalarynyň ýugurdydy. Hatta onun aňyrdaky zamanlarda da olan ýaşan watanydyr diýip Buhara emiri Şamrat Welnam maslahatdaýdyr. Olar ýene de bir aýyň dowamyna täýetli uny duşma karar edýärler. Garawum tekrasyna goşun çeki urýarlar. Aman döşterdaryň başdanlygyna Keýmir Köýüň goşunyny ýola düşüp, olar däne ulen Bayram Ali'nin ortalaryna gadym uuz boyun akkyt uğrunu ozor tokoylaryň arasyndaky köp guý diýen goýda duşýarlar. Demdins alandan soň salkyn bilen Bayram Ali urýarlar. Bayram Ali mendil ýarym garana düşläp, giýje bilen ýene ýola düşýärler. Giýje ýyl ýatyp ýetuklanna Bayram Ali'nin 10-11 sakrym 1,16 kilometreden golünü düşdüýärler. Amatlyerde zaýraşan soňlar dessene işe girişýärler. Higo hanyň Buhara emiriniň hem Keýmir Köýüň her biriniň saýlama nökerlerinden 200 jemi 600 atlyň jemläp Bayram Ali hanyň üstüne hut şo giýje urýarlar. Olaryň giýjäniň bir wagt duýdan dökülmegi Bayram Ali hanyň gahar galabyny ýetjek derejene ýetirýär. Sapawul atlylar allym gas uruşyny edip käte ýerlerine serpigip gas uruş edýärler. Sapawullar şo gelişlerine berilen ýere daňdandyr namaz wagty gelýärler. Keýmirin we Higo hanyň goşunlary ertir namazyny okap ýetişip öz orunlaryna taýýarlykly durun bolsalar. Buhara emiriniň goşuny namaz okap ýetişmendir. Şonda Welnamy amamyna garap, "Gysga süresaňa ne kıldy?" diýip käýýäpdir. Şonlukda her bir gapdalan Keýmir bolsa çat garşyndan çykyp Bayram Ali'nin goşunyny darga diýarlar we köpsini ýetirýärler. Bayram Ali han ahyr soň ýaralaryny taşlap nökerlerle tabyn bolýar. Olar ýetirler bilen bilelikdi. Bayram Ali şygany öňlerini saryp şäheriň çetinden baranlaryna, irat ýaşullaryň başdanlygyna olary duý çörekli garşylap Bayram Ali'den dynanlaryny begenýärler. Bayram Ali'nin özüni bolsa bütün şäher aýlaýarlar. Keýmir Köýür şonuna Burkoz, Aýmak, Owan, Harin, Salar, Faryk, Sultan ýaly enseme ýerli türkmen taýpa ýerler bilen hiç şiri özüniň ýokdugyny, emma Bayram Ali şyga bilen öşlüligini, bibet balçylygyň etady günäkäriňe hut eýran dikmedi Bayram Ali şygadygyny aýdýar. Olar Bayram Ali'ň dinin soňlar marda türkmen begligini döredip ony Higo Buhara tabyn edýärler. Alynan baýryklary, oljalary, hatda er ýetipdir o tiýimlere şeýle täze döredilen begligi tapşyrýarlar. Bayram Ali hanyň hanlygyna degişli baýlyklaryň ýerlerini hadaplaýarlar. Eýranyny baý şygalaryň artyk baýlyklaryna döwlet haýryna alýarlar. Şygalary hem bir näçe kaka başlary, maşgalaty, margarasy bilen Buhara ýagyny amy derýa bilen Sır derýa arygyna sürgün edýärler. Mehmanlara uğradyp Keýmirim gaýdan soň Anahit wekil 100 atly nöker bilen bir aýryk galýar we täze begligi tertip düzgünde salmagy kömek edýär. Bu waka 1785-nji ýylda bolýar. Şol gurulan türkmen begligi 1785-nji ýyldan 1855-nji ýyla Higo hany Mädeminiň Saragas uruşundaky ölümleşeni dowam edýär. Bir ýerde türkmen begliginiň döredilen eşiten büznört Maşat hanlary öz janlaryny saklap bilser rady bolupdylar. Bayram Ali han ölen soň ol hakda her hir maskaralayjy goşgular düzülipdir. Şolaryň birinde şo döwürlerde ýaşan Gara şahyryň Maru Şahu zagan hakyndaky seniň üstünde atly şygyrdyr. Bayram Ali han tutulup ýoklanyň soňra Anahit wekil Garagum sarwolarynyň uşluk tarapy Owganistana barýança giňen ýer bolayt diýipdir. Şo ýylyň tomysynyň ahyrlaryna Uğurlu han 3 günlük uly toý tutjakdygy hakynda şahar tarapy habar ýollaýar. Ol gowadan epesli açıklykdaky toýhanasyna iki tane örgöy, ak öy tutup Onun içinde gelin gıylar oturdular. Toy habar neşten Keýmir bolsa ähli ýaşullaryny ýygnap, Büznür hanyň kıda bolan maslahatda Uğurlu hanyň aýdan sözlerini ýatlap inni, ar namysdan çykma wagtyň gelin hakynda maslahat edýär. Arym köýünün imanym köýsüni ipdirler. Ar namysyň astyndan çykarýan diýip sözüni jemleýär. Soňra Keýmir sewdarlaryny çagyrýar. Olaň her gaýdyna gerekli nökerleriň, azyk suwruklar ýükler ýaly düýelerin sanyny çenli aýdýar. Olar şondan soň 25 gün geçirip, 26-njy gün jemlenip, öýle namazyny okap güni gijikdirip ýola düşýärler.
Yol beret diýip üç adam getirýärler. Kemer olar syýynlap, sözleşip, olaň birini öýlenip, taňy göbe amaşy. Sen tapardyň öňe düşdikdir. Kemer dagy ahaqalata, ahalbaba, ak halata, ak halbaba gonamsulugyň bir mendil ýeňsedinde düňülen guýsyna barýarlar. Gizäniň ýarymyna 100 atlyň eýem toýunyň bir güni geçen uğurlu adam üstüne sapolçulugy diýer. We olary uğurlu hanyň gelinini hem gyýdyny alyp gelmek buyurýar. Öldürdi. Düňüleniniň atlaryny ýürýärler, suwa ýakyp şeleklerini meşiklerini doldurýarlar. Guýunyň agdyna gyzgan ýylgyn ozar şerket ýalçyp basyp üstüne de kese ýapyp madaly ýörtüp gummele gömýärler. Öldürdi. Guýunyň demir gazyk günnäwer günmatar taraplaryny gurşap ýatýarlar. Daňdanlar, barynatlylar uğurlu hanyň gelini bilen gyýdyny alyp gün doganyna düň ölüne gaýdyp gelýärler. Uğurlu gadagyň kowu atlylary guşlukdan günorta şen ýol geçýär. Olaryň gözi guýunyň agdyna düşenine guýu gömülüpdir diýip düşünýärler. Şo ýerde bolan sargo uruşuna taýakly gamsyly uruş. Eger gylyçly garaw gaýtarsa ýara ulanmaly. Olar aman diýip ellerini galdyrýarlar. Käbir ursa gaçýarlar. Ýetirleriň at yaraglaryny alyp yarallarynyň ikisini bir ýaga böndürip, şo gizi obaryny urdyary bolary il günülen işleriň ýokdugy. Uğurlu hanyň gedimlik bardy aýtmaklaryny put tapşyrýarlar. Keýmeriň atlylary şo gizi düňülüniň agdyna açyp, marlaryny suwa ýakyp, gaplaryny suwdan dolduryp, ertede ýerden ýylaryna tarap ýola düşýärler. 2 mendil ýören soň uğurlu hanyň ýeberen tögürläsi ýaşullary ýylaryny ýetdi. Keýmer aga olaryň tögürlälerini kabul edip, gelini bilen gyýdyny gaýtaryp berýär. Soňra olary biziň ýemrelik arnaşlar bilen hiç şiri adawatymy, düşmançylygymyz ýok. Emma uğurlu gadak bilen öýüşli bolduk. Ýagny uğurlu gadagyň özüniň sözü bilen şeýle bolduk. Şoňa görä deňleşen depa aşma diýilýär. On özü bilen deň boljak däl. Siziň tögürläňizi il günüň hatyryna kabul edýärsiňizdir. Keýmer kör şo wagtlar 73 ýaşlaryna garry sagdyn ýaşly eken. Soňa wakat ekeleriň mallary köpelýär. Olar Balkan daglarynyň demir gazyk günnäwer taraplaryna sargo we kämil ýaýlara ýary otluk suwluk ýerleýär. Keýmer agany küllü türkmen öýleriniň ak sakgaly, howan narga daplapdyr. Ol bir ýany Balkan, beýlekor ýany sargam şökötlüğüne, wa sebitlerine çenlik göçüp gonyp ýören, şeýlekem oturumly taýpyrlara zan pena bolýar. Onuň özü nökerleri de sargo durmuş obrazyny ýaşapdyr. 1788-nji ýylda 77 ýaşynda Keýmer Serdar ýaşurlygy öz orny tutury, Anahit wekile tapşyrýar. Elbetde, onun gornunun aýrylmagyna razylyk bermeýär, emma Keýmer şo meclis maslahat toýunyny diýerlikde öz ornuny laýyk adama tapşyrmagyny messer etmeginiň uly bagtdygy. Bir ýerli ýagdaýyň aňsat ýetdirmeýänligi, özüniň hem gatygarranlygy, 80 ýaşyna goýulanlygyny gaýtanmagy begenip, ha tutumly toý tutmalygy bardy. Çykyşyndan soňra Anahit kim başgalar da muňa razy bolýarlar. Keýmer bolsa 1790-njy ýyllarda kowum garyndaşlar göbeýlek sargolar bilen maňlaşlaryň hok diýen etrawyna barýar. Şo ýerde 1800-njy ýylda ardan çykýar. Keýmer oğlunka tyýg degmegi derarly onuň bir gözüne şiket eten eken. Emma ol soň-soňlar gutulup gitse de, ýyl galynlygy sebäpli onuň oğlunlygyny Keýmer kör lakamy gal berýär. Aslında onuň gözi kör bolmandyr. Keýmer ak solt at ýüldürek, göz damarlary sylgym-sylgym gyzgylt, goýun göz ýiten adarly, uýundan ýoğun boýunly, uly süýri kelleli, erinlek, eginlek, ýeri süňk başly, at ýeňseli, demir beden, şiir ýürekli, akıl paýkasly, mülakatly, at üstündeki aýaklaryny öňüden aýranyna ýere ýetenkirleýän, pek ýürekli, anans ıtkatly, namazy täratly, siratly, pespel, şahirana, dilewar kethudadyr. Onuň 7 ogly bir gyýdy bolan. Olar Anny Meňli Serdar, Sarykly batyr, Bilek batyr, Sary batyr, Penjeli aty pelwan.
Garawol serdar, Aýnadar han, aýlar ilişinde tutulýan ýörgünnädi, hakylly dagydyr. Annemeňligiň edermenligi hakynda Ýusuf Ähmet, Döwletýar beýal destanlarda wagtnamalar bar. Aýnadar hanyň 3 ogul, Batyr Urazguly taňryly önüpdir. Urazgulynyň 3 ogul, Gulsonok, Gellisonok, Çeppe. Gelliden burada bir ogul, Bäbek, onunym Hozum Muhammed dünýäýindir. Keýmiriň tirede teke, Utomuş, Bagyşy, Daşayak, Akdaşayak gyzyl. Keýmir maňyşlaryň hok diýen ýerine jaýlanýar. Ol ýören soň nebereleri hokdan ýugurdyna gaýdyp gelen üçin olary hoklarym diýipdir. Keýmiriň nesilleri, garnaş kowundaşlary Aşgabat etrabynyň, Akdaşayak kalhozynyň Keýmir körköçedini, Arsmanna, Tejenne, Mardugy başga ýerlerde ýaşaýarlar. Onun ören dile vardygyny tasdiklayan en şemer rivayetlerim var. Şo rivayetlerin birinde Böjnür Tany Keýmirden näçe nüpusyň iratyň bar diýip sorapdyr. Ol yetişmedi barıp iýererin diýen. Soňra Keýmir ýurduna gelip 20 diýe gurt iýerýär. İşedenip sanasalar 40 000 gurt eken. Keýmir iýeren adamyna öýdüniň her hozurlukdan bir gurt ýygnap iýerendigini hana aýtmagyny tapşyrýar. Häli senne 40 000 öýli teke türkmenler diýilip ýörülmegide şonan galypdyr. Han Keýmir, siz göçeriňizde näme üçin şart göçýäňiz diýip soraýar. Keýmir, gadaklar habara görä göçermiş. Bizim habara görä göçýär. Şoň üçinem göçenimizi ýel biler, onunmuzy gol biler diýip jogap berýär. Han Keýmir, galalaňyz öräni galdy. Bizde gala ornuny gollarymyz tutdy. Han Keýmir sen nähili Ateneden bolan adam. Men enem bir gara gol. Atam orada degdi boran. Degdi boran gär gol alyn, menem şonan bolup durun. Han Keýmir, adamyň malyň, agazyň, ýoluň erbedi nähili. Götörlü dağdan igde ýükli, agyzy gara eşekli. Keçe telpekli bir adam geçip barýar eken diýip Keýmir'e jogap berin. Bir gede Keýmir aga atly bar ýaka öňünden çykan bir adam onuň bilen salam helik edýär. Ol atyň sırtyny otur 6-7 ýaşly gyzaga görüp Keýmir aga ýogsa bu gyzaga seniň näme diýip soraýar. Emma gyzaga Keýmirden öňürti, "Biýämeň janym, men munyň jananasy, amyň ejesem, men ejemin gaýny nesip, özüniň Keýmiriň gyzygyny aýdypdyr. Şonda ol adam oňa garap berekella. Sene gat hakyllyja ekeniň. Ömrüňi uzak hakyllym diýipdir. Şondan soň onuň ýürgünnädi hakylly bolup galypdyr. Türkmen halkynyň gaýdygysy gerçegi. Keýmir baba, azady, Zenubi, magtmul ýaly akyllarlar bilen en semigedek duşşun, pikir alşan. Äli türkmen taýpalaryny birleşdirmekde. Olaryň arasynda gatnaşyp ösdürmekde ullokan işleri amala aşyryn terdardyr. Keýmir kör barada şu maglumatlaryň süňňi kıssasy Suhan Merde Anny Gurban ogulundan alındy. Cüneyt Han. Cüneyt Hanyň hakyky ady Urban Mehmet Serdar bolup, ol 1862-nji ýylda häzirki Tagty etrabynyň Bedirkent owasyna dogulýar. Onuň kakasynyň ady Hazybay. Cüneyt Han ýomutlaryň orsuksy urugynyň Cüneyt tiretindendir. Onuň ogullary eşşi bilen Eýmir hem ören edermen ýigitler bolupdyr. Cüneyt Han bir näçe wagt öýe owasyna kazy mirap bolup işläpdir. 20-nji asyryň başlaryna Xiwa hany padşah hökümetiniň gollugyna daýanyp, türkmenleriň üstünden hökümdarlygyny berkitmek maksady bilen olara agyr düşýän ýer suw we salgyt reformany geçirmäge ýerleşýär.
Şonsudan paşa hökümetiniň kolonial siýasaty ýararly, zorluk baryny gören türkmenler yaraga ýapyşmaga mejbur bolýar. Türkmeniň şeýle agyr ýaga düşmegi, Cüneyt Han orta askarýar. İlki wada ol öýüdiniň gowy yaraglarynyň garnyny stoporlaryny töweregini jemläp, Serdar adyny münasip bolýar. Soňra ogun urak galtaman başlaryň, serdarlaryň bir näseden öýüdine tabin edýär. Hatda adalatyň hatyrasy üçin öýüdiniň dogan ogluny öldürýär. Şeýle hereketler bilen ol il arasynda ady urýar. Öýü tiresiniň ady bilen baglanşyklygyny Cüneyt Han diýip atlandyryp başlaýarlar. Sebäbi ol öz obasynyňky ilatyň garyp ýa-da baý bolmagyna garamazdan, olaň ar namysyny, hak hukugyny gorumagy başarypdyr. Cüneyt Hanyň adalatly taraplary barada ilat arasynda aýdylýan gurulmalar köp. Şolaryň birine şeýle diýilýär. Bir gün Cüneyt Hanyň ýanyna ýomutlaryň uşak urugundan bir pukara gelipdir. Ol 6 ýyllap baýyň dogruny baktym. Heýwanymym şolaň gapsyna hyzmat etdi. Innem dowmamyz ýetişdi, öýleşik etmek üçin mal teňe gerek diýsem, ýeňse bile gepleşýär diýip Hany ardypdyr. Onda Cüneyt Han, "Näme üçin ýöňrek gelmediň?" diýipdir. Ol, "Hudaýlygymy söýlesem, şo baýsyň bilen gatnaşykly bolanyň şekindim" diýip jogap beripdir. Onda Cüneyt Han, "Öýünden ejiri anzy diýen bolsa, iki gözümiň birim bolsa menden şoňa ýegrişik bolmaz." Onda şey diýär, 6 ýyllyk kakyň üçin baý gyýdyny sen ogluňa berer. Häzir men sen üçin bir kuza adamy sawçylygy berjek. Aýalyň hyzmatynam öýüňe ýetip ýetmäkäň üdeşýär ederim. Bu gurruna agyry çoklan pukara zordan gurrunun düşündürüpdir. Ýöne Han gurruny çagyrypmandyr. Barda toý gamyň bile bolýar. Sana täze guruljak ojagy gyýa göz bilen garamaga milt etse, men şo baýy ermemet diýernipdir. 1912-13-nji ýyllarda Hywa Hany paşa hökümetiniň kömek bermegi netijesinde türkmen obaryna gowlaryň basyp ýatyrmak üçin harby ýürüş geçirýär. Cüneyt Han bolsa türkmenler töweregini jemläp olary garşylyk görkezýär. Indi Cüneyt Han diňe türkmenler däliýsem Hywa hökümetiniň alyp barýan siýasatynyň nägili bolan özbekler, garagalpaklar, gadaklar hem aktiw gollapdyrlar. Ol halkyň bähwidini hiç bir dada çalyşmandyr. 1913-nji ýylda türkmenleriň ýaraglanan topary 15 000 ýetipdir. Türkistandan paşa Russiýadan gazyp çykarmakda Cüneyt Hanyň uly dayan sporjoklugyna käbir daşary hökümetlerim oňa düşündirler. Şoňa görä 1914-nji ýylyň başlap Cüneyt Hanyň ähli alyp baran işlerini ilki German türk, soňra bolsa ingliz türk razvedka gollaw berýär. 1916-njy ýylda Hywa Hanyň gidenetdirigi Paşa Russiýasynyň kolonial hökümi diňe türkmenleriň däliýsem özbekleriň, garagalpaklaryň we beýlik halklaryň hali degnasyny degýär. Hywa Hany ýerli halkyň namysyna degip, hatda ýetişen gyýyzlar zorluk bilen alyp öz köşküni getirmäge şeň baryp ýetdi. Şoň üçin Cüneyt Han türkmenleriň ar namysy üçin aksam ayaga galýar. Onu gollayan toparlar has köpelýär. Täbi ol her meselen akylly we adalatly çözmek başarypdyr. Cüneyt Han gerek yerine näçe gadaply bolanda bolsa, aslam dininiň we şeriatyň düzgünini dogry hem berk göredipdir. Bu meselede ol Hany şan bilen bilerekde hereket edip, Hywa Hanlygyny başarda bütün Türkistany Rus basabarjylaryndan azad etmäge ýerleşýär. Ýöne bu meselede Hywa Hany isfendiýar belli bir derejede pähkil berýärdi. Onun 70'ler ýararly özbekler, garagalpaklar häli şinni Cüneyt Hanyň kömek sorap ard edip gelýär eken. 1916-njy ýylyň ýanwaryna Hojaýylydäki özbekler ýölderiň nägiliklerini aýtmaga Hywa gelinne Sfendiýar Han olar tutsak edýär. Hojaýylynyň ýaşullary kömek sorap Cüneyt Hany ýüz tutýarlar. Olam 3000 atly nöker bilen Hywa galasynyň sebitine gelip tutsak edilenler bir gije gündäň dugamyny boşadylmasa, paýtagta girip ägerini derwdagyny çekdigini Sfendiýar Hany duýdurýar. Gepleşik netije bermäň. Cüneyt Han diýennem edýär. Sfendiýar Han bolsa tagtdan düşürýär. Emma paşa administrasiýasynyň bir işe goşulmagy bilen ol ýene-de öz tagtyna geçirilýär. Cüneyt Han bolsa onuň 60 000 manat hun alyp ýene-de ýygyny durunýar. Ýöne ýurtda halk gozularyň barha mewzulýar. Gozularyň basyp ýatyrmak üçin general Galkiniň ýolbaşçylygyna jeda berji atyrýar türkmen obarynyň içinden ot we gyrys bile geçýär. Bir gırgınçılık ilat arasında häli şinlerem Galkin ýyly diýip ýigren sürýär atlanýar.
1916-njy ýylyň gowdulugy batyryp ýatyrylandan soň Cüneyt Han Owganystana gidýär. 1917-nji ýylyň sentýabryny ol Owganystanyň ýerine duranyp gelenine ýurtda ýagdaý diýip götürüp ýapdy. Ýa-da wagtlaryň hökümet Isfendiyar Han bilen birlikde halkyň rewolýusiýon hereketine garşy aýgytly göreş alyp barýardy. Cüneyt Hanyň odalyk alyp baran ähli göreşi Rus kolonizatorlaryna we Isfendiyar Hanyň edenetlerine garşy gönükdiren bolsa, inni wagtlaryň olar bilen umumy araşyga gelip Sowet häkimiýetine garşy göreşmeli bolýar. Bu ýagdaýda Isfendiyar Han hem Cüneyt Hanyň güýjüne dayanmasa, ýugurdy ýolbaşlap dolandyryp biljek däldi. Gyýwa taýtyna başga bir han oturdy. Hakykatda 1918-nji 20-nji ýyllarda bütün Hyýwa hanlygyny Cüneyt Hanyň özi urundyr. Her beglikde öýt adamlaryň ýörüýte wekil goýýar. Ol berkarar eden tertipdigine tabyn bolmadyklary dözümli darapdyr. Bu şonuň üçin Cüneyt Hanyň ýugurdy dolandyran döwrüne ogurluk, talançylyk, günähsiz adamy öldürmek, esasy nikah bozmak ýaly türkmen sürgün mahfuz bolmadyk hadiseler bolmandyr. Şol döwri gören ýaşullaryň aýtmagyna görä, hemme zat yatan ýerine, hiç kim kişiniň zadyna bir ruhat ellegirmendir. 1918-nji ýylyň baharyna Bedirkent owasyna başlanan ilkinji elektrostansiýanyň gurulşy soňgy bilen Hanyň raýatynyň naklary aşak görüpşin etmeli eken. Ol özüniň manatlyk teňe puluny çykardýar we salgy sistemasyny girdiýär. Belbetde ýolbaşdak türkmen döwletini döretmäge bolan synyşyň alamatdyr. Hyýwa Han Isfendiyar edenetdiligi ýudurup halkyň nägilerini gazanýar. We Cüneyt Hanyň geçirýän şäherlerini päsgirçilik döretmäge ýerleşýär. Şonuň üçin 1918-nji ýylyň 30 oktýabryna o Cüneyt Hanyň görkezmesi boýunça özüniň Nurullabay köşkünde öldürilýär. Onuň ýerine Isfendiýaryň kiçi dogany Seyit Abdulla Töräni taýt çykarýar. Emma ähli häkimiýet Cüneyt Hanyň eline zemlenýär. Ol Angliýa, Türkiýe, Owganystan, Eýran, Buhara we Türkistanyň ähli künjeklerlen aragatnaş taklaýar. 1918-nji ýylyň 25-nji noýabryna Cüneyt Hanyň 4 gülle Sowet häkimiýetini agdarmak üçin eden hüjümi şowdy torýar. Ol 1919-njy ýylyň 9 aprelinde Tağti etrabyna Sowet häkimiýeti bilen paraçylykly ýaşaşmak baradaky ýalaşa gol çekýär. Gol çekişligiň ýa-ni amatly burdatdan peýdalanyp Zakaspi frontunyň ştaby front üçin 760 nökeri bermegini Cüneyt Hanyň haýyş edýär. Emma Cüneyt Han bu haýyşy kanatlandyrmak islemendir. Eger kömegi iyi berýände de köp mukdarda okýary talap edipdir. Üstesine de kömege iyi verilecek atlılara musulmanlaryň, aýratynam Uras serdaryň we Elil Hanyň garşyna ulanmaly därligini duýdurýar. Ol Elil Han bilen ýakyn aratnaşdy eken. Sowet häkimiýetiniň wekilleri bu teklibi kabul etmeýär. 1920-nji ýylyň 22-nji 23-nji ýanwaryna Bedirkentde we Gadawatda Gazyl goşun bilen bolan aýgatly töweşden soň Cüneyt Hanyň atlylary öz maşgalary bilen gumo Aksoy diýen ýere çekilýär. 1921-nji ýylyň aprelinde Han İşanyň ýol başçylygyna Owganystanyň Şeýhim Sülügüniň ýol başçylygyna bolsa Eýrandan 3000 tüpüň, 54000 ok, bir näçe kilometr başga da dürli haryatlar ýüklenen kerwin gelýär. 1924-nji ýylda Garawumda Palçykly diýen ýerde ornaşan Cüneyt Hany Owganystanyň ýene-de 270 tüýe ok däri, ýaragy başga haryatlar gelýär. Şo ýylyň ýanwaryna ol Daşhowy, Mangyt, Şabat, Gadawat, Hanka ýaly etraplary ýerýär we Hyýwa howp salýar. Emma Gazyl goşunyň jemlerini ulatyrýady, Cüneyt Hanyň toparyna güýçli darby urandan soň ol ýene-de gumo çekilmäge mejbur bolýar. Sowet häkimiýetiniň wekilleri Garawumda ornaşan Cüneyt Han bilen öz aralaşa gelmek üçin gepleşler geçirýär. Oňa gaýgysy Atabaýew, Nederbay Aýtakow dagam uly sarpa goýupdyrlar. Al komissarlar Soweti 1925-nji ýylyň 4-nji aprelinde karary bilen onuň emläginiň we garajdan hukugynyň el degirilmesizligini ikrar edýär. Cüneyt Hanyň garamagyndaki adamlar üçin 5000 hektar ýer bölüp berip, olar 3 ýyl salgytdan boşatmak we pul kömegini bermek hem gözüne tutulýar. Emma Cüneyt Han ralaşyga girmendir. Ralaşyga gelmän akylly iş edipdir. Cüneyt Hanyň mamladygyny soňky wakary görkezdi. Sebäbi gaýgysy Atabaýewiň ödem totalitar düýgüniň pidasy boldy.
1927-nji ýylda Cüneyt Hanyň Sowet häkimiýetine garşy ýylanlaryň töwereklerini alyp baran bir näse töwüş şereketleri şoňy torýar. Şondan soň 1928-nji ýylyň iýun aýynyň aýagyna Afan nökerleri bilen Eýrana geçýär. Soňra 1929-njy ýylda Owganystana göçüp, Herat vilayatynyň gowlaryny türkmenleriň arasynda mekan tutýar. We 1938-nji ýylda şo ýerde ardan çykýar. Eşeğiniň iki oğlu Älim Serdar bilen Söýür Herat şäherine ýaşaýar. Eşeğiniň uly Taýşa soň Eýrana göçüpdir we şo ýerde aradan çykypdyr. Taýşanyň 4 oğlu häzir Eýranda ýaşaýar. Cüneyt Han käbir ýagdaýlarda kim käs öte geçenine bolsa, umuman onuň alyp baran işleri adalatly we külli türkmen birikdirip, bütewi özbaşdak döwlet döretmäge edilen ýynanyş bolupdyr. Ol daşary ýurtlarda bolanady, öz ýany bilen gidenleri hordar etmändir, türkmen adyny beren tutupdyr. Hozam Şükür Han Nazar Moğollu oğlu Hozam Şükür Tejeniň 40 guýy owasyny 1792-nji ýylda dogulup, ýazyrky Babaday Han olarky 40 guýy etrabynyň köp gara owasyny 1881-nji ýylda 90 ýaşynyň içinde aradan çykýar. Ol şol obanyň Hozam Şükür gonamçylygyna jaýlanýar. Men ýörem soň. Bir ýyl içinde meniň mazarymy bilmedi ýalydyň. Eger biläýseler ýokman agtararlar. Sebäbi bu goza kelläme köp mukdarda bayrak goýlanlar diýip, ol çağalaryna, garnaşlaryna wetip edipdir. Şonuň üçin onuň mazary epesli wagt gizliň taklanyp, soň-soňlar aýan edipdir. Nazar Mollanyň oğullaryna Hozam Şükür, Fary, Begnazar diýilýär. Bularyň nebereleri Tejenine wekil wadarda ahalla ýaşaýarlar. Hozam Şükürüň oğluna Nurberdi Han, meşhur Nurberdi Hanyň atdaşy. Onuň oğluna Nurmurat Han Pisek Batyr diýilýär. Onuň 3 oğlu bolan. Olar Atajan Batyr, Anna Pisek, Daş Batyr dagydyr. Atajanyň ýyzy ýok. Anna Pisekden gully. Ondan Anna berdi, Uraz Gılıç, Recep Gılıç da öňüpdir. Daş Batyrdan Bayram, Urazmurat, Baymrat ýaly nesil galypdyr. Hozam Şükür türkmeniň teke towtamış wekil gara Maq tiretindendir. Hozam Şükürüň ýakyn garyndaşlary Hoza Ahmet, Nazar Çapyk, Göýekde purşuna gatnaşyp soňgumy göçen. Hoza berdi Jerit dagy bolup, Hoza berdiden Ballyk, Hozam Şükürüň atda kılyn, Ballykdan Gül Muhammed önen. Ahal arkasından tüýsüp, Kaka debitlerine gelip, Beýaşgalada, Hengam, Aksagala, Garajagala, Gumgala, Garahan, Torlugalada ýaşaýan tekeleriň ýagdaýy, külli tekäniň başgany Murat Han wepat bolundan 1819-njy ýyldan soň has agyrlaşýar. Şol wagtlarda büznürtlük we beýleki Eýranyň hanlyklar Beýaşgalaly tekeleriň üstüne çoluşlaryny güýçlendirip başlaýarlar. Ýetaganyň Beýaşgalanyň ýaşylygy, Goza Serdar Aman Döşüň kellesine ketip getireniň şunça müň gran fiýlagy bar edip Eýranyna zar çekdirilýär we bir topar melguny berilýär. Şo wagtlaram teke türkmenler sünni bolan üçin Hygo hanlygynyň raýatyna bolanlar. Hygo hany Ispenýar han, tekeleriň başganynyň Murat Serdaryň wepat bolanyny eşitýär. 1823-nji ýylda Agöýlü türkmenleriň arasyndan Hozam Şükür teke türkmenlerine baştonluk etmeginiň, oňa hanlyk, aksakallyk ýarlygyny berip, ony ahal teke hanlaryň arasyna berýär. Aharly bolan maslahatda Hozam Şükür Beýaşgalaly tekelere hanlyk etmek ynanylýar. Ýylaty agyr ýagdaýdan alyp çykmak üçin Saragaha göçürmek, Eýranyň raýatlary bilen hem hoşniýetli gatnaşyk saklamak maslahat berilýär. Şondan soň Hozam Şükür Beýaşgala gelip ýerli ýaşullarla maslahatlaşýar. Ol ýanyna goşulan 5 tany wekili bilen Saragasyň ýagdaýyny bilmäge diýer. Görseler büýük sargo sömürler üçin has amatly eken. Gaýrasy murgaba, günnägör guşlugy ýer oýlandygy we Şeýhi Cüneydi guşga sen ýaýylyp ýatyr. Ileride Eýran araşagy, Herat Tejen deriýasy bolup ol kinnikle barp ýetýär. Ondan günorta dagy tek bilen ýaty depe, aňryk bolsa şägerlikleriň hemde daglaryň baýyrlaryň arasy bilen Hozanyň suw we kete arkaç terket bolup gidýär. Hozam Şükürüň yol başygyny wekiller Beýaşgaladan tiz göçmek teklip edýärler. Bir ýerde galjaklaryny öz ýetýärine goýýarlar. Maslahatda ondan Beýaşgalalylar Saragaha urýarlar. Göçüp barýanlar ýolda ýuwa ýelmek, bursa kösük, şekide gurt,
Gatanyr ýyp oňmol bolýarlar. Agşam şamyny bolsa selme, ak pamyk ýaly ýumşak otlar ýerler. Eýrany taraňsyra derarlyk gaty hor düşen beýaşgalalar ýola her hiri şygyrlaýdyşýarlar. Meselem, Hozam Şükür hanymy, ýuga ýelmek nanymy, ýuga ýelmek gurasy niçik bor ahwalymy. 1824-nji ýylyň nowrundan ýola düşen sargolar 10-15 güniň içinde saragsa barýarlar. Soňra Hozam Şükürüň ýanyna 5 tany ýaşulyny alyp, Eýran saragysynyň etek galasynyň ikisine barýar. Halýagda toraşýar. Bir ýyllyk şu ekmäge buğday tohumly hemde garyplar ýer bir ýyllyk gallany kary sorýar. Bularyň ýagdaýyny görüp, olar eker ýal tohumluk buğdaýy kömek diýip, iýme üçinem gallany kardyna berýärler. Hozam Şükürüň dile warlykdan, uğur tapyzylykdan, pekim paýgazlykdan, her hili siýasat, sypaýlykdan baş çykarşyny gören halk oňa barhafynyşýar. Geçen zamanlardaky hywa arşa gitsek mekak ýa-da tejenine ýazlyk buğday ekmek mekak diýen atalar sözüni ýatlap, laýganlar ýazlyk gallan köpek gelýär. Olam 2 ýarym aýdan bişip gatyl berýär. Eýranlaryň kömegi bilen tekeler çörek bolşugyny ýetýärler. Türkmenler olar bilen mallaryny däne we beýlek gerek zatlaryna çarşýarlar. Şeýdem halkyň gerdeninden açlyk, horluk hop soýulýar. Goňşulary bilen has aslaşyklyk atnaşykda bolan tekeleriň hal ýagdaýy barka goglaşýar. Barazatly Hozam Şükür ýaşullarla maslahatlaşýar. Olar belli küllük karary gelýärler. Saragys hanlygyna derwaýs bolan nöker goşuny döredýärler. Ol baba 10 megi ogly Garoglun hanyň serkerdeligindäki annuly Ýaglynyň ogly Oraz Ýagly. Hazgaplan Aýmet ogly Nazarbatyr, Kelhan Kepeli ýaly serdarlaryň Mehmet Weli Kemine ýaly ylymly alimlaryň kömegi bilen öz garamagyny naqs salpaýaklaryny kese ýerden gelen ogly jümürleri puta tutup, olaryň ellerinden mallaryny, zatlaryny alyp hak eýleni goşurýar. Ogurlary bolsa berk jazalandyrýar. Eýran hanlary we raýatlary Hozam Şükürüň aksakkallyk eden döwründe, onuň paragatçylyk uğruna tutan ýerli iş alyp barşyndan hoşal bolýarlar. Maşat han öz vilayatynyň mar tarapynyň berk galaly ýaly paragat bolanyny begenip, soň gelsinlerine daim şu ata erejeti gatwy diýip begenýär. Taragysy tekeler 3-4 ýylda guruplanýarlar. Ulu bazar jaýyny gurýarlar. Hepde bir gezek Eýran Saragys bazaryna bazarlaýarlar. Emma beýaşgalallaryň hemmesiniň Saragysa göçmän. Şo ýerde galyp, soň-soňlar kowçum bolup Tejen derýasynyň boýlaryna, aýaklaryna, ahal arkasyna tarap süýşenliklerini, şol zamanna mar türkmenleriniňdi. Hywa hanyna garaşly bir beglik bolanyň bellidir. Saragysy baran tekeler barha baýlaşýarlar. Her bir kowmyň 30-40 sürüde gory bolup, olary han soponly ulak öýerlerdi. Tejen derýasynyň ýokardyna, pul hatyryň töwereklerini, ondan aňyrrakda pissi tokoýlaryny, agar şakmakly adam ölen pynhan, burkozgyrlan, zülpükar, hatda ýeroýlyn tebitlerini, şeýle hem ýoletyn we mar şargolar bilen çygyrdaş bolup bakýarar. Düme arpa buğday ekýärler. Hozam Şükür tiretinçilik, güýençilik, halyçylyk, keçiçilik, keşteçilik ýaly gol hünärlerini, tebipçiligi, gylys hyrly ýasaýan demir ustaçylygyny, dergärçiligi, eýer esbaplary, şaýtepleri, öýgü at esbaplaryny, awzallar ýasamak ýaly hünärmençiligi ünsürip gösteripdir. Ol hemişe her kimdeki hünär ýokdur, düşmanyna heder ýokdur diýip magtumulyň tetirlerini tekrarlar eken. Hünäriň ýaragyň bolmasa, düşmanyň hiç şeýle garagyň bolmajakdygyny düşünür eken. Şol ýerde aýdym saat has ýetipdir. Aýal bagşy, weýran bagşy, ezber bagşy ýaly satlar, molene pes dowan, törahun ýar zehinler dogulupdyr. Gaşaň başyndan tä aýagyna çenni köp mihmanly toýlar tutulupdyr. Olaryň her 3 güne çekipdir. Toy nobatyny bolsa, hanyň ýaşullary hasap alyp öňünden belläpdirler. Hozam Şükür zamanyna uly medreseler bolmasady, Kemine şahyr ýaly ogluny okudýanlar, muhtaser okanlar, hafiz çykan mollar bolupdyr. Üstün urugu boljak bolsaň, almyhym sürmellip, Hozam Şükür bu mesele aýratyn ündü çekýär. Eýran Owganistan ýurtlaryna Karaş atly halipasy bolan Gijen Garak tire ýaly okumuşlaram bir ýere gelýär. Oku işleri o ýola goýulýar.
Emma soňky wagtda Tejen derýasynyň gaýra tarapyna, guguru köwün gapdallaryna tüm ýaly öý galyp, agaç bilen üstüni basyryp zaý edinip, gijen 40 dagy ters okuw başlaýarlar. Esasym gollum gijen bolan. Soň Eýrandan, Owganistandan, Hindistandan ha sowatly mollary da getirilýär. Şeýlelikde olar gijelerine obury aralaşyp, gelinler zadylamak ýaly gabat işleri ýudurýarlar. Bir yaramalyk ýösken soň, garry sırlydaky atazyk mollaryň kömegi bilen olaryň bir topar tutulýar. Emma gijenna gaçyp tapýar. Eli düşenleri öldürilýär. Bir ýagdaý Hozam Şükür hany ýetdiler. Ol ay näçekdi. Bolja iş bolupdyr diýip hiç ýer tutary tap bilmeýär. Kut şu wakadan soň Hozam Şükürü halk arasynda gahar gada bartdyar. Hozam Şükürü ýaşuly körlük etdi. Eýranyň o gaýry ýurtlaryň terdokan zadygoý mollalaryny getirip, olara ynanny, halkyny maskaraçylykda galdyrdy diýip tolgunuş başlaýarlar. Ýogsa şol terdokanlar ýurda getiren gijen 40 daga ahyryn. Şonlukda 100 ýagşy işi bir ýaman iş ýykar diýilýär ýaly. Biregine 30 ýyldan gowrak ýaşullyk eden Baratly Hozam Şükür 1853-nji ýylda garry sırlary uly ilm agdamy Ketkuda atazyk mollarynyň ýaşullygyny sarysy bolan uly mejlis maslahatda sargolaryň ar namasyna degileni sebäpli halnykdan aýrylýar. Birine ahallaky gumdaky, Tejen uğrundaky sarysdaky külli tekeleriň atlar ile adam ratnaşýar. Hozam Şükürüň soňky ýyllardaky baş terdary hem orun tutury. Öz ýegeni, öwüldürdi batyryň ogly Gowşut hanlygy götürilýär. Hozam Şükür bolsa baş geňeşler aksakar edip galdyrylýar. Hozam Şükürüň aýyrlygyny eşiten Eýran hanlyklary tekeliň üstüne alaman edip olary dagytma maslahatlaşýarlar. Gowştan boldy. Gassagly maslahat çagyryp, zanpena üçin bir gala salynmak gerekdigini aýdýar. Onu makullaýarlar, emma Hozam Şükür aksakkal bilen garşy bolýar. Gala gerekdir. Galamyzyň bir gapdaly Eýran, beýle gapdaly Owganistan, ýene bir gapdaly Buhara we Xiwa hanlygydyr diýär. Gowştan boldy. Eýran hanlarynyň owalky lewizleriniň däninliklerini, olaryň aramaçylyk etjekliklerini aýdýar. Ondan kiçirek gala ýeri tutulup, salynıp başlanýar. 1854-nji ýylda gala gurmak işini jehd tutup, tiz ýetişdirmegi niýet edýärler. Gala salmak meselesinde Hozam Şükür öz ýegeni Gowştandan we beýleki ýaşullardan öýkelep, özüne gulak atan kogumlary ýagny 30 gole hozurlyk bilen 1854-nji ýylda Tejen tarapy göçüp gaýdýar. Ertede bu habar eşitten destene Gowştan, molly şanlary jemläp, olaň ýanlaryna öz atlyny ökürlerini adam goşup, göçüň ýerinden ýetin, tögürlädiňde ýydaryn alyp gaýdyň. Men haýyşmam aýdyň, emma gedimlik etmäň, tekep beýlikli sözler aýtmaň, göwnlerini degmäň diýip tapşyrýar. Tögürläçiler ertede günortanlar häzirki Zozukly stansiýasynyň Günmatar tarapyna olaň ýerinden ýetdi. Göçüň ýany bilen barýan ýaragly adamlar tögürläçilere göçüň ýanyna barmaň diýip adamlygy ýerýärler. Tögürläçilerin arasynda guwat, ýerik atly adam, gara oglun 15-ini tanap, onuň bilen oglun öýüşli, öz ara düşmançylygy bolan üçin onu atdyar. Emma tögürläçiler bir ýagdaý görüp, guwat ýerigiň elinden tüpeňini alyp, oňa käýýäp, soňra şäheri görjekliklerini duýdurýarlar. Gara oglun han şo ýerde ölýär. Onu Zozukly stansiýasynyň Günmatar tarapyna zaýlap, daşyna garym haýat belgilerini diýerler. Bularyň tögürlälerini alyp göçüň köpüsi gaýdýar. Emma Hozam Şükür 3-4 huzurlygyň göç düýesine gidip Tejen tarapy gidýär. Ol tokoy jengellige öwürlen bir wagtky anyny ýaglynyň, uraz ýaglynyň kakady köne galasyna barýar. Günlügüne dymdyrsylyk, emma gijetine şagal möjeklerin, gaplanlaryň seslerinin zendire turýan bu galada Hozam Şükürüň başgalalary ulak gijeler ýatman, bedre tüňürlerini şakyrdadyşyp, daňlaryny zordan atyrypdyrlar. Ulak gijeler aglaşyp çykypdyrlar. Şonda Hozam Şükür ýeri. Meňim elimden erkegiň owsaryny silki balagady. Ýerine gidäýenlerine näme bolardy? Menem dolanyp barardım da diýip, ýalňyşyna düşünüp gözünden ýaş dökýär. Soňra olar ýola düşüp Tejeniň aýagyna, mamurda oturan sar bolan kabarýar. Çağlaryny goýup 4 ýaşar buğursa menip Xiwa rawany bolýar. Ol onu kunna Xiwa hany Mädemin hanyň kaýatdyar. Olar odal agoýly türkmenläriniň arasynda galar, bäsleşlik edişip, işleşen soňlar bir-birlerini derä tanýarlar.
Hocam şükür Gowuştan'ın gala meselesine näradylygyny aýdyp ötürek käýinýär. Bu bolsa odurlan ırsarap ýören hyýu hany mädemine uly tutark bolýar. Onun goşun çekip bärik ýürüş etseginden bir habar hocam şükür. Kejen aýagyna gelip mamurda 3 buruşda 40 güýde ýaşa berýär. Ol mädeminiň ýürüşini eşitip, ony mara gelenine gabatlap töwürlä barýar. Emma netije bermeýär. Hocam şükürüň neberelerinden Pisek Nurumrat Batyrdagy mädeminiň garşysyna töwüşýärler. 1855-nji ýylda Hyýu hany mädeminiň goşuny ýeňilýär, şol uruşda mädemin öldürilýär. Soňra Gowuştanyň başçylygyna Saragystan mara göçülýär. 1858-nji ýyl. Mazaly ornaşan soňlar bolsa, sarpaly adamlardan ibaret töwürlä sırryň tagallasy bilen hocam şükür tejenden mara 1862-nji ýylda göçürilip getirilýär. Ol wekil wazarda garnaşlarynyň arasyna öz islew boýunça ýurt tutunýar. Gowuştan nagy mädeminiň soluşyna hocam şükürüň günäsiniň ýokdugyny, onuň bary bir tekerleriň üstüne ýürüş etsekdigini, biýagda ýahut mädeminiň özüniň mesliginiň, azgynlygynyň sebäpkärdigini halka giňden düşünýärler. Hem de hocam şükürü ýönkü wezipesinde ak sakkallykda galdyrýarlar. Gowuşut ömrüniň ahyryna çenni hocam şükürüň maslahatyny diňläp, oňa uly hormat goýýar. 1878-nji ýylyň ahyrragyny Gowuştan öldürilenden soň goza ýaşly hocam şükür ýene de tezene göçüp gelýär. Bir wagtky daýaw, buğday renk, at gözlü, ýiti gözlü, agras, uly ýün boýly, syratly, her bir sözi aýgyt söýgütli, paýhatly hocam şükürüň ýer süňk başlary örän iýinşelip, küýkürip, gaty garrap, 90 ýaşynyň içinde wepat bolýar. Hocam şükür baradaky esasy maglumatlar tejenni meşhur kıssasy Tuğhan Merdi, Anny Urban oglunyň ýazylyp alındy. Hazım Muhammed Han. Hazım Muhammed Han, Hazım Han. 1520-nji ýylda häzirki Könürgünç etrabyny ýeniden bolýar. Ol ary kesmeler bilen 1558-nji, 1602-nji ýyllarda Harýerimde hanlyk edýär. İngiliz siýasatçysy Jenkinson ony türkmenleriň padşahy diýip atlandyrypdyr. Hazım Muhammed Han ilki wezirde döwketenine 1565-nji ýylda Ali Sultan ölenden soň örgenişde, könürgenişde ýurdu dolandyrýar. Ol 1592-nji ýylda Nusoy we durny basyp alýar. Ýöne köp wagt geçmänkä Buhara hany Abdullah II 1588-nji 1597-nji ýyllarda hanlyk eden Harýerime we Horasany ýürüş edýär. Şeýletde Hazym Muhammed Han Eýrana gaçmagy mejbur bolýar. 1595-nji ýylda ol Şah Abbasyň huduryna barýar. Şah Abbasyň Horasany eden ýürüşinden peýdalanyp, Harýerimi gaýdyp almaň hyýalyna düşýär. Oğulları Arap Muhammedi we Muhammed Guluny alyp türkmenleriň arasyna gelýär. Olara Kürennagyň tekelerinden we ýomutlaryndan 50-60 adam, uuz boýun ärsar türkmenlerinden 600 adam goşulýar. Hazym Muhammed Han şolary daýanyp Buharalylary Harýerimden goýup çykarýar. Ol bir ýerde ulak saklanyp bilmändir. Sebäbi Harýerimi basyp alanlaryndan soň türkmenleriň tas hemmesi diýen ýaly ýylaryna gaýdýarlar. Biýagda duýan Abdullah Han Hazym Muhammed Hanyň dowanynyň ogly Baby Sultany öldürýär. Hazym Muhammed Han ogly Arap Muhammed bilen Eýrana gaçýar. Onuň ikinji ogly Muhammed Ulu bolsa, ilki Mangytlaryň, soňra Uruslaryň arasyna barýar we Boris Godunowyň Krim tatarlaryň üstünden ýürüşine gatnaşýar. Hazym Muhammed Han diňe Abdullah Han onuň ogly ölenden soň 1598-nji ýylda Harýerimde amakly ornaşýar. Ol 1602-nji ýylda ardan çykýar. Şondan soň Harýerimi onuň ogly Arap Muhammed durunda urýar. Güljemal Han. Ahalyň hem martekeleriň hany bolan Nurberdi Hanyň ikinji aýaly Güljemal Han. Takmiran 1836-njy ýylda tejenne dowulyp, 1925-nji ýylda hem marada aradan çykypdyr. Onuň tireti teke, Towtomuş, Amanşa, Gapan, Oğanbegi, Sokuy. 1880-nji ýylyň aprel aýynda Nurberdi Han aradan çykandan soň, Mara türkmenleriň arasyna onuň täsiri öňküden güýçlenýär. Ol ozalky türkmen hanlarynyň köpsünün tapawutlukdy. Russiýa söwüşsiz birikmegi tarapdary bolupdyr. Bu meselede Göýektepe garasynyň syýndyrylmagynyň hem aýgytly täsirden bolmagy mümkin. Güljemal Han 1891-nji ýylyň ýaz aýlarynda Rus administrasiýasynyň Aşgabatda wekili bilen hatarşyp başlaýar.
Ol mar türkmenleriniň Russiýa birikdirilmegi barady. 1884-nji ýylyň 7-nji ýanwaryna ýörüte şagylan maslahaty geňeşi taýýarlamagy we onu geçirmäge gatnaşýar. Şeýle hem ol mar etraplarynyň Russiýa meýretine goşulmagy babatda tagallaban edipdir. Emma munyň öz hakyky meýretinlik däldi. Hiç bir halk adatlygyny, erkinligini ýöýütlegi bilen meýretin başga bir halka bagyşlamaýar. Ören agyr hem netijesi gan döküşikliginiň ýöňüni almak üçin paýgastlyk bilen tapylan ýeketek çykylgady. Munyň şeýle boljakdygyna şo wagtky halkyň ýöňe çykaran adamlary Göktepe sýndyrlynyň soň asyp göýdiripdirler. Ýazyjy Nargyl Sojegelliýewiň Göktepe galasy Aşgabat 1991-nji ýyl adly kitabyna. Soňra 1884-nji ýylda marda bolan geňeşiň netijesi hem 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna Göktepede çözülüpdi diýmegi ýokarda aýdylan pikirleriň hakykatlygyna şaýatlyk edýär. Şonuň üçin bir de hakyky meýletinlik barada gurrun bolup bilmez. Şeýlelikde paşa goşunlary Maryny känmir pida çekmeden basyp alýar. Şonu nazarda tutup, paşa hökümeti Güljemal Hana hemde onuň ýakyn garyndaşlaryna gymmat bahaly syýraglar berýär. Şeýle hem Güljemal Hanyň özüne 2000 manat mesförüne ömürlük pensiýa berilýär. Onuň oğlu Ýusup Hana bolsa, milisiýanyň kapitany diýen harby gat berilýär. Munyň özi paşa hökümetiniň Türkmen han beglerini öz tarapyna çekmäge olary hemişe öz gysymyny saklamagy gönükdirlen siýasatydy. Güljemal Han Türkmenistanyň taryhyna giren sır-sırmyk hem köp taraply şahsiýet taraplanýar. Güljemal Hanyň şahsiýeti gelecekde taryhçy alimler tarapyndan täzesi, dogrusul öwrenilmeli möhüm meseleleriň biridir. Gulbatyr Serdar. Belli Türkmen serdarlarynyň biri Gulbatyr Gadam Pärwan ogly. 1820-nji ýyllaryň ortalaryna Göktepe etrabynyň Kelezar obasyna dünýäge inip, 1905-6-njy ýyllarda ardan çykypdyr. Tireti teke, Togtomuş, Beg, Amanşa, Gowky, Zereng Terzin. Ol halk arasynda özüniň gaýdysızlygy, merdanalygy bilen meşhur bolupdyr. Geçen asyryň 50-nji 70-nji ýyllaryna bolup geçen bir näçe söwüşlere gatnaşyp aýratyn batyrlyk görkezýär. Ol dykma serdaryň iň ýytbarly, edermen serkerdesi bolan Gulbatyr Serdar 19-njy asyryň 70-nji ýyllarynyň aýaklaryna Rus goşunlarynyň ahali güýçlerini basyp almak üçin eden hüjümlerine garşy gönükdirilen agyr söwüşleri. Şo sanna Göktepe galasynyň 80-81-nji ýyllardaky gahramaçlykly goruluşyna hem işeňi gatnaşyp ene topragyň adatly urunyna erkimen töweşipdir. Göktepe galasy zalymlyk gürüýran edilip, ahal etraplary basyp alynandan soň, paşa häkimetleri Türkmen taýpalarynyň arasyndan özüni daýanyş edinmek üçin yerli han begleriň belli wekillerini her hili ýollar bilen öz tarapyna çekmäge başlaýarlar. Şeýle tanýmaly adamlaryň biri Gulbatyr Serdar 1881-nji ýylyň tomurunda Türkmen delegasiýasynyň gataryna Russiýa aýlanyp gelýär. Ol şo gedek Peterburgda Rus paşasy Aleksandr 3-njiň kabul edişigine bolup, praporşyk harby çynyny, hala serpaýa we uly altyn medalamy nasip bolýar. Şondan soň Gulbatyr Serdar galyn ömrüni Zakaspydaky Rus häkimetlerine gulluk edýär. Ol 1890-njy ýylda Durun pristawynyň kömekçisi edilip bellenýär. Ştabs kapitan şeýini berilýär. Gulbatyr Serdar käriler baradaky jedelli işlere seredýän ýörüte suwdyň, Aşgabatda her ýyly iki ýedek mejlis geçirýän halk sudiýalarynyň adatdan naşar gurultaýynyň şeýlerini heýlenýär. 1880-81-nji ýyllaryň Göktepe göçünde Gulbatyr Serdaryň özi diýerganyna bolsa, onuň şagylary şo sanna Ýetgur atly ýeki ogly, aýaly bu aýylgan jeňiň pidasy bolupdyr. Diňe iň kisigi diýer galypdyr. Gulbatyr Serdar şo ýeki gaýdany hem töhmetçi näketleriň yalan ýaşyryk gepine arlanyp öldürýär. Soň eden işiniň gaty gabahat, näk işdigine göz ýetirip, bütün ömrüni ýökünüp gynanyp gelipdir. Şol gyýdy tez-tezden düýşüne girip kaka, men päkdirin.
sen nähäk iş etdiň diýip onu beýinzer gidereken. Gulbatyr serdar ömrüniň ahyrlaryna şeden günäsinden saplanmak üçin uly sadaka berýär. Käbä ziyaret edip gelýär. Onuň häzirki nesilleri soňkaryn aýalyny gaýdýar. Gowşuthan 1823-nji ýylda belli türkmen serkerdesi Öwüzdürdi Batyryň maşgalasyna dünýä ýenýär. Öwüzdürdi Batyryň 5 ogly bolup, olaň iň ulusy Gowşut, iň kiçigi Hojagul hanlar. Gowşuthanyň prezidentleri Baba han, Bayramaly han, Nowat han, Hüzrep han, Hally han, Sary han, Düdü gyýy. Hojagul hanyň ogullary Pena, Ural Muhammed Arsyn, ata, Penanyň ogullary Aşyr, Durdy, Ağa. Gowşuthanyň uly Baba hanyň Täshan, Sapar, Bayramalyň Eýýub, onuň Annamrat, Durdumrat, Nurumrat, Hüzrep hanyň Behram, Enwer, Anna Durdy, Nowat hanyň Dost Mehmet, onuň Han Durdy, onuň ata, Hally hanyň Atahan, onuň Nepes Bayry, Oral ýönýär. Gowşutyň uly Baba han soň-soňlar polkovnik şeýini alypdyr. Umman Gowşuthanyň nebereleri häzir ahalla marady, Türkmenistanyň beýlek ýerlerinde ýaşap ýörler. Gowşuthanlaryň tiresi teke towtamış, beg gökçü, ýary gökçü, çomolok çüri. Gowşuthan tegelekden ak ýüzlü, ortadan ýokarrak boýry eginlik, dolmuş gugurly. Goýun gözli, giň maňlyly, gaşdygyrak, hüňk başy ýeri, ören akylly paýgasly, demir bedenli, ýolbars ýürekli, towşan tüýlü, tiz behim, her bap hem çykymly adam bolupdyr. 18-nji asyryň başlaryna ahal arkajynyň sargolarynyň mal garalarynyň köpelmegi, öýerleriň ýetmezligi, ýyllaryň gurok gelmegi ýaly sebäpleri görä, teke türkmenläriniň bir bölegi kem-kemden kaky depden süýşýär. O yerlerde İran'ın tarançlarının soluşları yararlı rahatlık bulmardan. Olar häzirki Gowşut obosynyň 25 kilometrine goly demir gazyny göçüp barýarlar. O yerde 5 topora bölünüşip 5 tany gala, Hengam, Akçy, Garajy, Garahan, Torly, Gumgala ýaly galalar salýarlar. Olara 5 gala ýa-da 5 gala zaman dip at berýärler. Galalaryň 5-tine de bir ýerden suw çekýärler. Beş galadak tekelerin üstüne İranlı Almançylar her içinde solup, olaryň suwlaryny kesip durupdyrlar. Olara ýynjylyk bermändirler. Ahally aksakkallaryň öket gudararyň maslahaty bilen Hojam Şükür 1823-nji 25-nji ýyllarda olary 5 galadan saragsa öçürýär. Ilki tire gala terdary bolan Gowşut, soňra Hojam Şüküriň baş terdary bolýar. 1853-nji ýylda bolsa Hojam Şüküriň ýerine Gowşut hany götürilýär. Gowşuthan İranyň howpunyň güýçlenmegi sebäpli saragsa gala saldyryp başlaýar. Emma Hojam Şükür ýaşuly gala salmagyna garşy bolýar. Götür yer almandyň. Gowşutdan gonuň wekillerini öýkelep, tezen aýagyna 3 buruş diýen ýere gidýär. Soňra ol hywa baryp hany ýagdaýar. Öňkü 4-5 gidekki soňşundan armanyny Mädemin han artarap goşun çekip saragsa gaýdýar. Gaýtmadyň öň tirasyna könrügünüşde medresede sapak berip ýören Gurbanazar Molla ogly Agişany çagyryp, oňa saragys tekelerini gyrjakdygyny aýdan Agişan hiç bir häkim öz raýatynyň üstüne goşun çekýän nädir? Ola siziň ata babalaryňyz bilenem sünni bolanyňyz üçin raýatlyk saklap, garawymyň goraýjylary galkyny bolupdyrlar. Sizi garşydaky uly düşmanlarymyz bolan İran şahlaryny gora saklapdyrlar. Ýene edem şeýle. Sizi päliňizden el götürin. Eger günäkärler bar bolsa olary jazalandyryň, temmi beriň ýöne öz raýat, ýyl halkyň üstüne goşun çekip jazalandyrmaň. Bu gabahat bolar. Bet päliňizden el çekin diýe. Agişany özüniň sypaýlary bilen maslahatlaşyp 3 kelek töwülle edip, garawymdan tezen aýagyndan getirdişi. Onuň öz döwrüniň iň uly ilm ustadydygy hemde özle öňçe könrügünüşde gadymy harýerinde. Medrese sapak berýänligi, aram-aram özüniň onuň sapak alyp durýanlygy ýadyna düşdi.
gahar gadabyna bäs gelip bilmedik kan ýok dagsyr. Eger helereti pelwan babam menden bolsa, bu perden elçek benni yer. Emma agişan soğukkanlyk bilen han pelwan babam ama bolsa badyr görün. Hasasyn tırkylladyp, şepegini şarkylladyp, hafim şyhyma onun galmasa gerek. Beýleketden tümmeklerimizem halamaz. Şaýatan gerçeklerim, ýugulýarlarym. Ataňy da unutma görüň diýip. Gadymy 360 ýugulýa we Burkut baba gonum suruny nazarına ýylyar. Gadaby skerine urunmaýa demin. Halamasar goý halamasynlar. Şoraň barsam, gadalamamam. Kermenede Sultan baba adyny alyp ulu ziyaretkana ýugurlan hasym tekede. Olar hasym şyhy şeýle gerekenler. Diýe boyun ulu baba ýugulýasyny de sizden diýenne. Aýşan ellerini daldaladyp han goý. Munyň Hudaýdan daş düşmekdir diýe. Emma gahar gadab akyl gözüni köreden hanyň sezi öňküden beter batlanyp, "Hawa, ahu nişan. Barsa sizden. Hudaýym sizden bolsun" diýende, Aýşan onuň soňky sözlerini eşitmejek bolup, ellerini gulaklaryna ýetirip, kıblasyny bakýady, "Inşallah, barsy bizdendir" diýip, sena sanap başlaýar. Öz ustady, muwallym bilen tersleşen han tizden goşun jemleýär. Azyk suwluklaryny kerwende ýükläp, Saras tarapyna urmak surunny. Ýagny bir aý wagt geçen soň, ýene-de köýrü görüşden Aýşany çagyryp oňa "Tagdir bir gelýän şäksi gyýwa tagtynyň köşküniň ýanyna bolun" diýip tapşyrýar. Ol gadaply garaýş bilen "Han, henidim bola ýaman pärnetiňizden gaýdyň. Gara ýeriň özüňde de salýan dawatyny unutmaň. Onsuzam biziň ömrümiz öýle ikinniň aýrylyk ýalgysy. Biýüne berneleriň şirin zanyny azyl okunyň almagyna sebäpkär bolmaň" diýer. Emma işi ahmardan dogry gedemhan, bir gelýän şäksi şu köşkde bolun diýer. Aýşan "Inşallah, siz geleningizde bizim bolarsyz" diýer. 65-66 ýaşlarynda Aýşanyň o ýerden gaýdyp, bütün garowumda halklara, mari tejen, ahal ýaşullaryny, musulmanlar, Hudaý bizdendir. Beýleňizi bir kuşa görüň diýip, hanyň maksadyny düşündirmegi, agzy birligi ünlemegi, bu hanyň çeýnejek şöpüniň adalynyny hakda wagt geçirmegi, Nurberdi hana, Gowuşt hana we beýleki gala hanlaryna habar bermegi netijesinde Saragysda söwüşe bir taýýarlyk görülýär. Şunlukda ähli sargularyň ahal we Saragys tekeleriniň güýçlerini jemlemeklerini, duşmana garşy aksam taýýarlyk görmekde Gurbanynazyr Molla ogly Aýşanyň Ak Mehmet hyzmat uludur. Mädemin hanyň goşuny bir aý töwre ýürep, Mara Murgabyň kenaryna baryp düşýär. Han ýerli ilaty, eger şu giýje gurbaglaryň ýekejede gurrullasady, 7 ýaşdan 70 ýaş şenni erkek göbek gulluňa gyrjak diýe. Odra düşün, halk şahar tarapy bosup başlaýar. Emma hanyň atlylary olara goýýarmýar. Goşluk günörte urunyna garralar, aýaly tatlary aglyşyp başlaýarlar. Emma garry bir koda atly ýaşuly sargosapyn, adamlar hapa bolmaň. Azallan başga zadyň şähereti adamdady berilendir, bir lazy bolar diýe. Soňra ol hanyň goşuny şüýün soýulan ýüzlerçe dogorun içegelerini ýygyna diýe. Arasala diýe, olary şişirip iki tarapyny dugdurýar. Soňra şol içegeleri derýanyň kenarlaryna gamyş gazarlaryň düýüplerinden suwa tarap sallaşdyrýar. Arasyna keseligini de hatarlap goýýarlar. Gözler ikini wagt goýulýar. Garraga adamlar haýda görüň. Indi içegeler arasalaman şo duruşuna goýuşduruň diýen. Şo giýje suwun akymynyň täsirini düşün, içegeleriň hereketlerini gören gurbaglar ýylany döýdüp janklaryny çykarmandyr. Ertir ir turandan han gaharlanyp, "Bulary bir şeytan, hannas, iblis. Azadyl ahyryň. Gurbaglar nädip lal etdiler" diýip gaýgyran. Soňra han ýürüýüşini dowam etdirip, mary bilen tejin arasyndan baryp, Saragyň ikin şygyryna girýär. Ondan soň ol Gowuştanyň garasynyň günne gorragyny aýlanyp, Guşluk tarapyna geçýär. Tejen derýasynyň gaýry ýakasyna we Ulu Babanyň düýe boyun ýugulýasynyň gaýry gabadynaky ýagly depäniň üstünde öz ýüpek şadyryny
tuğunu gurup goşunlaryň daşyna ýynap bir gün diň almakçy bolýar. Hygo hany mara gelenne. Goşutanyň tögülläşleri kabul edilmän ýyna gaýtardan soň, goşutkan taýýarlyk hasla güýçlendirýär. Ýerneçige murda olar saragsa gelennedi. Nurberdi hanyň göbeýleki sypaýlaryň haýyşy maslahaty datyny. Goşutkan täş terdaryň başdanlygyny 9 adamy tögülläşi berýär. Olar baryp, "Hanaga, sen bir de garşy uruş etme. Bir häli-hädirim senin raýatyňy bulup gelýär. Siz ýaryn ýaşyryk sözlere ynanmaň. Raýatyňyzdan beýle horlamaň" diýip 2-3 tapar hana ara tögülle diýerler. Emma bulan aýdan diňlemek islemedik han. Eşdim wekiller. Hanyňyza ýaşyrlygyňyza barňda aýdyň. Ertir ýer bile gün dogan wagtynda men goşunym siziň üstüňize galaňyz solar. Ne tüýsli şäheräňiz boldy haýır etmäňdi görüberiň diýer. Mädeminiň goşuny diýen wagtynda Gowşut hanyň galasynyň guşluk we demirgak taraplaryndan 2 bölüm solýarlar. Emma Gowşut hanyň nökerleri howlukman. Olary gala goly getirip atşy uruşýarlar. Hygo goşunlary muny görüp gaýra çekilýärler. Tekeleriň atly hem piyada goşuny şo gün öýleden soň guşluk tarapdan gelen Hygo goşunynyň üstüne şolup galaşly hem tüpeňli uruşa girişýärler. Şonda duşman köp ziyan çekýär. Olaň bir näse ýetir alynýar. Şonlukda Hygo hanyň goşuny derbi dagyn edilýär. Şol günüň ahyrynda garşydaş taraplaryň ikisi de öz tuğlarynyň berkitmeleriň töweregini ýygnışýarlar. Emma tekelerin goşunynyň bir bölegi Hygo goşunynyň daşynyň aýlanyp, şo gize olaryň 40-50 sany ýüklü erkeklerini, kerwenini diýekeşi bilen orjalap, öz şadyrlygyny alyp gidýärler. Şol gün güýçli ýerli howanyň bolmagy da ýerli goşun üçin amatly bolýar. Çünki duşmanlar tozanyny ýeliň içi bilen edilen soluşlaryň haýyr tarapdanlygyny bilmäge de maýtapmandyr. Ikinji güni daňda anlar. Gowşut hanyň galasynyň töwereginde Hywanyň piyada goşunlary. Onun ýerinden bolsa atly goşunlary arkalaşyp durýarlar. Şol wagt Gowşut han Hacı Gaplan Aýmet oglunyň hemde Salar Keyik Nagym oglunyň ýol başçylygyndaky atly goşunlaryň bir bölegini duşmanyň piyada goşunynyň arkasyndaky atly goşuna garşy galaşly uruşa gaýdysızlyk bilen girişmek buýrup berýär. Tekelerin goşuny ýyldyrym ýaly süýnüp duşmanyň üstüne gapyrlykda basýar. Ejizläp ýan berip başdan Hygo goşuny ganlaryny sarkdyryp tuğlaryna tarap çekilýärler. Olar soluşdan görünmek üçin penalrak ýerlerde durýarlar. Şol güni gülertanlar. Hygo goşunyna ýene de kömekçi goşunlar ýeriň pessi bilen gelip öz goşunlaryny zordan gabagdan çykaryp alyp gidýärler. Şol gün söwüşden soň Mädemin han öz atly goşunlarynyň tekelerinkiden has pessigini we okuyupsyzlygyny göz ýetirýär. Uruş enseme günläp dowam edýär. Ýazyň elkin çykaratly ýelli gününi gaýdysızlyk bilen alınıp baran söwüş has saýlgyn bolýar. Şonda tekeler şolma uruşa girýärler. Çar tarapdan şol teke ya Allah diýip atly hem piyadalar galas oýnadyp naýda tanjyp tüpeň atyşyp her hili söwüşün ýerlerini ýerlikli oluyorlar. Bularyň şeýle gahrymançylykly söwüşde netijesinde Hygo hanyň goşuny ýeňilip ýeliň uğruna gaçyp başlaýarlar. Olaryň bir näse topar uruşup yaralaryny taşlap, gollaryny galdyryp durýar. Ensemesi bolsa yaragyny taşlap çökedişip oturýar. Tekelerin sarasynyň nökerleriniň bir topary Hygo goşunynyň 3-4 çakyrymdaky tuğuny tarap gaçanlaryň ýerine ýetip çap barşlaryna Mädemin hanyň şadyryny baranlaryndan duýman galýarlar. Mädemin han bolsa goşunynyň şeýle ýagdaýda düşenden bir habardy. Ol ýagry kişmişli parawdan doýup sadranç, küç toýnap, humarly başyny galdyrman ýeňşe garaşýardy. Anyň tuğuna baran sarasyn ýigitler şo ýerde orta boýly gara ýagdyrak, hyýrsyz adama gözleri düşüp derre oňa galyş talyp öldürýärler. Onuň Mädeminini soňra bilip galýarlar. Gowşut Nurberdi handagy bir näse ýaşullar sypaýlar bilen Mädeminiň tuğuna gelip görseler, ol öldürilipdir. Onuň öldürilmegine gaty gynanyp hem gaharlaryny gowuşdan. Siz hanyň paçşaň düdügini bilmeýän bir topar nadanlar muny kim öldürdi diýip her kiýitlere käý ýapdyr.
tuğun yanına çadırlar ayrılıp görseler, 15-20 tane gözü yok. Yani tağıt yaşulları çadırların içinde yorgun çöklerin astına korkularına gizlenip yatan ekenler. Bir topar emellerleri olsa murtlarına toz koyalı, gözlerini sağanak gär edip, hoğutların, halıkların aşağına kellelerini tokup, haklaşıp yatıptırlar. Oğuşutkan şu yerde öz nökerlerinin hem de özbek yaşıl bilgilerinin häzirin özünden başlap etmeli işler hakkında dik duran yerine yaşullarla gıssagara maslahat çağırıyor. Sonra şeyle karar geliniyor. Birinci, şuun Hywo hanının goşunu yeňildi. Mädemin han öllü. Saragata getirilen goşun tülsatları Oğuşut hanyň döwletine, hanlygynyň hatabyna geçirilmeli. İkinci, Hywo'nyň dağan goşunlaryny ýygnap, Yesir alan goşunlarla birlikde yol şaýlaryny tutup, azyk suwluklaryny üstün edip Hywa uratmaly. Üçüncü, iki tarapdan ýören adamlary her tarapyň öýdi tiýden tiýiz aýramalylar. Dördüncü, agyr hem yeňil ýaraly bolanlary Oğuştanyň galasyna ýygnap, gutulýan çara etmeli. Olar heretmek üçin tebipler bu ýörüte adamlar goýmaly. Gutulan soň olar da öz ýugurdyny uratmaly. Beşinci, iki tane mehremi ve 10 tane nökeri bilen şaýlaryny tutup, hut şuun mädeminiň meýdany uratmaly. Goýular öz hanynyň jesedini hala mara, hala da Hywa edip, hala da saragyp babada jaýlasynlar, olaň ýytyarly özlerini. Altıncı, hanyň ýany bilen gelenleriň gitşeklerine de galjaklaryna da ýytyar bermeli. Ondan şu gan dökşükliginiň günäkäriniň hut mädeminiň özlügini mihmanlara wagtyat arkaly düşündirmeli. 7. Ýaşullaryň maslahaty bilen edilen şu tabşyrıklary ýerine ýetirmegi hem de bir zay edilişini barlap durmagy täsgök serdary. Hywa eserlerine degişli işler bolsa, Mäht Ýakup serdary hem de Mähtsan ýaşula tabşyrmaly. Soňra Hywa eserler hatta Maraçenni gaçanram gaýtarylyp, ýol şaý tutulup, ulaglara mindirilip uğradylýar. Mädemin hanyň garnynyň ýyrtylyny sebäpli, iç goşlaryny aýryp, ýuwup päk edilip, akmata dolýarlar. Soňra bolsa täze palata solap, güýçli inleriň üstüne keserini ykşam baglap, şowuny giýzary 1855-nji ýylyň 12-nji martyny uğradýarlar. Şol uruşda töre sokuyunyň gyýry, Hanygelli sokuyunyň uýasy Güljemal 18-19 ýaşlaryny, ýaly teke gyýr gelinleri hem elleri keserli, sınnyly, pysakly uruş edýärler. Güljemalyň garyndaşlary Şebşek Batyr, Köpek Batyr, Gulsar Batyr, Gutly Mergen, Sary Gapan, Hazy Gaplan şol göçdüler. Dagy edermeni körkezdirler. Şol göçde Güljemalyň adamsy anny gözgem wepat bolýar. Hywo hanyň biýigine halkyň üstüne goşun çekip gelmegi öňüm şar tarapdan gasalan tekeler üçin ulytkere getirýär. Bir näçe gonamçylyklaryň döremine sebäp bolýar. Nurberdi hanyň başlandygyny ahallyň gelen mihmanlar heni Saragystan uğrap uğramanka aýyrlarynyň Eýran şahynyň goşunlarynyň Göýektepe, ýetagany biýlatyň has köp ýer bolan Hurmanda duýdansy çolup, şaga şuwlar eşenni, hatda göwrüli aýallar şen sapyp talap gidenlik rakynlaky habar gelýär. Gaslagal maslahatda goşut göni Nurberdi hanyny belli kül netije gelýär. Goştana bir ýerdäki uruşyň getiren nowtanlyklaryny düzeltmek tabşyrdylar. Ahally mihmanlar tiýir ýola düşýärler. Ýola düşmanlar barady. Halka rahatlyk bermek, oğul ýetişdirip olara has sowat öwretmek zerurlygy. Baryp görül zamanlaryndan 8-9 asyrdan bäri ata babalarynyň başyndan geçiren agyr günler bardy söhbetçilary. Oğuşutdan Hywa eserlerini uğradan soň ýaşullary we nöker başlaryny çagyryp maslahat edýär. Onna uruşda iki tarapdan hem köp gitgeniň bolanyny. Hywa hanlygy bilen teke türkmenleriň arasynda köp wagt bäri Gamyş köprüniň bolanyny. Emma mädeminiň hatda öz halkyna we ýaşullaryna hem maslahat salman. Duýdanhy gabahat işe girişip, uly betbaşçylyga sebäpkär bolanyny. Şonlukda neden beýlek? Saragysda oturmagyň gorkuludygy. Çünki Saragysdaky täze garany öýleriniň garşyna göreşmek maksady bilen sarny hadaplap, Eýran şahydyr hanlarynyň hop salyanlygy ýaly meseleleriň üstünde durulýar. Mart öwrekleri mädeminiň ölümine çenni
Xiwa hanlygyna garaşly türkmen begligi bolunna bolsa. Eneden welak Maryny Xiwa garaşlygy aýat hatap etmeliler. Aslymyzam ahally bolansoň, ahal ýurdunyň da ýagdaýy agyr bolansoň, eneden welak bir de hanlygyň merkezini we ýerini mara eltmegi ahally ýaşullaryň makullydylar diýip Goşthan sözüniň ahyryna aýdýar. Şondan soň mara iwerden 5 wekil Taryklan hany, Sary hanyň kabarýarlar. O ýagdaýy düşündirýärler. Soňra bolsa öýlerine Mary Murgap derýasynyň bir gapdarynyň berilmegini haýyş edýärler. Saryk garnaşlarynyň hany we ýaşullary maslahatlaşyp, Mary etrafyndan ýer bermejekdiklerini Goşthany ýetirmek aýdýarlar. 1857-nji ýylda. 1858-nji ýylyň başlaryna Goşthanyň ýerini wekilleri ahala Göýektepe gelýärler. Olar Nurberdi hana habarlaryny berýärler. Indi Saragsda durarlyk ýok. Eýranyň agzy Saragsda, Saragsam Eýranyň agzyna. Aslymyzam düýümizam ahal. Ahala barmak şolanmazda ahalyň ýagdaýy öňem ýabygorly gurukçuluk, o suw öri çargolar üçin ýetmeçilik ýagdaýda. Garaşda düşmanlaryň hasy mügjiýän wagty. Ingowy marasy üçin diýip netije gelipdiňiz. Biziň mara barmagymyzda da saryk garnaşlanmadan ýaşuldy Saryhan garşy. Olar Murgabyň bol ýer suwuna deň şäherlikleri radylyk beren oklar. Hatda uruşmaga da taýynlyklaryn aýdýarlar. Uruş bolsa da näýäkgan nöküljek. Indi näme etmeli diýip Goşthanyň bolan maslahatyň netijesini hat hem dil süýräýdýärler. Nurberdihan aksakkarlar bilen maslahatlaşanyň soňra. Eger Sarags Eýrandan bulaşyk ýagdaýda bolsa, derre bolar apynyň zäherli ulylan agzynyň aýrylmaly mara barmaly. Saryk garnaşlarym razy bolarlar. Bar diýerli kaka başraklary uruşmokçy bolaýsalar-da, sargo uruşyny edersiňiz, taýak gamsulanyrsınız. Inşallah soňy diýerler. Garnaş aradyr. Birek tanarlar. Biz häzir Göýekliň ýomut garnaşlarynyň üstüne Zaparly hanyň başdanlygyny Eýranyň leşkerler gelýär diýen habary görä. Gassaly köme uğramakçy. Emma Saryk garnaşlarynyň akyllasy paýry kändir. Olar Eýran şahynyň öz dikmeti Bayramaly hanyň üstü bilen Saryklar gadymy mekanyndan pendi Şeyhi Cüneýdi häzirki guşku tehrarlaryndan zor bilen gysylyp mara getirileni bilýändirler. Gelenimizden soňra bararys. Hemmesi oňun sözüler diýip Nurberdihan o wekiller ýoratalýar. Şondan soňra Saragsy tekeler kim-kimden tüýüşüp bir aýdan giýjek alman mara barýarlar. Gargaladak söwüşden ýeňişlik aýdan Nurberdihan öz wekilleri bilen mara Sary hanynka, soňra Goşthanyňka baryp, kakabaşlaryň saknaşyklaryny ýatyryp, Marynyň külli türkmene ortak ýurtdugyny, Xiwa hanyň raýatynyň akylaryňa minni Goşthana diýişdigini, ata baba garnaşlar garnaşlardygyny düşündirip, öz ara para aşylygy gadanýarlar. Soňra Saryk garnaşlaryň bir näçe ýol öteni, bir näçe orada pende, Şeyhi Cüneýdi guşka gidýär. Bir näçe bolsa marda galýar. Saryk ýaşullarynyň maslahatyny alman, halkyny da sara salman, Saryhan zoňtorlyk edip Eýran şahy Nasreddine ard edip burun ýagdaýdy. Öňem bir sarap nirden urup ýarzygyny peýläp ýören Nasreddin gargalada ýeňilip gaýdan goşunyň ahmaryny çykarmak üçin mara şolmagy aksam taýýarlanyp başlaýar. Eýran şahynyň agyr ýaralandyrylan goşunlary Hemze Mürdäniň serkerdeligine 1861-nji ýylda Murgap derýasynyň ileri ýakasyna Niyazmet Portugalada düşüp, Goşthan bilen söwüş etjekdiklerini habar berýärler. Ýöňden habarly Goşthan söwüş aksam taýýarlanypdy. Ertesi türkmen ýigitleri gündowmaka eserdeňlik bilen Eýran goşuny tarap uğrap, Murgap derýasynyň ilerisine geçip, uzyň ýaka düzülip, nadam tertip bilen taýýar urtdurýarlar. Goşthan Eýranlara bir näçe tögürläçi berdi. Olar uruşa başlajakdyklaryny habar berýärler. Eýran goşuny tarapyndan bir serdar gyýgyryp, "Orta batyr peýalwanyňyzdan çykaryň. Elki bilen goý peýalwanlar güýçli ýanyşdyrlar" diýe. Eýran goşuny tarapyndan bir peýalwan garatyny minip orta çykyp durýardy. "Mübaris, bura gel. Başyň kesip aparar men" diýip gyýgyrýar. Goşthan "Hani gitler?"
Şo peýalwanyň garşyna kim çykjak diýe. Biz kırt diýip Gurban Meňligiň ogly Şebşek Batyr doratyn türüp ýoňa çykýar. Oğuşthan onuň atynyň şeklini çekki. Atyny yaragyny tynlap, bar, işiňi hakyn bolsun diýip pata berip uğra diýer. Atyny ýüýün haldyryp barşyna Şebşek Batyr ýüzüniň uğruna gylyzyny saratynyk gören saryp, onuň gylyzyny gaçyrýar hem atynyň badyna ol Batyr dartyp, atynyň öňüne kete batyp ýygyny dolanýar. At salyp gelişine onuň boyun damarlaryndan soň eliniň güýçli penjesi bilen tutup, sagy ýumrugy bilen bolsa, guluň türresine urup dolanyp gelýär. Hasan nökerler, "Ey perwan gul, saňa näme boldy?" diýip soranlaryna o gözüni aşarak ýumruk edip, "Bilmerem walla. Men bura gelip megerem men ýyllarym urup bura getirenler. Kuwaty çokdy, aman zamanymy bermedi" diýer. Soňra bolardan ikinji Batyr ortaga çykyp bilmendi. İki tarapdanam agar goşun bir-biriniň üstüne sorup, uly gan ýokşukly uruş başlanýar. Töweş bir näçe gün dowam edip, agyr soňy duşman ejizlap arka berip gaçyp başlaýar. Nurberdi hanyň ýany bilen ahally terkerdeleriň goşunlarynyň hem ýetişmegi netijesinde batwalyjylar gaty arzyranglyga düşüp aman dilýär. Tekeler duşmanyň berkitmede ýatan goşunlaryny, çeträkde ýatan goşunlaryny ýetir alýarlar. Olar hemden mürdäniň goşunynyň gelip ornaşan ýeriniň daşyna aýlanyp, arkalaryndan hüjüm edip arzyranglyga salýarlar. Oğuştanyň atryady Eýran goşunynyň ýerinden gelýän ýüklerini, tül zatlaryny sarak sürün arartdy bolýar. Gize dangdanlar su almagy baran duşman nökerlerini, suň boýunna gamyş tokoýlaryň arasynda bukudy ýatan teke ýigitler duýdanyny tutup, suwa çümdürip, suň işine kidýärler. Eýran goşunynyň toplarynyň atalyşy bilen öwrenişinden soň türkmen jigitleri ondan hem gorkmandylar. Şeýlelikde söwüşiň agyrky güni adatdagydan aýrylgan bolýar. Porfiyap boýunna gadaply söwüşler netijesinde duşmanlar ýeňilip dagap başlaýar. Yaralaryny taşlap çökdüşip oturýarlar. Käbirleri awan aýdyp durýarlar. Gaşyp dargan goşunyň içinde ölmän ýerine gaýdyp barmak gap fan aýmyl bolýar. Aslynda Horasanyň Maşat, Hany we Eýran şahy öz ýeňilme derejede taýýarlap uğradan goşunyň maskara bolup ýeňilendiğini eşdenlerine başlaryny aýlap, onanmajagyny bilmän akyl guýşy saçyp, "Ne boldy? Jerniger zaňlar" diýip başyny iki waka ýaýkap durýar. Bu uruşda Gurban Meňli ogly Şebşek Batyr ýaly ýigitleriň ensimet wepat bolýar. Şol uruş bolan ýere soň-soňlar porfiyap, maslyklan portaşyp ýatmagy sebäpli diýilýär. Mary ahal hanlyklarynyň birleşen güýjünden ýeňilen şah goşuny Niyazmet Portugaladan gaçyp gaýdan soň wepat bolanlaryň ýaz sorup ense muňy sadaky berdiler. Ayet töwürek bolýar. 1861-62 ýyllaryň tepkidinde Oğuşthan uly maslahat geçirýär. Ol ýyl bähbidin arap edilmeli işler barada gurruny jemläp durka. Nurberdi hanım ýaşullardyr serdarlar bilen mehmançylyk gelýär. Mehmanlaryň hormatyna 3 günläp toý tutýarlar. Mehmanlar bir näçe günläp bir ýerde bolýarlar. Saryk salyr ýaşullaryny çagyrýarlar. Olar bilen ata-baba garynlaşdyklaryny ýatlaşýarlar. Oğuşthan mehmanlara gaýtmanka, öz wekillerini we nökerlerini çagyryp maslahat geçirýär. Şonda ol 3 meseleni ortaga atýar. Ahal ýurdy. Ahal hanlygy teke türkmenläriniň ýatal hanlygy bolmaly. Şoňa görä Mary hanlygy we Mary hany ahal hanlygyny we hanyna garaşly han bolup durmalydyr. Ikinji, Nurberdi hany teke türkmenläriniň hanyny müwessa edip, onu hanlar han etmeli. Üçüncü, ýokardakylaryň uğurdaşlykda Nurberdi hanyň awreýini tutup, ona awreýli ýeriň maşgarasyny alyp bermeli. Marda da bir öýünde keltmeli. Yer suw mülk berip, öýüslen ýerine oturtmaly. Nurberdi han ahalla ýa-da marda bolanydy, öz öýünden örse hemme tarapdan gelişiklige laýyk bolar. Ýaşullar Oğuşthanyň tekliplerini makullaýarlar. Ýöne awreýli ýeriň maşgarasyny tapmagy onuň öýünden ýalar. Şondan soň Oğuşthan Mardak Gazar urşunda wepat bolan Şebşek Batyryň garyndaşy, töre tokuýunyň gyýy, Hangilli tokuýunyň ýosu Güljemali Nurberdi alyp berýär. Nikalap 3 günläp uly toý edýärler.
Soňra gowuşdan bir wagt öýünden öýkelep Saragystan giden Hozam şükürü getirtmek üçin bir näse ýaşullar we ýökeşleri kerwany uradyp, töwürler bilen onu mara götürüp getirýär. Onu ýene-de özüniň iň ýakyn maslahaty edinip, onuň işlegi boýunça öz owazy wekil barada oturýar. Gowuşdan aksakallarla maslahatlaşyp, Eýranga uwan şäklerini çenini daga pýören salar we saryk garnaşlarynyň gadim mekanlary bolan Saragysy we penli ýurtlaryny ýygnanmagyny gazanýar. 1865-nji ýyl töwerekleri Marinin güllep öten döwür gadaplantydy. Daşky düşmanlaryň howpunyň güýçlenen wagtydy. 1868-nji ýylda Buhara emiriniň üstüne Urus paşahynyň goşuny şoýuşy taýýarlanýar. Oğuştkan Buhara emiriniň özüni kömege çağırýanlygy barada habary Kasp tarapyndan gelýän Urus basbarjylaryna garşy taýýarlanyp ýören Hanlar hany Nurberdi ýollaýady. Özü Buharadan gelen wekiller bilen agar goşun çekip kömek urýar. Emma olar fronty ýetmänike, Zerbulok beýikligindäki töweşde Buharanyň goşuny ýeňilip Urus generaly Kaufman bilen ýaraşyk baglaşanyny sebäpli. Oğuşu tanyň goşuny uruşda ýendirilýär. Soňra Gowuştan Goranyş galanyň guruluşyny hassa güýçlendirýär we 1874-nji ýyllarda tamamlaýar. Saragystan mara göçülip barlanyna 1858-nji ýyl. Geday sypatyna giren Alyhan atly rus ofiseri işarady peýda bolýar. Yerli halk ona Ali Mülhüt diýip at berýär. Ol haramdada gyş wagtlary şilimsazlyk edip, Tomsuna gara meşikde suw satyp geden. Bir ýerde 15 ýyla golay bolup, Nurberdidir Gowuştan nagynyň gizlin maslahatlaryny, harby sirlerini, maksat planlaryny bilýär we aram-aram ýetirim bolýar. Öz baýarlaryna habar berip durýar. Ol kezzap ahyr soň ynamy girip gala arlaşýar. Hadamatkarlyk etýär. Şonlukda erbet derman därli üpçün edilen Mülhüt, şa ýerlap ýörüşine amatly pursat tapyp, hanyň petekli aýakgabynyň içine we peteginiň aşagyna iýjik etelini döredýän dermany gaýym dökýär. Ondan ýakyn günlerde Gowuştanyň aýagyndan ýara dömp durdylan şum habar ýaýrap başlaýar. Emma Ali Mülhüt görün, eýem zam ziyat ýitirim bolýar. Ol pürsiýanyň yaramaz niýetliligini diňe şondan bilip galýarlar. Şondan Gowuştanyň aýagyndan dören iýjik eteli ýaýrap bolýar. Han aýagynyň şapylmagyny soraýar. Emma bir teklip wagtyny bitirilmärsoň ketel ýokoryk ýüregi çen ýaýrýar. Şonlukda 1878-nji ýylda Türkmeniň Abreli Serkerde hany Gowuştan 56 ýaşlaryna Rus işgalçylar tarapyndan agulanyp öldürilýär. Ol Marinin guruyna Hoca Abdullah gonamçylygyna jaýlanýar. Gowuştan üren soň onuň ornuny tutan münasip adam bolmandy. Daşky düşmanlaryň hileli täsirleri netijesinde bulaşykluk, oňşuklyk güýçlenýär. Täsgök serdar öz sıçma tiresi bilen mäne çäse, Hozam şükürem mara aýagyna tezine göçýär. Gowuştanyň ölümi külli türkmen üçin agyr we ul ýetdi bolan bolsa, düşmanlar üçin ören amatly utuş bolýar. Şondan türkmen halky udokkillerin dowamyna köp sanly müşokkatlary, zulüm sistemleri döz gelmeli boldy. Ýöne ýoňum gelenden soňum gelsin diýilişi ýaly. Ata babalarymyň erkin ýaşamagy arzulan türkmenleriň asyrlar boýy ýüreklerine besläp gelen öz başda garaşdy berkirar döwlet döredildi. Goý biziň Türkmenistan döwletimiz demirgalyk ýyllary kimin parlap ebedi dowam etsin. Udoklara şöglelaşdym. Gowuştany degişli ýokarky maglumatlaryň aglabasy merhum kassasy Tuhan Merdi Anny Gurban ugrunyň 1898-nji 1983-nji ýyllar töhwetinden Türkmenistan Ýylyny Akademiýasynyň gol ýazmary fondundan alyndy. Garawulun Han 19-njy asyryň 1-nji ýarmyna ahalla ýaşap geçen ady belli hanlaryň biridir. Ol häzirki Aşgabat etrawynyň owlarynyň birinde bolýar. Tekeleriň Towtomuş wekil, ak wekil, gara ýörme 10 mil tiresinden bolup, onuň kakagyna baba 10 mil diýilipdir.
Baba 11 öz döwrüniň guruply söz dinleýän adamlaryň biri bolupdyr. Garawulun han bilen Nurberdi han anan 11-iniň nesliniň bolan soň olar babadaşdyr. Şonuň üçin Nurberdi Garawulun hanyň hem azly kenne terbiýesini alpdyr. Garawulun han ýa-ni ady uran Nurberdiň ýaşlygyna garamazdan bir näçe meselelerde onuň bilen geňeşipdir we maslahatyny ýeripdir. Garawulun han ýaşlykdan gözsüz batyrlygy, edermenligi bilen tapawutlanýar. Ol şarlowuk, tekagarlan, bendesen, girey gyrgynlygy, gyllarbat uruşýaly, en şemesi uçlar ýol başa gelipdir. 1728-nji ýylda Eýran şahy tekeleri we ýemrelileri durundan horutany göçürýär. Duruna bolsa öz dikmetini goýýar. 19-njy asyryň ortalaryna tekeler bilen ýemreliler birigip, duruny eýlemek üçin 3 ýyllap söwüşýärler. Bu söwüşe Garawulun han başdurny gelip, ulyň şadanýar. Şondan soň onuň ady gadasy bütün ahalyda bolýar. Ol Oraz han, Gowşuthan bilen ýakyn aratnaş taklaýar. 1846-njy ýylda Horasanly Salar hanyň Eýran şahyna garşy eden gowguragyny öz goşunlary bilen kömek berýär. Salar hanyň Maşat şäherini eýlemek uğruna söwüşlerine gatnaşýar. Döwürdeşleri mollenip, Ýagmyr şahyrdagy öz goşularyny Garawulun hanyň edermenligini we adalatlygyny köp taryplapdyrlar. Ýagmyr şahyryň bir goşgulyny oňa degişli şeýle tetirler bar. Dostlar, kesar kaçta bir ýerde öräpdir. Akır dana, kämil käni Garawulun. Hak döwlet berenler bagty öräpdir. Tekeli ýylnyň hany Garawulun. Garawulun hanyň aradan çykan ýyly anyk belli däl. Ýöne taryh seçmeleriň maglumatlaryna görä 1855-nji, 1856-njy ýyllar bolmagy mümkin. Başga bir maglumaty görä 1854-nji ýylda Garawulun han Gowşuthanyň öýkeläp giden Hozam Şükürüň jan penasy bolýar. Şonda Hozam Şükürüň ýerininden gelen töwelli aşyryň arasynda Garawulun hanyň öýçlügi guwat ýerigen bar eken. Şu ýerde ol Garawulun hany aty öldürýär. Garawulun han Marwile tezeniň aralygyndaky Jozukly stansiýasynyň günbataryna jaýlanypdyr. Garawulun hanyň ogly Ýöwennepes serdaryň nesilleri ýa-da Aşgabat etrabynyň gäme owasyny ýaşaýar. Garawulun han ýugurdy kese ýerli batbalyjylardan goramykdy, köp işler bitiripdir. Ol garyp ýa baý bolmagyna garamazdan hemmeleri dem göz bilen garap ýugurdy adalatly dolundurmaga çalışypdyr. Edil han 1919-njy ýylyň ýadyna ak gwardiýaçylar Edil han sapyk ogluny atmak üçin Krasnovodskiýanyň gyrak çetine çykarýarlar. Ýüregimden atyň, ol barma bilen kukuregini görkezýär hemde ýöne musulmançyga laýyk edip saýlaň diýip han olardan towuk gaýdy. Edil hanyň özüni şeýle merd alyp barşyna, hatda onuň jellatlary haýran galýarlar. Edil han kim bolupdyr? Ol oku kitaplaryna, edebiyat eserlerde, kinoda, teatrda, ýa-da döwretçini galtaman milletçi, öz halkynyň duşmany hökmüne düşündirip geldi. Dogry. Ol öz ýaşan zamanasy ýaly gapmagarçylykly şahsiýetdi. Kim bilen bolmasa, onu bir de garşydyr diýen ýörelge eýerleýän ýoğuz döwrüň perdendidi. Sapyk Gurban Mehmet Serdaryň ogly Edil 1887-nji ýylda ahalyň Herrikkala owasyna dogulýar. Sapyk Serdar Utomuş Tigresiniň bagyşy Meriş taýpasyndan bolup, Alamansyryň ýolbaşdy hökmüne tanalypdyr. Edil hanyň atasy Nepes Kuwat hem ýaşlyk döwrüne Alamançylyk edipdir. Hatda ol 3 ýyllap Gyzylbaşlarda ýetirlikde de bolupdyr. Edil hanyň kakasy bilen atasy Göýektepe garasynyň goralyşyna aktyw gatnaşypdyrlar. Sapyk Serdar kellesindäki we ýüzündäki 6 san ýara ýygynyň ikisini Göýektepe urşunlardyr. Garip düşen Sapyk Serdar 1917-nji ýylda aýaly ogul gerek. Ogullar Salih, Kasım Guruk hemde Edil bilen bilelikdi. Ahallan tejeniň agalan owasyna göçüp barýar. O da ýahançylyk bilen meşgul bolýar. Birinji Jahan Rusyna türkmenleri goşuna çağırmadyk. Paşa hökümeti birden ka erkek adamlar tyýly işlerine çekmek barada ferman berýär. Tejeniň daýhanlary mirap Edil sapygyň başda durmagyny, päleçilik üçin toplanan adamlaryň uğradylmagyny päsgelçilik beripdirler. Yaragyl topalaň turdypdyrlar. Hökümet topalaň basyp ýatyrmak üçin
Onun üstüne jeda berici atriyady sürýär. Emma Erilhan özünün has güpal adamlarla birlikde ilki tijenin aşak taraplarına izlenýär. Soň bolsa Eýrana, onunam Owganistana gidýär. Fevral revolýusiýasyndan soň Erilhan tejene gaýdyp gelýär. Türkistanyň ähli ýerine boluşýar berde 2 häkimiýetlilik höküm sürýärdi. Garakçylyk, ogurlyk barha artýardy. Açlyk awant gelýärdi. Tire aksakallary, mollary, baýlar, daýhanlar tejen iratynyň geňişinde Erilhanyň nökerleri ýolbaşçylyk etmek haýy edýärler. Jemi 50 tany atly nöker oňa tapşyrylýar. Erilhan tiz wagtda talaňçylygyň teppeden okap, baýlaryň artykmys gallasyny ýerinden alyp daýhanlar paýlýar. Garamaya kalyk şundan soň Erilhanyň töweregine has puta jewitleşip başlaýar. Halyk Erilhany tejen deputatlar soweti bilen goşulşan Valost Isparnitel komitetiniň başlygyna saýlanýar. Oktýabrdan soň Erilhan sowetlerin tarapyna geçýär. Sowetler Erilhanyň nökerlerini ýaralandyrandan soň olaryň bir bölegi Türkistan hökümetini goramak üçin Daşkende, beýleki bölegi bolsa Dutowyň ak kazaklaryna garşy tögüşmek üçin fronty berilýär. 1918-nji ýylyň ýulyna Zakaspide eserleriň we menşewikleriň pitnesi bolup, ol Sowet häkimetiniň ýykylmagyna we Türkistanyň İngiliz interwentleri tarapyndan eýerilmegine getiripdir. Şol ýyl günlerini Erilhanyň fronty we Daşkende ýiberen nökerleri ýaragylandyrylypdyr. Komissarlarda anamsalyk kem şuhy döreden pitne türkmen jigitleriniň Türkistan hökümetiniň gullugyna bolmadygyny da akbaryny söýlenilmegi semeli. Özüne edilen bir anamsalygyň Erilhanyň Sowet häkimetine bolan gatnaşygyna täsir etmän durmazokdugy tebigatdyr. Şeýlelikde Erilhan pitneşerleriň tarapyna geçýär. We milli ak gwardiýasy güýçleriň komandaşyly bolan Oraz Serdaryň ýolbaşçylygyna gulluk edýär. Ýöne hiç kimiň buýrugyny ýerine ýetirmeýär, hiç kimi boyun syýnmaýar. Oraz Serdaryň ýylatynyň elinden gallasyny hem beýlek azyk ömrüň alýanyny göretirenden soň Erilhan onuň bilen tertleşip, o nökerlerini ak gwardiýasylaryň bolýan ýerini aýyrýar we agalaňa çekilýär. Şol ýerde onuň ýöňden tyşytlap goýan epetli buğday bar eken. Bir iki Serdaryň arasyndaky jetligiň soňunyň duşmançylygy ýazmanyň düýp sebäbi häkimet uğruna göreşdi. Tejen hem mer owazyny öz hanlygyny döretmäge çalışýan Erilhan, türkmen topuryny özüň hökümdar bolmagyny arzu edip ýören Oraz Serdaryň garamagyna gulluk etmek islemendir. Erilhan tejen owazyny öz häkimetini berkrar edenden soň, häkimetleriň buýruklaryna garamazdan tejenden galla ýakydylmagyny gadagyn edipdir. Salgydam gümrük ýygnamagy ýygnadypdyr. Salgyt hem gümrük ýygymyny ýygnadypdyr. Gelecekki hasylyň aladasyny edip, ekiş, gada haşar işler bilen meşgullanıpdyr. Tejenleriň adamçylyk mertebesini özçe goramak başarypdyr. Gerek bolanyny juda zabun daramakdan gaýtmandyr. Erilhan yerli baýlardan bolan düşmanlarynyň köpüsini tutsa gelipdir. Olaryň bir näçesini öldüripdir. Bir näçesiniň hugyny talap edipdir. Tejen hanyň edenetdigi hökümetiň we aklar armiýasynyň komandamanýasynyň gaty gaharyny getiripdir. Emma Erilhan her näme-de bolsa öz ýolundan dänmändir. Ol gallan öz halk üçin gorap saklamakda ören tutunýarlyk görkezipdir. Hatta agalaňa basyp almak üçin ilki gyzyllaryň soňra aklaryň soýuşynyň nakyýaly gan döküşüklerim ony raýyndan gaýtaryp bilmändir. Daýhanlaryň Serdary hökümine ikrar edilen Erilhanyň kaka başlygyna, hüýýetine düşünmek, hem de onuň edýän hereketlerini düşündirmek üçin türkmen halkynyň geçmiş taryhyny oňat bilmek gerek. Onuň ýaşan döwrüni, ýeni paşa goşunlarynyň baswalyjylykly soňuşlaryny netijesinde Göktepe'de dökülen nähak ganlar halkyň aňyndan çykyşmany. Erilhan türkmenleriň 1916-njy ýyllaky goýduragyny paşa goşunlarynyň gana gark edenini gözüňe görüpdi. Kolonial hökümetde var edilen türkmen daýhanlarynyň aňyna Ruslaryň hemmesini bolan anamsızlyk puty ornaşypdy. Her bir Rus adamsyna edeji hökümine garalýady. Erilhanyň ýa-da ýöňkü paşa çynowniklarynyň, ofisiýerläriniň, köýen administrasiýanyň başlyklarynyň barap bolan Aşgabat hökümeti bilen gatnaşygy hem şeýle ruhda ýol goýupdy. Şonunla birlikde wekilleriniň agramly bölegi köýenlik goýunça türkmenleri anam etmeýän ýa-da olara ulumsulyk bilen garaýan uruslardan ibaret bolan Sowet häkimetine hem Erilhanyň näme derejede inananlygyny aýtmak kyn.
Edilhan bir daha anyk göz ýetiripdir. Sowetlerin barlygyny oňa hanlyk ýetirjek däldi. Dogry Aşgabat hökümeti Edilhanyň halk arasyndaky abrynyň uludugyny gödüňe tutub. İlki wadyr oňa päsgel bermän gaýtam ýalynjaňlyk edipdi. Elbetde ýeketäk we bütögi Russiýanyň dikeldilme hakyndaky monarhik ideýany kalbyna besleýän dini kengem Zakaspiýanyň öýe başlyklygyna ýol berip biljek däldi. Bu ýagdaýlara göz ýetirenden soň Edilhan her nämede bolsa Sowetlerin tarapyna geçmegi dogry tapýar. Bu öz maksadyny Sowet häkimetine ýetirmek üçin ýürüt adam ýerýär. Ýönür giýje galypdy. Edilhanyň takdiri ýen södüripdi. Ak gwardiýaçylar inglizleriň ýakynyny kömek etmekleri netijesinde Edilhan tutsak edýär hem de ony galtaman hökümini garalap atýarlar. Edilhan şahsy durmuşyna nähir adam bolupdyr. Ol dine ynanýan adam hökümini ähli dini diýip de surup uty berzay edipdir. Arakdan neşeden arasy bolupdyr. Onuň 4 san aýaly bolup, şolardan başga gülgüzdirmandyr. Birinji aýaly Uraz Dursun Hacı Muhammed atly oğlunda urup, ýaş üstünde ýok bolupdyr. İkinji aýaly oğul nälik boldy? Agada Kasym uly ölenden soň oňa da kyrypdyr. Onuň Oğulabat atly gyýyl. Edilhan ýoğulundan 4 ay geçen soň Döwran Muhammed atly oğul bolýar. Daýhanlar Serdari nähak atylyp öldürilenden ýarym ýyl geçen soň boldy. Üçüncü aýaly Aýnabatdan Aman Muhammed dünýäge iner. Tutsak edilmediğinin öň ýanyna öýlenen, asly marly iň ýaş 4-nji aýaly Aknädikden bolsa nesil galmandyr. Serdar ölenden soň Edilhanyň agasy Salih Aknädigi mara ata töýüne kiripdir. 37-nji ýylyň tutga tutlugy Edilhanyň şagalarynyň, hatda onuň dogunlarynyň agtyklarynyň hem sogulup geçmändir. Serdaryň oğullaryň üçüdür. 7 ýaşynda gören kakadynyň kesbi çala ýadyna düşýän Hacı Muhammeddi. Hatta kakadyny görmedik. Ol ýogurundan soň dünýä inen Döwran Muhammeddir, Aman Muhammeddi, gözüniň agaryna düşmeli boldy. Hacı Muhammed bilen Aman Muhammed 10 ýyla ýakyn tutuklukda borup, tagaman öýlerini doranyp gelipdirler. Döwran Muhammed boldy, şo ýerde aradan çykypdyr. Edilhanyň agasy Salih Sapyk hem öz gyzy Aman Gödül ýazyjy Baba Japarowyň aýaly bilen birlikde sürgün edilýär we şo ýerde ýok bolýar. Takdirdiň Edilhanyň ýaňy senni Aşgabat etrabynyň Akdaşaýak öň sosializm kolhozyny ýaşan ýalňy gyzy Oğulabady tutga tutluklardan aman saklapdyr. Muňa da onuň durmuşa çykyp familiýasyny üýtürtmek sebäp bolupdyr. Edilhanyň iňkisi oğlu Aman Muhammed ýadyr oğudan depede tagaman ýaşap ýör. Ýadyr Edilhanyň agtyk sowruklary doguduk gowazy herrik galady, ýatmansalyk gowasyny Aşgabatda we Türkmenistanyň beýlek ýerlerinde ýaşaýarlar. Dykma Serdar 19-njy asyrda aýratynam Türkmenistanyň Russiýa imperiýa tarapyndan basylyp alynan döwründe türkmen halkynyň harby hem siýasy durmuşynda esasy rol oýnan taryh şahslaryň biridir. Gradekowyň berýän maglumatlaryna görä, ol 1825-nji ýylda Börmeli Bay Mehmet Nadaryň başgalaryny eneden dogulupdyr. Onuň şyn ady Ögel Muratdyr. Bir gerek ýomutlar alaman edip Mehmet Nadar Baýyň malyny talapdyrlar. Mehmet Nadar Baý olardan aryny aljak bolup Ögel alamana gidenini öldürilipdir. Şo wagtlar Dykma Serdar 7 ýaşynda eken. Dogonlary Atamrat bilen Ögeldurdy atasynyň zadyny paýlaşanyna Dykma Serdara deňe bir paý ýer bilen suw goýupdyrlar. Dykma Serdar 13 ýaşyndan alamana gidip başlapdyr. Böznürt Kürtleriň üstüne alamana gidenine ýetir düşüpdir. We Muhammed Rahim hanyň türmesinde 6 aýlap oturupdyr. Börmeliler 1000 tümen pul toplap, onu ýetirlikden satyn alypdyrlar. Ol ýetirlikden boşandan soň ýene alamana gidip başlapdyr. Bar ýok 2 aýyň içinde owadaşlaryna ähli bergitini beripdir. Dykma Serdar gaty ýatkeş hem ýyrsy adam bolupdyr. Gize geçip giden ýerlerinem soňra ýalňyş man tapýan eken. Iranyň köp ýerlerine 5 barmak ýal beredeken. Ol 17 ýaşynda daşyna 100 adam ýüşürip alamana gidipdir. 40.000 goýun sürüp getiripdir. Basym onu Serdar hökmüne ikrar edipdirler. Ol uruş tälimini kemsiz öwrenipdir.
1843-nji ýylda Dykma Serdar ýanyna 500 adam alyp Tehran Maşat ýoluna çykýar. Tehranyň Maşada ziýarata barýan, o ýerden ýygyna gaýdyp gelýän kerwenleriň üstüne sotdur. Ziýaratçylaryň daşyny köp atly goraýan eken. Güýçli jaknaşykdan soň Dykma Serdar 300 ýetir bilen 900 sany ýüklü düýäni oljalypdyr. Nardynyň üstüne gelýär käler Dykma Serdardagy. Nardynyň eýesi Mehmet Hasan hanyň bukuda goýan goşunlaryň üstüne gelýärler. Tögüş 5 gije günde çekipdir. Mehmet Hasan han asan atlasy bilen gaçyp gutulýar. Onuň 2000 adamdan ibaret piýada nökerni bolsa, Dykma Serdaryň atlylary gylyçlaryny serpdirler. Dykma Serdar uly bolja bilen ahala dolanyp gelýär. Şo gedekki alamanyna Dykma Serdar 60 adamyny ýitiripdir. Dykma Serdar Büjnürdiň hany Haydar Uly han bilen oňat gatnaşyp taklaýar eken. Büjnürde alamana gitmeýän eken, ýöne bir gedek Dykma Serdar hiwagdyny Haydar Uly han börmäs bolupdyr. Oban alyp bilmehede köp mal boljak edipdir. 6 han adamynam ýetir alypdyr. 1867-nji ýylda Dykma Serdar bu alamana jogap edip Haydarabadyň üstüne şogly söz edipdir. Seher bilen ýekezi okatman, gala duýdan giripdirler. Äri erkek göbekliğini kırıp ayarları, oğlunu şokları yetir alttırlar. Şonna Dykma Serdaryň ýanyna 450 atly bar eken. Haydar Uly han Haydarabada gelenine ýekezi adamam tapmandy ýöne Dykma Serdaryň ýerinden kowmaga da gaýrat satmandy. Bir ýyldan soň Haydar Uly han Dykma Serdara jogap edip bama söýüpdir. 600 adam ýetirek edipdir. Köp mal söýüpdir. Gradekov Göktepe arnyndan soňam şo ýetirek edilen adamlaryň 150-siniň eýranyna bardygyny ýazýar. Spolat bog bolsa, şol 150 ýetiriň aýal gyýdyrdygyny belleýär. Dykma Serdar ýanyna 1000 atlaryp Büjnürde Haydar Uly hanyň üstüne gurýar. Ýöne han gaty äge gurup Büjnürde barýan ýollara garawullar goýan eken. Şonuň üçin Dykma Serdar goşonda togulýar. Merduwanlaryň kömegi bilen piri hem halwa çeşme galalaryny alýar. Diýeri garynlaryň baryny ýetirip gaýdýar. 1870-nji ýylda Haydar Uly han ölüp onuň ýerine ýaşazyk ogly han bolýar. Dykma Serdar ýanyna 600 atlalyp Isfaraýyna şogly alaman edýär. Köp ýetir oljalýar. Ol şiil güzer jülgesilen gelýärke, Similgan atly goşunyň serdary Ýar Muhammed han duýdansa oň üstüne sotdur. 120 tekäniň kellesini alypdyrlar. 180 tekede ýetir düşüpdir. Munyň üçin Nasreddin Şah Ýar Muhammed hany Haydar Uly hanyň ýaş oglunyň deregine Büjnürde han billäpdir. Şondan soň Dykma Serdar dolanyp Büjnürde alaman etmejekdigine kasam edipdir. Ölýän şäde şo sözüni durupdyr. 1874-nji ýylda Tehran hökümeti Şujaet döwlany tutsak edip, ýerine täze hökümdary berenine onuň ogly Abdulhasan tekelere gelip kömek soraýar. Gorjogda maslahat geçirilýär. Goşonda alamana gitmäge 1200 atly ýygranýar. Saýyk garasyna ýetenlerine goşondyň naýyby Gahrman han Dykbanyň üstüne solýar. Tögüş bir näçe dagada çekýär. Gahrman han ýeňilýär. Dykma Serdardagy 1500 ýaby oljalypdyrlar. Abdulhasanam wagtlança kelete Nurberdi hanyň ýanyna göçüp gelipdir. Ruslar 1869-njy ýylda Krasnovodskiýny eýlen wagtlarynyň beýlek Dykma Serdaryň adyny eşitip başlapdyrlar. 1870-nji ýylda tekeler Mikhailov aýlygyna solanlaryny oňa Dykma Serdaryň gatnaşypdyr. Skobelov Türkmenistana gelende bolsa, Dykma Serdaryň ady şeýler meşhur eken görün. Skobelov munyň soldatlaryny erbet täsir etmeginiň gorkup, goşunyna Dykma Serdaryň adyny tutmazlyk barada ýörüýte buyruk çykarmaga mejbur bolupdyr. 1879-njy ýylda Lazarew Türkmenistana gelende çekişlerde Dykma Serdaryň ýetir çalyşmaga baran ogly Akberdi han bilen duşýar. Teke ýetirlerini boşadýar. Akberdi hanyň Dykma Serdary haty berýär. Metal pul bilen Dykma Serdaryň özüne 100 manat, Akberdi hany hem 50 manat aýlyk berýär. Lazarewiň haty Aşgabatda bolan maslahatda okulýar. Tekeler uruşmaly diýen karary gelýärler. Lazarew 1879-njy ýylyň awgustynda ölýär. Onuň ýerine general Lamakin bilenýär. Dykma Serdar Gyzlarbadyň hany Sowap han bilen
İlat Göktepe garasına ýygynan ýanşa ruslar saklamak maksady bilen olaň arasyna barýar. Ruslar dykma serdary göz tutsak edip saklapdyrlar. Gradekovun tasdiklamagyna görä, dykma serdar ruslary peýdaly maslahatlar beripdir. Göktepe garasy boyun egmän soň ruslar galan topu tutup başlapdyrlar. Şonda dykma serdar özüniň gala iýermegini haýyş edipdir. Galadaklara uruşmagy diýip töwürle etmekçiligini aýdypdyr. Emma ruslar onun yaragyny hem elini alyp tutsak edipdirler. Galany alyp bilmeýän ýyzlaryna barýar kalar bolsa, Yakubow diýen Dağıstanlı bir dilmaz, dykma serdaryň sakkalyndan tutup silkipdir. Ýoň ruslar bilen uruşmazlygyň, baraçylykly gatnaşy etmegiň tarapyna bolan dykma serdar, şondan soň olaryň ganym düşmanyny görülipdir. Ruslar bendesine ýetenlerini ol ýanynyň adamlary bilen ruslaryň arasyndan gaçypdyr. Dykma serdaryň ruslaryň arasynda bolmagy ony anamdan gaçypdyr. Oňa dönük hökmüne garap obasyny talapdyrlar. Dykma serdar aman sorap Nurberdi hanyň ýanyna baripdir. Nurberdi han garaganyna maslahat geçirip, dykma serdary dönük kalaplamaly däl diýen karara gelýär. Oňa ruslaryň üstüne sorup ýynjylyk bermelik tapşyrylypdyr. Dykma serdar ruslaryň üstüne telim gerek şogly çalışlar edip, olara köp maddi ziýan ýetiripdir. Ýene sallatlaryny ýok edipdir. Nurberdi han ölenden soň dykma serdaryň täsiri has güýçlenýär. Skobelowň 1880-81 ýyllardaky ikinji ahalteki ekspedisiýasy döwründe tekeleri ýetasan dykma serdar ýol başlyk edipdir. Resmi taýdan şeýre diýilip ýylan edilmedigen bolsa, hakykat ýönüne dykma serdar tekeleriň baş komandaşy bolupdyr. Maslahatlara köplenç dykma serdar ýol başlyk edipdir. Ýetasan onuň pikirine gulak atypdyrlar. Äli söwüş şereketlerine de şol ýol başlyk edipdir. 1881 ýylyň 12-nji ýanwaryna Göktepe garasy alnandan soň dykma serdar esli wagtlap ruslary boyun egmäni gelipdir. Diňe rus goşunlary Kake traplaryna barandan soň Skobelowyň ýanyna baryp atyny ýaragyny tapşyrypdyr. Dykma serdar tekeleriň şo ýyl Peterburga giden ilkinji wekillerine deputasiýasyna ýol başlyk edipdir. Dykma serdar iň batyr, iň edeni serdar hadaplanlypdyr. Ýöne-de öz ýeniligi, käte adyllygy bollan berýän üçin ony beýle bir haly mandyrlar. Dykma serdar gaty uly hem sylsylyny şahsiýet bolupdyr. Onuň taryhy roluny bir taraply baha bermek mümkin näl. Ýa-da taryhçylaryň hem edebiýatçylaryň arasynda dykma serdaryň dönüklük edenligi ýa-da etmänligi hakda jedel dowam edýär. Käbir onuň ruslaryň arasyna barmagyny dönüklük adaplyar, käbir bolsa, ol öz ýytyýaryna barmandyr. Onu ruslar tutsa gelip edipdirler diýär. Dykma serdaryň bir hareketine hatda onuň öz döwrüne hem şunun ýaly gapmagarçylyk garapdyrlar. Ýöne bir zat aýdyn. Birinji Rus ekspedisiýa döwründe dykma serdaryň hereketine bir manyly baha bermek mümkin bolmady. Skobelowyň ekspedisiýa döwründe onuň uruşmagyň tarapdary bolup çykenligine, te iň soňuna senni söýüşenligine şübhe ýok. Ýerine şügem orada dykma serdaryň şahsiýetine her taraplyň adalatly baha bermek, onuň terjime halyna ähli purdatlary nazarda tutmak gerek. Çopankir halk içinde Çopankir ady bilen giňden tanylýan. Utomuşyň Matyr tiresinden bolan Uluberdi Tagan Gadan oğlu 19-njy asyryň başlaryny häzirki Garadaşaýak diýilip atlandyrylýan Aşgabat etrabynyň 40 ýyllyk kalhozyna dünýä ýenipdir diýip saklanýar. Çopankiriň Uluberdiň aňarsy şo döwürde belli şahsiýet bolan Garaja Batyrdan gaýdýar. Garaja Batyrdan Atamrat Batyr, ondan Çopankiriň kakady Tagan Gadan gaýdýar. Tagan Gadandan Atamrat Saryhan Uluberdi Çopankir. Tuhan Guli alamana gidilenne serdar hökümünde iki pay alýan üçin oň ýylarynda paýlam diýerekler. Nepes, Gölö, Çopankir baradaky gurrunlar olan iň kiçi dogony Göleden gaýdýar. Da ýönüpdir. Ejefi ogullewlet, Çopankiriň birinji aýaly Bokurdok tigretiniň Garsak diýen şagatyndan ady belli däl. Ikinji aýaly Mäser, Mäseriň ejefi Garnak bolan. Birinji aýalyndan Anam Hümmet diýen bir ogul bolýar. Ýöne ol 14 ýaşynda ýüregi ýaryp ölýär. Ikinji aýalyndan Mehmet Batyr da bolýar. Mehmet Batyryň ogly Ýazym Hümmet Batyr. Ýazym Hümmet Batyryň ogullary Meret bilen durdy. Häzir Bäherden tebitinde ýaşaýar. Çopankir ömrüniň agramly bölegini Bäherden Arsman tebitlerine geçiren soň, ondan nişan hökümünde gadymy Arsman owatyna Çopan Hayat diýen ýer ady galypdyr.
Şeýle hem degirmen dağının ileri ýüzünde sopon sürünni ilýän diň saklanyp galypdyr. Şonuň ýalyda bäherdenne soponyň kärdi diýilen kärden bar. Soponkir öz ýaşan döwründe il ulusynyň arnamasy, ýurt awadançyly uğruna göreşip, hemişe halkyň gorugyny bolup gelipdir. Aýdyşlaryna görä, Soponkir ata çykyp owadaty il içine ýaýrap urandan soň, türkmenler işten daşdan salynýan salgytdan azat bolupdyrlar. Muny halk içinde şeýle bir riwayata ýakyn gurrun bilenem esaslandyrýarlar. Soponkir gizelerine şöwür çekmegi, awlamagy öte gowy eken. Onha ondan günlerde bir gün ol owadan bir näçe gün ýitirim bolup agdan doranyp geldi. Hyýgo hanyň dikmeleriniň bir kuştany owadan salgyt ýygnap ýördi. Soponkir muny görüp gan depeden rüýada olardan "Siz kim üçin salgyt ýygnaýaňyz?" diýip soraýar. Dikmelerim salgydyň Hyýgo hanyň kyzygyna aýdýarlar. Onda Soponkir "Alanda atlaňyzy gylny gyşartman goýuňdy. Özüňden jähennem bolun. Hanyňda da barıp aýdyň. Öwrülüp ahal etrabyna aýagyny tekäýse, edil gyýdyn ýanraryn" diýe. Dikmer elem taas bolup barışlaryna hany ýagdaýy boluşy ýaýdyp berýärler. Soponkiriň öňüm owadasyny eşitip ýörün soň, han onuň näzür adamdygyny görermen bolup derrew tekerre sapar ýolluýar. Hanyň şaklygyna öňdenem garaşyp ýatan tekeler sapar baranyň han şaklygyna üç bolup gidermen bolýarlar. Olaryň birincide Baýly Şahyr, ikincide Han Mehmet Atalyk, üçüncüde de Soponkiri bermegi müwessa bilýärler. Ýolda Soponkir ýoldaşlaryna Sagaman hanyň ýanyna girip bilsege bile ölüm ýok. Ýöne ýolda bir zat etselerem kysmatdakyny görübersip duýdurýar. Hanam öz gelegini ýanyna aksypaýlaryna men tekelen rejeni aňaryn. Gördüm bolarly bolsa, çaý çörek bilen hezzetleň diýerin. Onu zat diýmän, bolmady asira zer paýdyň diýerin. Şonna gelende kellelerini eglemen alın diýip sargaýar. Gezarkaşdan baranlar hana salam berip köşke girýär görün. Han orup oturmagy mürahat edýär. Şonna Soponkir göni hanyň gaşyna baryp gylazynyň barjagyny sarrak ýazdyrýardy. Onuň buğdundan ewşitläp tutup göni garagyna herde oturup Inon soň bular ondan munan gurrun eden olup, iň soňunda gurrun şol salgyt meselesi ýertdirýär. Şonna han Soponyň gyýdyň nädeýini ýatlap, "Hani tekäniň içinde biri giýew bolanam bar diýerler. Giýew haýdyňyz bolýadyňyz" diýe. Soponkir ýene çalaja gylazynyň barjagyny ýokarrak galdyrýardy. Han şo giýewä biz urmuldy. Han gördi Soponyň rejeri geňderli. Şäher bir eýleň beýleňlik bolsa, ýeki patyňy bermän eşikden paranarynsyly görjekler. Şoň üçin bol sypaýlaryna çaý çörek güle hezzetleň diýip aýdýar. Netijede han gepde sözü basyran soň, ahal mehmanlaryny hezzetläp ýyzyny urýarlar. Bu bolşy görün köşk emellerler, "Aha, han aga, beni etdiň boldy. Sen näme ol baş bilmez tekeler herpaý ýapmagy çagyrypmydyň" diýerler. Onda hanım, olaň biri Baýly Şahyr. Iki dünýäniň hasabyny alyp okumuş adam. Oň şeýle o dünýe bu dünýe meşhur zat ýok. Ikinjidem Han Mehmet Atalyk bir dilli tüýdük. Oň sözünde de hiç şeýle hata da ýok, bihal adam. Göni başyna laýmasaň, gepleşseň, oňa da o dünýe bu dünýe ölüm ýok. Üçüncüden bir tulumgan. Onuň Hasan ýarlyjy belli däl. Bardy ýerli ýarlaýda ilkinji gan men üstüme sırajak. Ondan men ölenden soňam näme bolumda näme diýen. Ýöne onda da hanyň emelleri ýok. Beýdip o gär tekeleri aman saptyryp bolmady. Häzir olar şey dip saptyryp goýbersek, olaň diýişini etdi galar. Ondan sonra ýöz ýurdunaka giýew bolýan bolsalar, inne gelip giýew bolmanam ýaltanmadylar diýerler. Onda hanam o diýil bolsa özüňiz görüň diýer. Ýöne Soponkir dagam hanyň bir pikirinden habarly bolan soňlar, öňkü aýdýan ýollaryny ýetgizip başga ýollan Sagaman türkmen diline gowuşýarlar. Aýdyşlaryna görä şondan soň Hyýgohany Soponyň demi düşýän ýere salgyt salmandyr diýerler. Şeýle hem Soponkir ensemete goşdura gatnaşyp, öz ýürekliligi hem dogumlylygy bilen ýer içinde dogumda tekäniň soňky sarkynlysy diýen bahana barypdyr. Soponkiriň başga da ýyl urusy üçin serden geçip, gylyş diýişlerinde hakyna aýdylýan gurrunlar çulap köp. Munyň hakykatdan hem şeýledigi, Abdüsettar Kazynyň jeňnamasynda hem şeýle heterler bilen tarif edilýär. Sag ýanyndan gelip, Soponkir hanyň ajdardek demine dartar düşman.
Çopankır Göktepe galasynyň sıyınmadynyň öň syrasy Germaw galasyny düşman elinden dünýeden gaýdypdyr, diýip saklanýar. Bu abatda ýylyşyny şeýle gurrun bar. Çopan agyr yaradan hemde oğlu Anna Muhammed'in ölümünden soň uzak wagtlap aýňalyp bilmän gedýär. Bir näçe wagtlap sus bolup gedenden soň bir gün Germaw galasyna sary alamana gidermen bolup ýola çykyary görün. Onuň aty ömrüni etmeýän edip düz ýerde bidirýär. Çopanyň şonna bir hil göwünne guman gedýär. Emma onda da töwrüne sar bermän, atyny sürüber ýawryn gara daglaryň dereleriniň arasyna nipes turdy şan ýylýan bir agzy dogaly. Halatly adamynyň ýoluny kelip batyr. Sen şu gün ýolundan gaýt. Men üçin awşam elbet düýüş gördüm diýär. Onda çopan kirem işanagy. Azal bilen sebäbiň arasyna näçe bolar diýär. O da bolaýsa bir ay 40 gün çemet bolar diýip jogap berýär. Onda çopanam meňem şu gün süňüm bir zat ýany ýaly. Azallan gaçyp guturup bolmaz. Goý hemana şol 40 günem bolmady eken diýip atyny ýöne sürüberýär. Düýüş hakykatdanam oroşançyk. Şol töweşde çopan nagynyň eden tersine bolýar. Toňa waka bilmedlikden mi ýa odal Hudaýyň buýrugy näme? Olar bir-birini tanjy gurýarlar. Netijede şo gerek Germaw galasyna alamana gidenleriň içinden ýalňy bir adam ýygyny dolanýar. Şeýdibem. Çopanyň mazary gara daglaryň arasynda galýar. Onuň öz topragyna bolsa, mazaryň derek ýylyşyny bir bent goşgýarýar. Çopan batyr, halkyň hany. Germawda döküllü gany, köp gyrylly adam sany. Şol gün haýsy aýam bolsa, bir aýyň 21 eken. Şondan berem ýyl ulsa şo güni, çopan çapylan güni. Bitehet tünnüp, öz ýatlaryna berk saklap, şo gün hiç bir zady nekirdetmeýärler. Häzirim çopan kiriň nebereleri şo däw putu taklap ýöredip gelýärler. Berdimrat han. Berdimrat han Nurberdi hanyň birinji aýaly Nurgödürlen bolan ogludur. Ol juda ýaşka wypat bolupdyr. Onuň terjime hali, bitirne işleri barada saklanyp garyn ullokan ýadyw ýadgarlykları ýok. 1879-njy ýylda Nurberdi han Mardak hanlygyna maslahat edildi. Wagtynça Berdimrat hanyň ýerine Ahala han saýlapdyr. Ýöne ölen tek ýaş bolan soň Nurberdi hana ýakyn iki adam, Uray Mehmet han bilen Gurbanmurat işanyňy geňeşdar gelipdir. Berdimrat hanyň hanlyk eden döwri Rus goşunlarynyň generallary Lazarewiň we Lamakynyň başçylygyny ilkinji ahalteki ekspedisiýana gabat gelýär. Ekspedisiýan taýýarlan gemiňe başçylyk eden general Lazarew bolupdyr. Emma ol 1879-njy ýylyň 14-nji awgustyna Göktepe galasyna hüjüm edilmezden bary ýogy, ýarym aý odul aradan çykypdyr. Onuň deregine Çin boýunça general Lamakyn wagtlyn komandasy bilenipdir. Ekspedisiýa hem Lamakynyň ekspedisiýa diýen ad alypdyr. Ruslaryň gelýändigini eşitip, tekeler aşybatda maslahat geçirýärler. Şo maslahatda hem general Lazarewiň Dıkma serdaryň adyny iýeren hat okulýar. Tekeler Ruslary ahala goýbermeli däl, uruşmaly diýen karara gelýärler. Göktepe galasyny gurmaly. İratam şo ýere ýygnamaly diýerler. Galanyň gurulşyny hemme kişi meýletin gatnaşdyr. Her 10 maşgala aýratyn paý bölünip berilipdir. Şonuň bilen bir wagtda Ruslary ahala goýbermelik üçin söwüş operasiýalaryny geçirmek bellenýär. Berdimrat han Uray Mehmet han Gurbanmurat işany ýanyna alyp 4000 atly, 2000 piyada goşuny bilen Benneten geçilgen tarapy gurýar. Soňra bolsa, piyada goşuny Bennetenne galyryp, Berdimrat han bilen dıkma serdar Rus goşunlarynyň öňünden çykmak üçin hojagala edýär. Olar orta ýolda Rus kazaklaryny gabat gelýärler. Olar tarap odaşýarlar, emma aýrylyk ok getirden daş bolan soň olar hiç şeýle zeper getirip bilmeýär. Ruslar bolsa uzaga atýan ýara bilen iki adamy öldürip 9 ýaralaýarlar. Berdimrat han bilen dıkma serdar ýygyna Bennetene durunýar. Gatşalt hereket etmek bilen Benneten näk piyada goşuna alyp şo gijaň gözüni börme ýa-da çekilýärler. Börmede maslahat bolýar. Ähli ýaty Göktepe galasyna ýygnamaly diýerler. Ýylatyň o ýere göçmegine wagt berer ýaly. Tekelen goşuny 2 günläp şo ýerde saklanýar. Mundan başga şol maslahatda
Iratın gala ýygnanmagyna wagt utmak maksady bilen dykma serdary hem Gızlarbadan hany Sowapy hany boyny üp barýan adam hökmünde ruhlan arasyna iýermeli diýerler. Tögüşe ýolbaşçylyk etmäge Berdimurat hany dol hukuk berdiler. Ol 1879-njy ýylyň 28-nji awgustyna Lamakynyň goşunlarynyň hüjüme geçmediň ýöňü tigratyna ýigitleriň arasyna aýlanyp olar tögüşe uruklandyrýar. Şoň köwüşdi. Berdimurat hanyň öýüniň üstüne uruklan topa düşýär. Onuň aýaly çağırı hirek bolýar. Topokunyň bölegi Berdimurat hanyň kakasynyň dogany gurbanyň kellesini alýar. Berdimurat hanyň özüm şo gün köşdi, agar yaralanýar. 3 günden soň şo yaradan göpat bolýar. Onu Göktepe galasynyň içindäki Diňli depäniň ileri ýapysyna jaýlaýarlar. Onuň mazary şu günleri içinde taklanyp galypdyr. Ruslaryň galanyň üstüne şoluşyny eşitip Nurberdi hanım mardan gelýär. Nurberdi han oğlu Berdimurat hanyň ölümini mertlik göre boýnartdyr. Ol şeýle diýenmiş. Men oğlumyň ölümine şükür edýän. Sebäbi ýylyň başyna şunyň ýaly agyr iş, agyr gün düşüp, ýurdu üçin gan nökülünni, men maşgalamdan gan çykmadyk bolda gynanardym. Berdimurat han ýaşlygyny göpat bolanym boldy. Ol Göktepe uruşynyň taryhyny ösmek ýyl galdyrypdyr. Onuň ýyl arasyndaky at abry uly bolupdyr. Onu paratatlygy, batyrlygy üçin syýlapdyrlar. Bayramaly han. Bayramaly han Maryň hökümdary bolupdyr. Ol marada gazarlaryň agalygyny berkleşdirmek uğruna görüşipdir. Salyr we Faryk türkmenleri bilen belli bir derejede hyzmatdaşlyk edipdir. Bayramaly hanyň döwründe marada ekrançylyk, hünärmençilik we söwde epesli derejede ösýär. Şaýlar bilen sünnileriň görüşiniň ýitileşmegi netijesinde Bayramaly hanyň Buhara emirligi bilen aratmaşygy ýaramaldaşdyr. 1785-nji 86-njy ýyllarda Şamrat Welnamy Buharadan Mara 2 tapar ýürüş edipdir. Ilkinji tögüşdi. Bayramaly han 1785-nji ýylda wepat bolupdyr. Soňra onuň ogullary, garyndaşlary we Mar şäherinde ýaşaýan müňlerçe gazarlar Buhara sürlüp edilipdir. Köne Maryň suw bilen ipsine diýen Sultan Bent gatlasy Sakşynyň dönüklik etmegi netijesinde weýran edilipdir. Şäher suwsuz galyp, ýurtda açlyk gedaşlyk başlanypdyr. Şamrat öz oğlu Din Nasr begi Mara häkim edip belläpdir. Bayramaly han ölünden soň Marada gazarlaryň agalygy synyp başlapdyr we 1807-nji ýylda tekeler gazarlaryň iň soňky bölegini maşada göçüripdirler. Şondan soňra vilayet dol suratda türkmen taýpalarynyň eline geçipdir. Bayramaly şäheriniň Demirgazyk günäwrünäki Köne Marynyň galynlarynyň bir bölegi hem Bayramaly han galasydyr. Bayramaly han galasy diýip atlandyryldy. Ol galany Bayramaly han saldyrmandyr. 15-nji asyryň 1-nji ýarymynda Abdullah han galasy salnypdyr. 2-nji ýarymynda ol Temirliň döwründe Bayramaly han galasy salnypdyr. Hemde bir gala utgoşupdyr. Bilelikde bolsa Bayramaly han galasy diýip atlandyrylypdyr. Bayram han Türkmenleriň Baharly kabilasynyň bolan Muhammed Bayram han takmiran 1500-nji 1505-nji ýyllarda Badaxşanda döwülýär. Ol harby terkerdi, döwlet işgäri, filosof, saganyny hem şahyr bolupdyr. Onuň ata-babalary 15-nji asyrda Günmatar Eýranyna, Azerbaýjanyň günorta taraplaryna uly döwlet guran Garagoýny türkmenlerden bolup, hökümet gullugyny, harby işlerde idermenlik görkezen adamlar eken. Bayram hanyň babasy Şirali begi, Hiratda häkimlik eden Sultan Hüseyin Baykaranyň 1471-nji 1506-njy ýyllar köşkünde hyzmat edipdir. Bayram hanyň kakasy Seyfali begi Gaznada gubernatorlyk wezipesini alyp bardyr. Ol ýakyn günlerde ady belli taryhçy Mirzajahan şahanyň neslinden bolup, Hindistandaky Mogol imperiýasynyň başçysy Babur bilen ýakyn gatnaşyk taklap, onuň gollugyny peýda alyndyr.
Bayramhan 16-njy asyryň başlaryna balyk, Badaxşan tewitlerine göçüp baran Seyfali Begin başgalygyna dünýäge inipdir. Başlangyç bilimi hem harby hünärleri şo ýerde alypdyr. Balygyň iň güýçli arymlary oňa sapak beripdir. Bayramhanyň gylma götüni goto bolan töýgüsi, onuň harby herkerde bolanlygyna garamazdan ömrüniň ahyryna şeýle saklanypdyr. Balykda fars we arap dillerini düýpli öwrenýär. Şo döwrüň okuw programmasyna goşku düzmekligiň arzuw formasyna ýetäze orun berilipdir. Bayramhanam arzuw formasyna goşku düzen belli şairlaryň biridir. Ol orta boýly, buğday renk, 12 tüňü ýer beýer, mertebelli ýüzünden görünip duran, peşenli adam bolupdyr. Aýratyn saratynlygy bilen ýyllar hayran galypdyr. Öz ata-babalaryň kesip kär bolan sapyk suwarlyk, gylys oýnatmak, naýda tanışmak, ok atmak ýaly bir näçe harby hünärleri ýerberlik bilen öýleşdiripdir. Bayramhan 16 ýaşynda Humayunyň goşunyna meýletin gerýär. Goşunyň ol şäksiz batyrlygy, dogumlulugy, düşbüligi, harby taýdan uğur tapyzylygy bilen tapawutlanýar. Hatda bir ýyl geçmänke, ol şahzada Humayunyň ýakyn eginleşleriniň biri we geňeşçisi bolýar. Bayramhan ilki Şah İsmail Hataýynyň 1487-nji 1524-nji ýyllary. Soňra Mogollar dinastiýasyny taslandyran Muhammed Babaryň 1480-nji 1530-nji ýyllary. Goşun terkerdesi bolýar. Babur ölünden soň onuň ogly Humayun 1508-nji 56-njy ýyllar, imperator 1530-njy 56-njy ýyllar bolýar. Humayunyň häkimligi geçen döwri Beýik Mogol imperiýasynyň gowşan döwrüne gabat gelýär. Mogol imperatory Humayun bilen onuň doganlary Mirze Eskeriýiň, Kamran Mirzäniň, Mirze Hindalyň taýt üstündäki dawalar sebäpli Mogol imperiýasy dargaýar. 1539-njy ýylda Mogollaryň howplu düşmany Owan taýpasynyň Sury tiresinden bolan Şir Şah özüni imperator diýip ýylan edýär. Humayun onuň gaçyp gidýär. Bayramhan Humayunyň bähpidine güýçli diplomatik işler alyp barýar. Humayun Bayramhanyň maslahaty bilen Babaryň mirasly şöri, Eýran şahy Tahmaspdan harby kömek sorýar. Eýran şahy harby kömek berýär. Eýran goşunynyň kömegi Mogollaryň edermenligi Owan terdarlarynyň arasyndaky dawanyň Mogol goşunynyň ferkerdesi. Bayramhan tarapynyň oňat peýdaralmagy netijesinde Demirgal Hindistanyna Beýik Mogol imperiýasy gaýtadan dikildilýär. Bayramhan imperator Humayunyň ähli ýürüşlerine we diplomatik işlerine gatnaşýar. Imperatoryň ýanyna ulugary peýelýär hemde onuň hakyky dosty bolýar. Humayun Bayramhanyň döwlet derejesindäki akyl paýgazyna uly baha beripdir. Ol öz aralaryndaky dostlugy, garyndaşlyk gatnaşygy bilen berkitmek isläpdir. Bayramhanam özüniň Humayunyň weparlygyny ensemegedek subut edipdir. 1540-njy ýylda Kannawuzyň eteginde uruşdy. Bayramhan Mogol goşunynyň awangardyna komandirlik edýär we Şir Şahanyň goşuny bilen bolan tögüşdi, ýetir düşýär. Şu wagtlar batyr, harby terkerde Bayramhanyň şöhraty, ady-wadaty eýýäm Owan ýurduna diýýäran eken. Şir Şah her edip ýetip edip, o batyr türkmeni öz tarapyna aramak isleýär. Oňa iň ýokary derejeler, ummaty peşkeşler wada edýär. Emma Bayramhan Şir Şahanyň teklibini inkar edýär. Şol aralykda Bayramhan bir oňaýyn tapyp Humayunyň tarapdary, Gavilýoryň gubernatory Abul Kasym bilen gatnaşýar. Şir Şah Bayramhanyň gaçanlygyny eşitip, onu tutup öldürmek buýurýar. Güzaratyň ýoluna ol iki gaçka ýene ýetir düşýär. Birgedek onu güzaratdan gaýdyp gelýän Şir Şahanyň ýylçy ýetir alýar. Abul Kasymyň daşky keşwi Bayramhany öğrenmeňdeş bolupdyr. Şonda Bayramhan öňe çykyp, "Men Bayramhan, eni näme etsen ediberiň" diýär. Onu Abul Kasym öz dostuny halat etmek üçin, "Ýok, ýok. O men hyzmatkarym. Ol öz janyny gurban edip, hojaýyny azat etmekçi bolýar. Men onuň dogumlygyna, batyrlygyna hem weparlygyna hayran galýan. O batyr goýberiň. Men Bayramhan diýipdir." Bayramhan özüniň Bayramhanyň näçe subut etsek boldy, başa barmandyr. Netijede Bayramhan azat bolup, onuň wepaly batyr dosty Abul Kasym öldürilipdir. Şondan soň Bayramhan uzak wagtlap sergezançylyk edip,
Humayun'a ikrarly bolan Güzarat hökümdary Mahmudyň ýurduna barýar. Şeýlelikde Bayramhan 2 ýylyň geçenden soň öýüdiniň ýolly toplan kiçirek goşuny bilen Humayunyň lageryna gaýdyp barýar. 16-njy asyryň ortalaryna Babaryň imperiýasynyň territoriýasy giňelýär. Munna talantly goşun terkerde Bayramhanyň hyzmaty uludur. Bayramhanyň Mogollaryň ýeňişlerine goşandy. Onuň pegim paýgazy üçin Mogol imperatory Humayun, Eýran şahy Tahmas bilen birlikde Bayramhana şu döwrüň iň ýokary harby derejesi, hanlaryň hany, o ýaly türkmen taýpalarynyň aksakaly diýen titul berýär. Humayunyň karary bilen Bayramhan Gandagaryň gubernatorlygyny bellenýär. Bayramhanyň Gandagary dolandyrmaga bellenmegine Humayunyň doganlary Kamran Mürze eskeri, Mürze Hindal garşy bolýarlar. We Bayramhany her hili şyltaklar atyp Humayuny yamanlaýarlar. Ýöne paýgasly Humayun beýle zatlarynyň man, onu öz ogly Ekber'e atalyk berýär. Ekber 14 ýaşyna baranda Mogol imperatory Humayun aradan çykýar. O ýaşazyk Ekber beýik Mogol imperiýasyna imperator bellenýär. 1556-njy 1605-njy ýyllar. Ekber 18 ýaşyna ýetýänse, Bayramhan beýik Mogol imperiýasyny Ekberiň adyny dolandyrýar. Ekber Bayramhanyň güýparlygyna, pegim paýgazyna hormat goýupdyr. Oňa Han baba diýip ýüzlenipdir. Humayunyň goýup giden göýsetnamesy zatyna Bayramhan Babaryň agtygy, şany berelerinden bolan Selime Sultan Begime ýülenipdir. Ömrüniň ahyryna çenni Ekberiň atalygy hem baş wezir bolupdyr. Bayramhan insan üçin mühim häsiýetlerden söz açyp, her bir ýigide 3 tane sypatyň hökmanlygyny tapdyr. Birinji, häkimleriň ýanyna öýüň alyp barmagy başarmaly. Ikinji, garyp basarlaryň göwnünden turup olary duýgudaşlyk etmeli. Üçüncü, alymlaryň ýanyna aýtsak sözüň bilip aýtmaly. Bayramhanyň Abdurrahim atly ogly bolýar. Oňa da hanlaryň hany diýen ýokary derejä berilipdir. Ol 5 dille goşgu düzen uly şahyr bolupdyr. Bayramhany 1561-nji ýylyň 31-nji dekabryna Güzaratda Müberek Lohany diýen haýyn zalimlik bilen arkadan pysaklap öldürýär. Bayramhanyň diňe bir sany goşgulary ýygynyny ele salynıpdyr. Şonda onuň fars diline ýazan goşgularynyň 1216 setiri, türkmen diline goşgularynyň 718 setiri ýerleşdirilipdir. Onuň türkmen diline goşgularyny geçmişde türkmen, özbek, gazak, kırgız, garagalpak halklary üçin ortalyk bolan Çagatay diliniň täsiri duýulýar. Ulanyň esasy goşgu formulary gazal hem urbagydyr. Goşgularynyň agrymly bölegi söýgü temasyny, garynlary harby gahrmançylyk we aýry-aýry şahslar tarif edýän şygyrlardyr. Bayramhan özüniň döredijiligi, ýadugy tagallasy bilen Orta Aziýa, Awganistan, Horasan, Eýran, Hindistan ýaly gadymy günnäger ýurtlaryny halklaryň medeni hyzmatdaşlygyny ösmegine hemde olaryň özara dostlugynyň putalmagyny ägirt uly rol oýnan şahslar. Atamrat Han könrügün etrawyna ýaşaýan ýomutlaryň öküz urugynyň Gutluway tiresinden bolup, ýaş wagtyny Xiwo medresesinde bilim alýar. Ol Xiwo hanlygyny ýaşaýan türkmenleriň 1855-nji 67-nji ýyllarda garaşdyrlyk uğruna göreşine başlandy gelýär. Türkmenleriň bir gowgulagy 19-njy asyrda Orta Aziýada bolan halk hereketleriniň iň ulusudur. Atamrat Hanyň kakasy Uran Muhammed Serdar we agasy Amaniýat Serdar Xiwo goşunynyň sastabynaky türkmen nökerlerine başlandy edip, bir näçe gezek harby ýürüýüşlere gatnaşypdyr. Emma Mare etrawyny edilen harby ýürüýüşleriň birinde Amaniýat Serdar milli duýgudaşlyga ýerip, türkmenlerine garşy töweşmekden boyun gaçyranlyk üçin Xiwo Han ony beýik munaradan zyňdyryp öldürdipdir. Onsuz da türkmenler bilen Xiwo Hanyň arasynda ýer suw meselesi barada ýeti gapma garşylyk dowam edýärdi. Bu waka üstesine bolýar. Xiwo Hanyň edenetlerine garşy Atamrat Hanyň ýolbaşçylygyna türkmenler köpçülikligiň baş göterýärler. Saragys söwüşini 1855-nji ýyl Mädimin Han öldürülenden soň Xiwoda Abdullah Han tagta çykýar.
Ol 1855-nji ýylyň may awgustunda Xiwo hanlygyndaky ýomutlaryň godalygyny basyp ýatyrmak üçin harby ýürüýüş edýär. Aksaray, Ýylgynly we Ýekederek diýen ýerlerde bolan harby çaknaşyklarda türkmenleriň birleşen topary Xiwo goşunyny derbidagyny edýärler we Abdullah hanyň özüni öldürýärler. Şu wakadan soň Atamrat han ýomutlaryň ýa toparynyň başdony hökmüne ikrar edilýär. Onuň abry has ýokur galýar. Abdullah han öldürülenden soň Xiwoda tagta çykan Gutlumrat han 1855-nji 56-njy ýyllar türkmen babatda ören hileger siýasat alyp barýar. Ve maksady şunu hatta ahal mar türkmenlerini de golluk tapmak başarıpdyr. 1855-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna bolan aýgatly töwüşde Ýomut, Ýemreli, Şowdur we beýlek türkmen tiri taýpalary Atamrat hanyň başçylygyna özara birleşip Xiwo goşunyny ýeňýärler. Şondan soň Xiwo hanlygynyň bütün demirgal gulmataryny Atamrat han öz hökümdarlygyny ýürüdipdir. Bu türkmenler Xiwo hanyna tabiinlikden çykypdyrlar. 1856-njy ýylyň fevralyna türkmenleriň golluk bermeginde Gutlumrat han hem öz garyndaş tarapyndan öldürilýär. We Xiwoda tagta 34 ýaşly Seyit Muhammed han 1856-njy 64-nji ýyllar çykýar. O türkmenler ýara güýji bilen boyun egdirip bilmejegine göz ýetirip, türkmen tiri taýpalaryny biri-birine garşy özükdirmek tiýatratyny alyp barypdyr. Şol bir wagtda da türkmen, özbek, gazak goýdularyna garşy harby güýç uranypdyr. 1858-nji ýylyň oktýabrynda Atamrat hanyň kömek bermegine Goňrat begligine Garagalpak goýdularyna ýeňiş gadanýar. Muhammed Pena bolsa Goňratyň hanyny ýerip ikrar edilýär. Hakykatda Goňrat begligi ýomutlaryň 25 tany ketkudas tarapyndan dolandyrylyp, ähli işleri Atamrat hanyň eginleşi berdi İngiliz ýolbaşçylyk edýär. Ýöne ýomutlar bir ýerde edenetlerge ýol berip, halkyň närazylygyny döredýär. Biýagdaýdan peýdarlanyp Xiwo hany Goňrat begligini ýene de özüne tabiin edýär. Atamrat han onu gollayan toparlar bolsa hiç wagt Xiwo hanyna tabiin bolmandyrlar. Emma türkmenler agdara bolan soň öz maksadynyň amala aşmajagyna da gowy düşünipdirler. Şonuň üçin Atamrat han 1858-nji ýylyň tomyny Xiwo hanynyň zulmuna garşy güreşmek üçin Padşah Rusyasyndan ok, ýara bermeklerini hem de araýatly kabul etmeklerini sorap haýyşnama ýazýar. Emma onuň haýyşnamasy kanagatlandyrylmaýar. 1865-nji ýylda türkmenleriň barlyjyksyz duşmany Seyit Muhammed Rahim II Xiwa tagtyna çykýar. Ol türkmen etraplaryny akýan ýaplaryň suwuny beklep, olara garşy goşun ýürýär. 1866-njy 67-nji ýyllarda olaryň arasynda harby çaknaşyklar aýdygyderlik aýtaran turulypdyr. Bir agyr ýagdaýdan hiç şeýle çykalyk bolmadan Atamrat han ýene de Padşah Rusyasyndan howunarlyk isläp, olara bir näçe gerek ýüz tutýar. Olam netijede utorýar. Üstüne de Xiwo han türkmenleri Xiwo bazaryna barmagy we galla satyn almagy gadagan edýär. Bu agyr ýagdaý türkmenleriň belli bir bölegini Xiwo hany bilen umumy ulalaşa gelmäge mejbur edýär. Şeýlelikde Atamrat hanyň Xiwo hanynyň sütemine garşy 12 ýyllap alyp baran aýgatly güreşiniň eň soňkuzy 1867-nji ýylyň awgustyna basylyp ýatyrylýar. Atamrat han bolsa Xiwo hanyna tabiin bolmagy özüne namyt edip, 40 köýlü türkmen bilen Balkan etrabyna göçýär. Ol şeýlekeninde ýaşan döwründe Rus goşunlarynyň Krasnovodskdaky atryadynyň naçarnygy bilen ýakyn aragatnaş taklapdyr. 1870-nji ýylda Padşah Rusyasynyn goşunlary Xiwo hanlygyny batyp alandan soň Atamrat han ýene de öz dogduk mekanyna göçüp barýar. We şo ýerde ömrüniň ahyryny çenli ýaşaýar. Atamrat hanyň uzak ýyllaryň dowamyny alyp baran göreşiniň düýp maksady äri türkmenleri birleşdirip, Xiwo hanynyň zulmyny azad etmeklikden, olaryň hiç kime garaşsyz özbaşlyk bolmagyny üpsün etmekden ibaretdir. Emma türkmenleriň bilgeçden özüktirilen özara agdaralygy bu maksada amala aşyrmaga päsel beripdir. Ýöne türkmen halkynyň behbidini näçe ileri tutanan bolsa, ol özüniň Xiwoda hökümdarlyk etmek maksadyny ardan aýyrmandyr.